Yigit kardeşim geldin mi? Ne diyen kovmay adaylar? Ne mi aytıp bereyim sana? Ne mi bilmek isteyen? Ay sen menin deňim bolmaňsoň, men de senin deňiň bolmamsoň, näme diýip näme aýtjagym menin bilem ýok. Kardeşim, näme aýdyp bereyim sana? Sonra. Näme hakda aýdyp bereyim, näme aýdyp bereyim kardeşim? Yalançy aktivistleriň yalan ýüze çykan aýdyp bereyinmi, oýnatgydyklaryny aýdyp bereyinmi, boş çüýrükdüklaryny aýdyp bereyinmi, näme aýdyp bereyim kardeşim? Emmedi yalançy diýen ýaly gördüňmi? Yalan sözlediler, yalan sözlediler. Yalanlar ýüze çykan zaman jermak bilen oldular wara. Sebebi bir gedek yalan sözleseň, ikinci gedegem yalan sözlemeli bolýan, üçüncü gedegem yalan sözlemeli bolýan. Awdy ver bizem diňläli kardeşim diýär. Sesim baryp durýan şu wagtda otyna. Ýani bir gedek yalan sözleseň, birinci yalan sözüňi dogrulamakly üçin ikinci gedegem yalan sözlemeli bolýar kardeşim. Ýani siyasi hereket edip ýadydyk diýen bolýarlar. Hiç kim siyasi hereket etden ok. Her kim özüni aklaýar kardeşim, özüni aklaýar. Her kim özüni aklaýar. Her kim ýogruny öz aşagyna çekýär diýär şondan. Her kim öz ýogruny öz aşagyna çekýär kardeşim. Ansattal hobul işler var. Meselem men Ýewropa işlemäne gelem ok. Men Ýewropa halk üçin geldim diýenler halk üçin çöp başyny gymylda diýen däldirler. Synyp görenmi ýigit? Men Ýewropa halk üçin geldim.
Vatan üçün geldim. Men aktivist diyorlar. Hani nerede? Nerede bu men aktivist deyip de başına kakıp görenler? Nerede? Sizin işiniz ama ansar değildi. Seni Meyran'ın parsaya alak koyup ne yazıp başladık. Hey, kardeşim. Seyretmeye sana bir daha edeyim. Play Market'e giriyen, Play Market'te Türkmençe klaviatura var. Play Market'e giriyen de yazıyan Türkmençe klaviatura deyip yazıyan olinip Türkmençe klaviatura var. Şu an indirip alyan. Şu Türkmençe klaviaturanı indirip al kardeşim var. Şu tayda şakarpanma, ngaharpanma hemmeden var kardeşim. Şu Türkmençe klaviaturanı Play Market'ten indirip alayın şunu var. Bilyen düşünyen Türkmen dersiniz var. Türkmen dilini halayanam dersiniz yani ne edecek kardeşim var. Dövür şeyle dövür diye. Dövür şeyle kardeşim dövür. Kardeşim şunu et Play Market'e giriyen Türkmençe klaviatura deyip yazıyan şu tayda Türkmençe klaviatura var şunu indirip al. Düşünýän men sana var. Bilýän därdin şol aýtdylar. Yok men aýtmadım şonu. Özüňden bilemezseň bolmaýarmy gardaşym? Bilen normal soragam bermez bu şaga var. Goýja soraglar berseň türkmen diýmek näme özü şonu aýthany diýe. Türk iman aslında. Türk iman kardeşim. Türk. Bozkurların yaylası diýmek bolýar. Yalan sözledim dedi. Ben de sana pul verecek dedim mi kardeşim yalan sözler yani. 10 yani millet yok dedi. Kardeşim sigan demek bolýar, sigan. Yigit gelsene efire kardeşim gel efire. Efirde sesini eşitip guruluşurlar kardeşim senin. Sen sigan mı diýer? Yo men Ermeni kardeşim. Türkmençe gurulayan Ermenilerden. Aytakf'ıma geldi Aytakf. Oo, şu Aytakf gelse like basar o yigit yarak iç kara der o yigida iç kara var. Taşnak mı diyor? O taşnak Ermenilerden. Eş yigit yarak var ay. Yigit sen näme? Gelse efire like basmayan Aytakf gelse like bas o. Bas kardeşim bas. Bas. Tampilier diye ama tampilier diye. Taşnaklar bastıma demene garama kardeşim. Aytakf'ın gelip yanlışlık bilen ekaran sısık gidenini gördüm. Baht bilen gelip girdi. Şu adam sısıyar öyle. Barma yağda da öydüyen barma yağda da Aytakf'ına. Hani senin yardım et yigit. Yardım et. Aytakf yadanı mıydı ya? Baktım diye görünen o kardeşim var. Tak. Hani prezident ayırmalı, prezident ayıracak deyip efir açacağım kalmadıydı ona. Ne ettiler hemmesi yüngesi yeni alak olup buduna siyip çık gittiler mi ne oldu? Yüne siydiler mi ya buduna siydiler mi nerede? Ayşe yüne siyen olaymasalar var. Ya yüne siydiler ya buduna siydiler. Yok oldular var. Hani prezidenti ayırmalı deyip bir agitasiya geçip
Adamlara siyasi motivasiya berip zat edip adam jemläp adam toplap gören ýokmy diýi. Kim aýtýa onu diýe. Ýokmy gardaşym? Bir siyasi sorawlar berjegem ýok ya, bir siyasi sorawlar näme ortalyk kelläk eýdiňiz Hayır sowabat paýlamalmy size näme etmeli o öýüňize hayır sowabat paýlagy bolmasyn. Mene bilem okda. Ýigit senin hayır sowabatyň ýetenok bara saňa bir dogramaly palaw ýedirmeli. Ya dograma ýedirmeli, ya palaw ýedirmeli, birazjyk sizler galkyndyryp ruhlandyrmasaň bara. Samanyň aşagyndan suw goýberýän bolaýmasynlar diýe. Ýokla gardaşym ýüňe siýýarlar o, ýüňe siýýarlar o. Nämäniň suw goýbermesi? Pişiň ýendamlygy samanhana deňeşdirýär, bulaň ýendamlygy siyasi bossurlyga başurýunça, siyasi bossurlyga başurýarlar. Bunu akkal üstüne akkal alýarlar, o eje ruhdan düşüp gorkudan buda siýip zat edip aljyrap howsala düşüp başlaýarlar da bilýärmi? Söýenlere bilýän döwlet ýolbaşçysyna. Söýenlere bilýän döwlet ýolbaşçysyna. Döwlet ýolbaşçysydyr, welin o prezident wezipäne bara elega salyp ele bermeli etdiler o. Prezidentlik wezipäni nädip taşladylar o. Geraýdary bolýar şol serdara, gurbanula hormatymyz ýok diýeli. Şonu bizim hormatymyz ýok. Ýöne şu wezipe Türkmenistan döwletiniň prezidentlik wezipesi şol. O wezipäni üstüne sıçdylar, o wezipäni kelläk ediler. Düşünýäňizmi? Adamlara siyasat öwretmediler gardaşym, adamlara sökmäni öwretdiler. Adamlara siyasat öwretmeýär ho bular haýsy siyasatçylar, men siyasatçy diýýäni barmy? Men siyasattan çekildim diýýäni bar. Men bloger diýýäni bar. Men bu işleri taşladım gardaşym diýýäni bar. Siyasatçy men diýýäni ýok gardaşym. Näme edýär adamlara ýaşap ýör sesini çykarman diýär. Adamlar sesini näme edýär adamlara ýaşap ýör sesini çykarman diýär. Adamlar sesini çykarýar, ýani müň sanak adam bolup görýärler, efirinde like basýarlar. Ne ýigit ýekece like-am basanok. Ýigit oturýar seredip, sebäbi ermenliň ne diýär da bu çağı bar. Gysganç. Goňşusyna gysda gar bermeýänlerden da o. Gysganç. Goňşusyna gysda gar bermeýänlerden da o. Komentare ýazyp soraw bermäni bilýän şu ekranadan bir tıkla müňe ýetirer. Gysgançlar. Näçe akkauntyň bar ýigit? Sesin gitdi diýär. Näçe akkauntyň bar? Yalan sözlemesene ýigit. Yalan sözlemesene ýigit. Men sen näçe akkauntyň barlygyny bilýän. Kardeşim men seni lifte kaňam ýygyň alypdym bara. Senin lifte kaňam ýygyň alypdym kardeşim. Zadat bistrit seldi. Gumbur yanansan. Zadat bistrit seldi. Gumbur yanansan. Anan sanaydı.
Kardeşim keşke men seni tanımayan oldum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ekrandaki suratta näme dip ýazo kardeşlerim, bacılarım, gacılarım, ekranda näme dip ýazo? Okap biloňyzmy? Ekranda näme dip ýazo kardeşlerim? Gapçanak bolup başlasa efir galýa-da. Ýok, gapçanak bolmap bolsun. Ondan bizim gapçanaklarymız ýetdi o. Ondan bizim gapçanaklarymız ýetdi kardeşim. Şu rahat oturaly. Şondan gowsy ýok garaşy. Rahat oturanyň näme degen o? Garanky gijeniň ay, gündüzler humay. Asuda asman bar Hudaýa şükür diýen. Elbetde. Intep şu Allah Taala biziň asmanymyzy çeppe çugulyp barýamyzy küleden okşoňa şükür edýän. Toprakda ýaşap böler o. Simpleman. Näçe köp adam görse şonça gowy dälmi eýsem diýe. Adamlar görýär kardeşim. Adamlar görýär. Ýöne häzirki wagt adamlar birazjyk näme etmelendi, näme diýsende şo beyin programma, beyin diýenler kabul edip alan informasiýalary kellesinde birazjyk işlemeli düşünýärmi? Ýadatmaly da adamlar ýadatdylar ha. Eğer adamlar diýinjalar bir aýdan 2 aýdan soň gör efirler dolup başlar. Şu wagt kelelerini programmalarda näme diýär da meselem telefonyň içi videodan, suratdan dolsa nähile duňup başlaýar, zagruzit diýip başlaýar. Benim sana maslahatym Zalina ýaly gawnolary köpürek çağır diýär. Haýsy Zalinany aýtdyň? Zaramy? O ýurtdan çykyp bilmän aglap beren Zarany aýdýanmy? Zarany aýdýanmy? O däldi. Kim Zarina? Kim aý? Ya näme ýallak Zalina çäjewli diýär. Ýok o Zalina. Zalina Mämmedowany aýdýan. Ol wara ýaman akylly gyz ol. Baýpa. O ýaman köp bilýär ol. Zalina tanaňyz ogyn tek. Esselamualeyküm ve aleyküm esselam ve rahmetullah ve berekatuhu ve mağfiretuhu. Salam veren vaxtınız ve berekatuhu ve rahmetullah diýselerdi ve mağfiretuhu diýip siz ondan odan et cevap verin diye ýerine goşup diye. O mu ýaşymy efir atjağım cuma günü mübarek günü. Kabul bolsun. Ben radyodan çıktım. Neyse ederler. Men ýatwam galýan, o aga mefir açyp ýatyp gapdym, burturdum, gara der basypdyr. Men aýtdym, näme ol galyp seretdim. Efir gidip dura. Ýa var ýa, açyp soň ýürüläp ýatyp gapdym. Açyp ýatyp galypdyr o efiri. Efir açyp ýatyp galaýan men gaharym gelse. Aytako Zalina Mämmedowa gat näme gyz ol, zehirli, bilimli. Men Zalina Mämmedowany tanadym. Ol birinji TikTok'a gelende Dilber Abalakowa bilen meňe efirme geldi olur. Dilber Abalakowa ikisi meňe efirme geldi.
Gelip Dur Sultan bilen sögüşdüler. Gelip Dur Sultan bilen sögüşdüler olar bilýärmi? Şondan soň gitdiler, sögüşmäne başladylar şondan soň. Men Zaline bilen hiç ýerde çakmışyp sögüşüp göremok. Zaline Mehmedowa. Olar menden uzakdyr ýa-da. Zaline da Dilberem. Men bilen işlerem ýok, dertlerem ýok. Men edilmeni ýok ýa-da şumat İstanbul'da diye. Oho gelipdirmi ol? İstanbul'a gelipdirmi Zaline Mehmedowa? Ey ol wara. Yaman ýuka ýürek boldy ol yaman sada boldy bilýärmi? Ey o çağa wara aýdylmadyk gep. Aýdylmadyk söz galmady oňa yaman sökdiler, oňa yaman kemsitdiler onu. Edil şol Zalinany kemsitişler ýa-da Dur Sultany kemsiden bolsalar Dur Sultan bilen dagny ýitip giderdi. Onu yaman kemsitdiler onu bilen. Gurbanlykda geç soýan wagtlary ine Zaline Mehmedowa diýip bir sana geçin görkezdiler o. Köşeşdi biraz ya. O gurbanlykda geç soýan wagtlary bir sana geçin görkezip ine Zaline Mehmedowa diýip o pahyry o çağany ýaman ele getdiler o. Sebebi Zaline Mehmedowa Ýevrey. Yahudi, Yevrey yani. Onu Ermeniler helak etti, onu Türkmençe gurulayan Ermeniler hücum etti, onu kemsedip Türkmenlerin üstüne kuşkürdüler bilýärmi? Türkmençe gurulayan Ermeniler onu kemsettiler ve aktivistlerin üstüne kuşkürdüler. Olam aktivistlere ganym düşman oldu. Son onu oýardylar, onu düşündirip aýtdylar, "O Zalina, sen bile Ermenilerin oýnuna gelýän. Akylly bol, Türkmenlerin üstüne ýöreme. Türkmenistan Türkmenlerinki. Brawajan bolsa akylly bol" diýdiler öýdän. Soňa düzeldi. Toşna bilemok golynam şuma adam şeýle ýurt gowy diýe. Ey ýurt gowy gardaşym, ýurt gowy. Ýurda söz ýok gardaşym. Ýurt Türkmenlerinki. Türkmenistan Ermenilen käm däl, Ýewreýlen käm däl. Türkmenistan Türkmenlerinki. Ýurt gülýaly gardaşym. Ýöne olaram ýaşaýar Türkmenistanda. Bizler göçürlük gelende biziň ata-babalarymyz öňden bäri Türkmenistanda ýaşaýar. Bularyň köpüsi göçürlük getirildi Aşgabatda. Bularyň köpüsi göçürlük getirildi Çärjebe. Ýaşaýyş ýagdaýy gülýaly diýýärdi. Ýaşaýyş ýagdaýy gülýaly diýär. Her kiminki her hile dogonjugum. Meselem ine men özümden mysal alýan. Türkmenistanda men başymy çarap ýaşap bilerini? Ýaşap bilerin gardaşym. İýmäne de taparyn, içmäne de taparyn, geýmäne de taparyn. Ýagny başym çarap ýaşap bilerin. Her kimem şonnalat ýaşaýan ýaşaýar gardaşym. Emma ýaşamaklygyň bir manysy bar. Bu dünýäniň mal mülküne aşyk bolup ýaşamalymy? Ya Allah'ın razıylygyny kazanmak üçin ýaşamalymy? Bu zatlary Zaline Mehmedowa gaty gowulýa. Zaline wara, Zaline gowulýa bu zatlary. Sen her ýerde gününi görersiň diýär. Elbetde Allah jana şükür bolsun, her ýerde günümizi görýäs gardaşym. Allah jana şükürler bolsun. Hor etmeýä, har etmeýä. Ýaşitçes ýaşaýas. Gülýalak ýurdumyz bar, Türkmenistan döwletimiz bar, baýlyklarymyz bar, deňizlerimiz bar, derýalarymyz bar, daglarymyz, düzlerimiz, öwliýalarymyz, pirlerimiz, perwerdigarlarymyz,
bir giden miraslarymız bar o. Biziň ata-babalarymız can alıp can verdiler. At üstünde ele kılıçlı şehit doldular. Biziň nähile gadymy miraslarymız bar. Emma Türkmenligini eden o. Türkmen öz ata-babasından galan miraslara eýe çıkan o. Meselem internette, TikTok'ta, Facebook'ta, Instagram'da boş videolar paylaşmanı bilýärler. Şu gadymy miras zatlar paylaşanoklar, tarih, medeniyet, däp-destur. Meselem häzir oturup syn edýän da o. Hiç tar edesi gelen o. Hiç kimin tarihi miraslar var da bu. Medeniyet, däp-desturlarymız var da, ne video var, ne gırdatlar var. Serdara yatayım mı ya? Ne burada yolda mı ya? Tamam, dinle otin böyle mak. Cık gelip masjidde var ya mı ya? Yok, ve Sevet'te var ya, svetofordan geçtim. Yolu görkösene ağam, nemen açsana, açıp yolu görkösene. Yol göresin geliyor. Yolu görköne ya ama. Arşavan. Ne bir tane? Arşavan. Bu Taylar var ya. Biliyorsun bu taylarını. Biliyorsun. Ben bu taylarda çok dolaştım ya. Köp gezdim ben bu taylarda. Hey, koydun getiren buranın yerde gönül yolu. getiriyarım, gidiyorum şu taydan. Ava. Tazini görüyorsun. İt önünden çıksa kovu diye. Aa. Biliyor musun onu? Ava. Adamların gelip görüşün görközüne adamlar ağaçlık kıyılşalar mı ya? Bana adamlar ayrılmış öyle hediye değil. Bizimkilere Bebe men olan açtık değil ya. ha. O yerde it öldürüyen yok ya. Bu tayda it öldürse öldürüyorlar günü var it öldürmek olmuyor. Vay iti adamdan kovu vuruyorlar. İti adamdan kovu vuruyorlar. İyicen bizde diri yakyalar o ağız üstünü bezdiğim sepip iti dirliğine yakıp böyle o haram. Tov ettim sökmeyin lan ya. Hediyendirler. Sökme. Allah can iman versin, hidayet versin, iptile. Allah'tan iman versin da bular var. Doğdu kadar ondan korusun o bular var. İman Tov ettim. versin, Öldürüp böyle, hidayet. koş öldürüp böyle, kişi Etlesin. öldürüp böyle. Bugün şol Cuma namazına gelýärken, şu Fussilet suresinin 28-54 ayetlerini dinläp otyrdım elin. Nime diýär ayetden many çıkar ya? Tefsir çıkar ya hoca diýär ki, Adam oğlu enesinin karnında wagty geleceği yazılýar diýär, kader yazgydy. Yazgyt yazılan wagty bu adam üçün Allah Taala'nın katında cennette ve dozokta da yer ayrılýar. Ana bularym oturşy. Cennette de dozokta da yer taýarlanýar diýer. Ve kim nähil ýaşasa, ýaşaýyşyna göre, eger gowy dogry ýoldan ýaşap, görkezilen ýoldan ýörep, Kur'an'a, dini, Allah'a uyup ýaşasa, barjak geri cennet bolandan soň dozokdaky yeri iptal ediler. Cehennemdäki yeri iptal edilýär, cennetlik yazılýar diýer. Beylekilere de diye dozokhi olanlarının cennet yerleri iptal edilýär. Dozokları yerleri berkidilýär diye. Ve dolayısıyla bir giden meydanlar galýa ve mirastarları cennetliklere, dozokha gidenlerin yerleri pay etip berilýär. Dozokha gidenlere de dozoktan azat olan cennetlik bendelerin yerleri pay etip berilýär. Ses gelen yok bu ne? Buraya. Sesin gelýär ağam, gelýär, gowy gelýär. Vallahi yok. Neyse verdi. Stayan koyacak bolur. Yerimize geldik. 100 metre yer hali. Şunu ala yine. Gel ya. 20 dakika bedava. 20 minutun içinde yerine getirip koysan
Uçağa diyerek Kemal avtobusa binayen la. Ey propkadan ziyade. Problem öz bir yaşın cümüşün kadar problem var. Propkalı bununla. Sinem kan. Peşe kodum kan. Şu motordaki Türkmendir o. Ne mi diyorsun? Ya kalaktır. Bu fabrikanı ama biliyorsun sen. Köp gelen yerine. Kodup ayırıp otuyorsun diye. Ama o aşağıdaki kaçıgar ne razı oluyor. Men düşünmedim näme ýazýar, soğan idim, sarımsak idim, näme ýazdyk bile. Bulara düşünüp Aywa, ana komip, ana almasa näme ýazýar, nädip biljek? Ana komik, ana kalmadı. Oğlum doğru. Ana komip, ana kaldı. Angalyp dursa o. Yaxşı bolup gidiyor. Özüňe taksirlerde oğlanlar gezip, işläp. Türkmeni, Kazakı, Özbeki, Orusy, Polyaky, Belarusy, Ukrayny. Kızlarım gezip, kreatif. Bizim Türkmen kızlarım var ya, kreatif geziyor şu taydalar. Taksir yani. Bahadır. Ba benim gördüm ha. Ya ba. Bilýän taksir. Ne samakart. Basyan knopkany sürüp gidiyor. Ne demokratik dünýäwi döwlet. Bizim demokratik dünýäwi döwlet näme diýär? Ezmeli, biçmeli, basmaly, kırmaly, açlıktan öldürmeli, mümkinçilik vermeli del, yaşatmalı del, gürletmeli del, diňe gysýar. Gysılıp nirä var ya. Kimler? Bular mı? Toşa dünýäwi däl, Hristiýan. Yok, dünýäwilik hemmesinde de var buların. Ya nasıl dinimiz Hristiýan diýip aýdýar. Katolik biz diýär. Onda dünýäwi bolmaýar. Dünýäwi diýmeklik, dinsiz diýmeklik bolýar. Neden çıkardın sen bunu? Mesela Türkiye Cumhuriyeti, biz student vakti 90'lı yıllarda layık cumhuriyetti. Ama dini İslam'dı. Mesela ta 2000'li yıla çelip Erdoğan ayırdı. 2000'li yıla çelip Erdoğan gelýänçe Türkiye Cumhuriyeti layık devlettir. Dini İslam'dır diýärdi. Hatta kimliklerinde de dini İslam diýip ýazylýardy. Kimliklerden hem ayırdı. Nemeden hem ayırdı İslam sözünü. Konstitusiyadan hem ayırdı. Erdoğan gelip ayırdı. Erdoğan gelmeke Türkiye Cumhuriyeti layık devlettir. Dini İslam'dır dik geçerdik konstitusiyasında. Biz okuduk 96-2000 arası. Erdoğan hakimiyete gelip ayrıldı bu zatlar. Kim ayırdı indi? Birini kimin boynuna yükleyen bunu? Mesela mağarada bir yıl sonra o da öyle diye. Ana Ekrem İmamoğlu'nun oğurlukları çıkıp etir, İstanbul'daki cümlükler çıkıp etir. O zaman sonra verilýär 22 yıldan beri, ya da 23 yıldan beri iktidarda oturan Recep Tayyip Erdoğan var. Başbakan bolup başladı, şu an Cumhurbaşkanı. 22 yıldan beri bunun maglumat yok mu diye elinde onu bugün ulanýar. 22 yıldan sonra. Ne için 22 yıldan sonra ulanýar? Gezekli gezegine. Kim karşısına çıksa çıkarıp ulanı oti. Önkeden etmişlerin var senin diye. Yadına salayın mı diye. Necip yadına salayan deyip hayvadatan bolýar. Bu KGB'nın metodu, bu komünistlerin metodu, bu din düşmanlarının metodu. Özü vazifesini goramak için senin oğurlukların adından çıktın mı men sen oğurluğun adına salayarın diye özünün oğurluğu aydılan vakti. Eyvallah. Saynamay. Şuna man kurup tutardılar. Sen bar vaktin remontu gerek şu bina. Kurulup yördü. Yani açıptırlar, ofis ettirler bunu hemen bir. Biz yine Mart'ta Dünýäwi Demokratik Devlet. Hava dine kitapta lozungada dünýäwem däl, bizim devlet demokratigem däl, bizim devlet kanunsuz, dinsiz,
anarxist dövlet. Anarxizm var bizim dövlette. Anarxizm biliyor musun? Ne diyelim? Manasını. Anarxist. Mesela Maşak'ta vatandaşlar yazdı da anarxist değil mi? Anarxisti biliyor mı? Anarxizm değil mi diyeyim? Anarxiya. İran kartoş oluyor ama İran kartoş. İran'ın kartoşkası değil mi? Anarxiya mı? O İran'ın kartoşkası değil mi? Türkmen sesi. Yok. Yok. Anarxizm demek kanunlara boyun bolmaya, Allah Teala'nın kanun şeriatına da boyun bolmaya, umuman kanun kabul etmeye. Ben kelleme gelen ne derim diye. Şimdi kellemden geçen zade ederim, gövdüme gelen ne derim diye. Ben şu an anarxist değiller. Anarxist diyen adamlar Ama biz denlik değil ya. ne müdürlüğü? Biz denlik. Ha? Aşağı Ama biri biz yalan delik. böyle hiç herkes. Adamı korkar o abi yazmanı. Birazcık uğraştım der. Yazı otilara aşaktan halinden beri. Rahat yazmana bak. Yalan o. Kimliğin belli Yalan değil. o. Kimliğin belli. Kimliğin belli değil. Yüzün belli değil. Neyden korkuyorsun? Vah. Adamlar dinlemedi. Bu var ya ağam adamın umidini öldürecek. Right. Pociąg ekspres Intercity Premium do stacji Rzeszów-Główny przez stację Warszawa Zachodnia, Kraków Główny, Kraków-Łaszów, Bochnia, Tarnów, Dębica. Stoi wykorzystany przy peronie trzecim. Pociąg objęty jest obowiązkowo rezerwacją Haydi ileri seni bir hatıralarını canlandıralım. Ben göz gibi sorursak ben hemen ağam. Maneti bezlas diye. Maneti bezlas. Bezzakoniye. Kanunsuzluk, edenetçilik. Hayem doğru. Bir arkamda geliyor. Bakılacak öyle. Koşulacak kameramı. Ekranda suratı gördün mü? Ama Şolar yalak vatandaşlar. Ile ekrandaki suratı görüp öğreneceksiniz kardeşlerim var ya. Переключить. Bo'ldi. Şu an Google ya ama ekrandaki surat. Hatlar müşahede yok değil mi?
Oğluyana. Sol bulgur yani o da. Oldu. Oldu. Şolar yalak vatandaşlar yine. İnni kerim bilen haydızı bolmalı sen pikirin boyunca diye. Menin pikirim ya menin islegim mi? Menin kerim sen haysızı bolmağın isleyen dip sorayan mı? Ben düşünmedim kardeşim sen soran birazcık tahkik anıklaştırıp yazsana sen hays taraf isleyen di. Çep taraf mı sağ taraf mı? Yanlan yan diye. İslegin değil pikirin diye. Kardeşim men pikir etmeyen. Men bolmakluğunu isleyen. Haysın isleyanımı bilesin gelýärmi? Onu sonra kardeşim. Men diňe halkyň pikirini almak isleýän. Emma men bolmagyny isleýän. Meselem sorasaň jogap berebilirin kardeşim. Elbette meniň islegim bolmaýar kardeşim diýär. Ol meniň islegim. Ol meniň islegim. Onu Allah boldurar ya da Allah boldurmaz kardeşim. Men diňe halkyň pikirini almak isleýän. Meselem seniň, onuň, bunuň eýlekleriň pikirini almak isleýän. A men bolmagyny isleýän. Meni islegimden mahrum edip biljek kim ma? Diňe Allah var kardeşim. Allahsızlar muňa düşünmez kardeşim. Maňa siziň pikiriňiz gyzykly kardeşim. Maňa siziň pikiriňiz gyzykly kardeşim. Maňa siziň pikiriňiz gyzykly kardeşim. Gözlerine qarap sirli. Qarapdım. Şolar ýalak vatandaşlar. Etdiler ana senin isleginden mahrum ýurda gelip bilen ok diýara. Yok o meniň islegim däl kardeşim. Ýurda gelip bilen ok däl. O ýurda gitmek istesem olar meni tutubam bilmeýärler, saklabam bilmeýärler kardeşim. Men ýurda girmek istesem men tutubam bilmeýärler, saklabam bilmeýärler kardeşim. Düşünýäň bir zada. Emma prosto meniň elim ayamy baglaýarlar. Yani halka maglumat bermedim ýaly edýärler. Başga edip biljek wagtlar ýok. Prosto men şu internetden jemagatyň öňüne çykmaklykdan, bildiklerimi wagt etmeklikden alygoýýarlar boldy. Prosto bar etjek wagtlary şol. Başga iş adamdan. Gurban ulyň iň gorkýan zady näme bolup biler? Halkyň maglumatlanmagy. Gurban ulyň iň gorkýan zady halkyň maglumatlanmaklygy, halkyň birazajyk siýasy düşünjeleriniň ösmegi. Näme üçin diýen soraglary bir-birine berip başlamaklygy. Gurban ulyň serdaram gaterbet gorkuzýa sebäbi adamlar näme üçin diýen soragy berýär. Näme üçin diýilen sorag diriliş efir açmagyndan, Serdar Hoca Peso dirilişin efir açmagyndan denem aýtak o ýurdun içindäki imanly halk gorkusy Serdar Hoca Peso bolup bilerdi. Nämeler ýazylýar men okap bilmedim. Ýurda gelip bilen ok däl de entek wagty bolanok diriliş soragym bardy. Pul soramasaň bolýa. Pul sorama. Sora wara. Pul soramasaň bolýa. Lewap Kirov.
Kardeşim pul değil mi? O da oğlum öye can etken pul diyara. Pul. Pul yöne pul. İki saat sonra diyar o ağam ne değilim o sen o mende pul yok var. İyicin gayrı yatacağın gayrı pul soracak diyemem. Äme sorar ka gurbana gittim bar yara pomidor hıyar un sorarım ka. Ay şu un yağ sorama kardeşim. Un yağ pul o şolatlar sorama son var ya. Men girip çıkanım Azat bilen Zarina Gazi mi ato kaçan karam oturattılar diye. Ey bilen näme diýdi ulay? Oturattılar ya ulay. Tayo näme ýazýar Azat bilen Zarina diye. Gazi mi diýdi mi? Gazi mi ato kaçan karam oturattılar diye. Am näme diýip golýar ýamam? Üstüne ikiyerek basıp tercüme etti ya hani üstüne ikiyerek üstüne basıyı nedir burmutçuk gazediler mi diyor ha. Ağam gazediler mi demek ne ol ya gazediler mi aydır üstüne basıp perivode dinlemen şunadır tabi perivisti Azat bilen Zarina Gazimi ato kaçan karam oturadılar. Yok la bulam tercüman etme da perod etme da. Bana kara kardeşim. Bana kara. Ben biraz düşünmeyen kardeşim. Katı verme. Ya orça yaz Serdara. Perod edip versin. Serdara orça bil ya. Näme suicidler mi, lübow mi diye. Salam aleykum Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun Türkmen doganlarım de. Amin ve selamu ve rahmetullahu ve berekatuhu menin Türkiman kardeşim, menin doganım, canım, kanım. Allah sizin yüreklerinize iman versin. Düşmanlarınızı bertaraf etsin, yemişini etip ettirsin, zalimlerin gücünü perişan eylesin, gözlerini kör eylesin, bizleri zalimlerden üstün eylesin, yemişini etip ettirsin. Söşeler mi, lübovovo mu diye, yok ey, o neydi neme? Söğüştüler mi ya da söğüştüler mi diye. Ha. Neme da o, neme diysene. Seret Zalina Mehmedova, Dilber Abalakova şu meselelerin içine girdi, doğru girdi. Men bilenem salamlaştı, gepleştiler, Azat bilenem, Beylekisi bilenem. Seret Dilber Abalakova Ermeni. Dilber Abalakova panacionalnosti Ermeni. Zalina Mehmedova Yevrey. Biliyor musun? Şimdi bu Azad'ın kimliği ne belli? Ondan bunlar Siviyada geziyorlar. Biliyor musun? Men toşunu bilip bilecekke kimin kimliğini yönü men Azad'ın panacionalnosti kimliğini bilemok. Yöne dilde Türkmen diye, Türkmen mi Türkmen değil, buna vakit korkudur. Dine salamlaştın mı ya da kuhamça, ooo Mimaza doğancuğum geldi. Mimaza hoş geldin. Şu doğancuğuma bel ayalı var, benim var.
Bela ýaly dogonjugum bar meniň. Gelse sesini çykarman like basyp dinläp oturýar. Men wara bu görýän wara tulemy wara adamlarymyz. Agarany saýgarýarlar. Vatandaşlar, indi men size ekrandaky suraty görkezjek. Şu suraty görkezip öz pikirimi beýan edip otuydum. Meni TikTok atyk göwerdi. Soň täzeden girdim, suraty goýdum. Burdan endam gyzyk gitdi. Iş ol ortada men tap ýatyp kaldym wara. Soň bir turdum, efir gidip dur ekeni öçürdüm, şuwaga taşdym. Hoş buldum Kerim diye. Hoş bulduk Dogoncuğum. Hoş geldin. Eline sağlık. Ondan düşündüreyim Dogoncu. Yani konstitusiya kitap boyunca şu vaat Türkmenistan devletini dolandırıyorlar. Şu kitap boyunca, şu konstitusiya boyunca. Bu kitabın maksadı, manisi näme? Demokratiya. Demokratiya sözü näme manyny berýär? Demokratiya sözü halk häkimligi diýilen manyny berýär. Ve ikinciden hem dinsiz devlet. Yani Türkmenistan'ın dini näwelli bellenilmedik. Ve prezidentlik wezipe bilen amala aşyrylýar. Prezidentlik wezipenin manysy tawutçuluk. Yani tawutçu diýmek bolýar. Tawutçular haýsy tarap bolýar? Çep tarap bolýar. Tawutçular näme bolýar? Adamzada tawin, adamzadyň döreden kanunyna, kadasyna, kitabyna tawin diýmeklik bolýar. Indi bu tarafa geçeceğiz. Bu tarafa geçen wagtymyz Allah Taala'nın Cebrail periştanyň üstü bilen bizim peýgamberimize wahy görnüşinde kalygyna indirilen Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim Allah'ın emri. Buna näme diýilýär? Şeriat. Türkmençe öwrenmizde adalet bolýar. Adalet ve bu adalet bilen şeriat bilen gurulan döwlete de İslam döwleti diýilýär. Ve İslam döwletiniň goraýjysy ve ýollandyrjysy Allah bolýar. Eger sen Allah'a sığınsan, Allah da seni goldajakdyr, Allah da sana güç kuwat berjekdir. Bu sağ tarap bolýar. Sağ tarapyndan kitap berilenlere elbette cennetlikdir diýilýär. Yani kıyamet gününde sağdan ve çepten kitap berilýär. Sağ tarapyndan kitap berilenler cennetidirler, çep tarapyndan kitap berilenler hem elbette dogzakydyrlar. Yani şu zatlary sizlere açıklajaktım, emma efirden meni atyk göwerdi. Aşakda oturayım dinläp bolanok bolmasa diye. Şu wagt men sesim gelýärmi? Men wara gün ortan seňselede. O bola ilka efirden atyk göwerdi, soňra mara men uklap galypdym efire seredip. Şu wagt normalmy? Aşakda oturayım dinläp. Hawa gelýär diye onda bolýar. Sesim gelýärmi diýenin gelýär diýe. Yo şu suratdaky suratyň manysyny düşündirdim ha, şol eşitildimi size? Hawa diýär. Bolýar, indi ikinji surata geçeceğiz. İkinci surata geçeceğiz dogonjuklarym. İkinci surat. Bu ikinci suratdaky görýänleriňiz Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan milletler. Sağ tarap ve çep tarap. Indi gidýär. Türkmenler, türkler, azerbaýjanlar, özbekler, gazaklar, kırgızlar, kürtler, täjikler, tatarlar, Kıpçaklar, Çeçenler, Araplar, Parslar, Buluşlar, Peştunlar, Mongollar. Buların köpüsi musulman. Yani İslam dinini kabul edenler. Yani bizler bilen birlikde, agza birlikde Türkmenistan'da yaşap oturan milletler. Yani buların köpüsi musulman, buların köpüsi bizler bilen iç-içe yıllardır yaşap bölür. Şimdi bu tarafa geçeceğiz. Orslar, Ermeniler, Yahudiler, Nemisler, İnglisler, Xitaylar, Hindiler, Koreyliler, Gürcüler, Berberler, Lezgiler, Siganlar, İslavan, Ruslar, Fransuzlar, şimdi 30 millet. Bunların köpüsü Hristiyan, yani Musulman hem değil,
Türk'üm däl, bizdenem däl. Ýöne bular Türkmenistanda ýaşaýarlar. Bularyň köpüsi göçürlük gelinen. Bularyň köpüsi Türkmen milletini goldaýarlarym, goldamaýarlarym. Ýagny gatnaşyklary gowsamma, gow dälemma. Bizleri ýigrenýän amma, ýigrenmeýän amma. Düşünýärmi? Bularyň her hilsi bar. Bularyň türkmençe gürleýär. Bularyň köpüsi TikTok'da efir açýarlar, TikTok'da oturýarlar. Bizim içimizde de gelip böler. Bularyň köpüsi türkmençe gürleýärler we ortalygy garşdyryp berenler amma. Ana şolaryň içinde. Bularyň köpüsi türkmençe gürleýär, türkmençe kommentary da ýazýar. Türkmenliň egneşigine hem geýýärler, efir açyp oturarlar amma dünýäden bir habar ýalap bolup öz aralarynda türkmençe gürleşip söwüşip oturarlar amma türkmençe gürleşip gülüşip oturarlar amma her hilsi bar. Ýöne şolaryň bar. Indi bularyň köpüsi Türkmenistanda ütgeşme bolmaklygyny islemeýärler. Şolaryň köp bölegi Türkmenistanda prezidentiň çalışmaklygyny, Türkmenistanda bu türkmenleriň söz hakkyna eýe bolmaklygyny, türkmenleriň birazjygam aň düşünjesi ösmekligi, siýasatdan, medeniýetden, däpdessurdan, taryhdan, imandan, her zatdan bilimli bolmagyny, ösmegini, özgürmekligini islemeýärler bularyň köpüsi. İslemeýärler we bildirgisi düşmançylyk edýärler. Meselem sesim eşitildimi Serdar ağa? Ana şu surat barada da açıklama verdim. O diýär, bolýar. Ýagny watandaşlar, şolaryň türkmençe gürläp Türkiýede işläp berenler hem bar. Şolaryň türkmençe gürläp hemme ýurtda türkmençe gürläp işläp berenler hem bar. Meselem bularyň Türkiýede de bar. Şirket açyp berenler hem bar, lokant açyp berenler hem bar. Türkmen şirket bolup berenler hem bar, türkmen kargo bolup berenler hem bar. Aýna şolaryň türkmençe de gürleýärler bular. Onsoň indi dogry türkmenleriň köpüsi ara gitýärler Türkiýede bilýäňim ara gitýärler, tüp gözdirip tirek çekýärler, garaja çekýärler. Ara gitýärler, wino içýärler, tirek çekýärler. Olaryň derdi ýetdik olaram ba. Ýöne bularam ba. Emma şu wagt diňe türkmenler günäkärlenilýär. Bilýäňizmi bir zat ay türkmenler eýle, türkmenler beýle, türkmenler öýle diýär. Ýok. Hemmemizde de bar. Diňe türkmende däl, hemmemizde de bar. Şolaryň hemmesi Türkmenistanda ýaşaýar. Şolaryň hemmesi hem türkmençe gürleýän, amma türkde işläp beren, amma her hilek bozgokçylyk edip berenler, amma kän meselem Türkmenistanyň watandaşlygyny alan siganlar türkmençe gürleýär, Türkiýede işläp berer, efir açýarlar, her hilek zatlar edip berer. Ýagny diňe türkmeni günäkärlemäň, eger türkmen günäkär diýjek bolsaňyz şularyň baram günäkärdir. Şonu unutmaň, şularyň bary günäkär. Şolaryň Türkmenistanda ýaşaýar, şolaryň ýurtdaşynda işleýär, şolaryň türkmençe gürleýär, şolaryň jenaýat edýär, şolaryň keýpi sapa durmuşda ýaşaýar, şolaryň eden edip ýaşaýar. Şolaryň meli ba hemme zatda. Hemme zatda ba. Şu ekranda görýänleriňiz ba. Indi bu ikinci surat, üçüncü surata geçeceğiz. Ine. Üçüncü surat. Vatandaşlar, şolary ýalyk zatlary paýlaşyň ine serediňine. Men Türkmenistanyň watandaşy, men Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan siýasatyndan narazy. Täze prezident saýlaw isleýärin. Ýagny 10 gedek gaýtalanýan görnüşi. Şolar ýalyk nemeleri paýlaşyň TikTok'da, Imo'da, Facebook'da, Instagram'da, esasan Imo'nyň druzyýynda zadynda paýlaşyň ine şunu. Şol jenaýat däl, şuny paýlaşyp bilýäňiz. Şunu paýlaşanyňyz üçin hiç bir kanun goraýjy edaralary sizleri soraga çekip bilmeýär. Şu emblemany paýlaşanyňyz üçin sizi jenaýata çekip bilmeýärler. Salamu aleykum de. O ya şulim salamu aleykum. Hoş geldin agam. Hoş geldin. Ýagny şu suraty paýlaşanyňyz üçin hiç kim size çäre görüp bilmeýär dogonjuklarym.
Bu da Türkmenistan'ın konstitusiyası. Yani Türkmenistan'ın konstitusiya kitabı. Şu kitabı satın alın. Eğer başarsanız öyünüze pul uğradığınız da. Öyünüze pul uğradan vaktiniz şu kitabı satın almaklığınız gerek vatandaşlar. Yani şu kitabı satın alın. Çağılarınızı okudun. Çağılarınızı öğredin. Eğer siz okutmasanız, siz öğretmeseniz bunu size öğretmeyeler. Şunun için şu kitabı başarsanız satın alyanız, öğreteceğiniz, okuyacağınız var. Yani şunun içinde halkın etmeli borçnamaları var. Polislerin, hakimlerin, prezidentin, hem kişinin etmeli borçnamaları var. Hemmeladın borçnaması var şu kitabın içinde. Cinayet kodeksleri var, insan hukukları var, adam hukukları var. Hemmelad bağda goncuklu. Yani okun ve okudun çağıcıklarını. Ene şol Türkmenistan'ın konstitusiyası. Ene bul surat 2. surat 3. surat 4. surat tak. Tak bu arada açıklama verdim. Ene şolary alak vatandaşlar. Indi şu suratdaki Mamizo doğuncum şu suratdaki suratın manisini düşünüp bilýän mi meselem okan wagtyň öz pikirini ýazyp biljek mi? Geçen gerek öýlek suraty düşünmeýiň ýa-da bu näkelek düşündirişi gowy bolup durmy? Doğuncum, şu arada bir aýtsyn. Howa ýöne suratlar ütgän ok mende diýe. Näl men düşünmedim ay suratlar ütgän ok mende. Düşünmedim ha Serdar ağa, gelsene ýokaryk. Suratlar ütgän ok mende diýen näme bolýar kana? Serdar ağa, haýsy surat ütgän ok? Näme ütgän ok? Kim ütgän ok? Boşu ekranda şol konstitusiýadan Kur'an'da sakçıp canım milletler diýdim ýa-da getirmedim o suraty. Men başga bir Näçin? o suraty. Görkezdime? Bunlardan onu men telefonda bir rap var onda şu an. Bir minut beýle Yok. geldim. Jana şu suratyň bu da hemmesini ýefirdi. Onel men suratları ütködüp neme verdim ha? Açıklama verdim ha şu wagt. Berwotýarmy? Bilemmi onu men telefonda kadar boldy. Mamizo'dan sorally, Mamizo barmış orada, Mamizo'da göründü, ütködüm ka suratlar, ya da Aytakif barmış orada, kim mahan soral birinin. Hiç semýoýdym. Aytakyba revolýusiýer dedi. Niýde öldü Aytakyp diýdim gaçypdy. Kim mahan şordum bir sorarmyz ýalak. Hakan Doğan'dan sonra o tiyetiden beri. Hakan Doğan şu ekrandan Hakan sonra Doğan. ilk yaptı mı? Gaçamok iş bilen zanyat eteret näme Aytakif ýa men şol suratlar ütködüp her bir surata
näme manysynyň berýänligini düşündirdim. Şo wagtça suratlar göründümi? Suratlar. La, näme bolýar kany bizim TikTok efiri bar. Howa diýä agam. Sonda senin telefonunda bir kemçilik bardyr o. Bende bir sıkıntı var. Ben onda bu telefonu da restare'den gelýän. Şeýda ya, mara men ýüregimi ýarýan mara men jan edip gyýgyryp suratlaryň ýerini çalyşyp täzeden etdiňe diýen. Inha şu öňüzdäki suraty görünýändir, dogry döwlet guruluşy sistemasy şey. Döwlet guruluşy sistemasy. Ýagny konstitusiýa, demokratiýa, halk häkimligi, dinsiz döwlet, prezident ýönetimi, çep tarap, ýagny tagutçular tarapy. Ondan soň bu tarapa geçýär. Allah'ın Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın kalıbına vahiy görünüşünde indirilen Kur'an-ı Kerim, şeriat, Allah'ın adaleti, İslam devleti, Allah, yani Müslümanların halifesi ol gidýär. Ýoly goýup bolsa Müslümanların halifesi bolýar. Bu da näme Allah'a tabyn bolýar, Allah'ın sözü geçerli bolýar. Bu sağ tarap. Yani bu döwlet guruluşy sistemasy. Döwlet guruluşy sistemasy bu. Çep tarappa, sağ tarappa, sağçılar, solçular diýendirler, bilýärmi? Şolyne, şol türkmençe manysy şu. Şolar ýaly edip suraty açyp gör diýär. Suraty açyp gör diýär, täzeden diýär. Şu surat görnenokmy näme şu wagt sizde? Görnýär diýär, bolýar. Ine şu surat şeýle many berýär. Indi ikinji surata geçýän, ikinji surata. İkinji surat inha bu. Görünýärmi şu wagt? Men Türkmenistanyň watandaşy. Men Türkmenistanyň watandaşy, men Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan siýasatyndan narazy, täze prezident saýlaw isleýärin. On gerek gaýtalap oka türkmen halky. Ine bu hiç gelek jenayet däldir. Bu zat üçin hiç kim jenayete çekip bilmeýär we bu jenayet däl. Bunu her kim paýlaşyp bilýär. Bu şo manyny berýär. Bu şo manyny berýär. Her kim paýlaşyp bilýär bunu. Indi bolsa inha bu serediňine. Türkmenistanda ýaşaýan milletleriň sanawy. Türkmenistanda ýaşaýan milletleriň sanawy türkmenler, türkler, azerbaýjanlar, özbekler, gazaklar, gyrgyzlar, kürtler, täjikler, tatarlar, gypçaklar we şuna meňzeşine bir giden milletler ýaşaýar Türkmenistanda. Şolaryň hemmesi Türkmenistanda ýaşaýar. Surat görünýärmi? Surat görünýän olsa her kim okap biler, her kimin milletini ýazdym şutaýda. Ýatdan çykanlaram ba bolsa kommentarida belläp biler näme üçin biziň milletimiziň adyny ýazmadyň diýip öýkelemäň. Ol gün birisi ýazdym ama araplankyny ýazmasyň diýip, ýöne men elimden geldikçe ýazdym. Meselen men ýol ötende görünlenmi ýazdym. Ýol ötende görünlenmi ýazdym. Şo esasynda ýazdym men bu zatlary. Ýol ötende görünlenmi ýazdym. Ýol ötende görünlenmi. Meselem Aşgabatda görünlenýär bardyr, Lewapda, Çärjegde, ol Balkanda, o taýda bu taýda ýaşap gören başga haýsy millet bawasa kommentarda ýazyn, ondan soň ýazar men şuň aşagyny bar. Ýöne men öz görünlenmi ýazdym da, dogonjuklarym bar, elimde bar edip. Nohurlarım bar diýär. O nohurlar millet däl, o nohur öz başyna bir millet däl, türkmendik diýär olar. Ya da bilemok. Nohur diýip millet ýok kardeşim. Nohur diýip millet ýok.
Nohur deyip tire wa tire. Tire taypa. Meselem ine Türkmenler öz içine haýsyny alýar. Türkler, Azerbaycanlar, Özbekler, Kazaklar, Kırgızlar, Täjik, Tatarlar, Kıpçaklar, Kıpçaklar şolan bardy Türk milletleri wa. Uýgurlar hem şoň içine girýär ine zatlar ine. Kıpçaklar, Tatarlar, Uýgurlar şolar bile dogan bolup gidýär. Türkler wa ine bärde Türkler, Azerbaycanlar, Türkmenler hemmemiz aynı gandana, aynı hemmemiz aynı. Hemmemiz aynı gandaşyaz. Uýgurlar hem bagy. Aytakow nädip öldü bilýänmi diýär. Serdar ağa bir zatlara uğratdy men WhatsApp'a gidin. Hemmeň efirine sen çykyp dursun diýär. Serdar ağa sen telefonuňa bir zada bolupdyr. Sen telefonuňa bir zat bolupdyr agam mara. Ben girip gördüm şu WhatsApp'tan ara. Salam aleyküm bolupdyr senin telefonuň agam. Salam aleyküm ribята. Diýär şo bolupdyr telefon. Näme etmeldiň aýdynmy agam? Otuzýron ulan ýandyr diýär. Most 31 ulan ýandyr. Ýöne şu wagt maňa suraty ulatdy, ne uğratdy da olynem ekran başgaça dur o telefonunda baran. Nemetmen ol var ortakyny basdy adam biraz içiniň nemelerini aýryşdyrmaly. Telefonuny öçürüp ýat Serdar ağa. Telefonuny öçürüp ýat we TikTok'ta cache den bir zat bar, TikTok'ta cache arasary. Arasalap durma da onjukdan mara telefonuny salam aleyküm mutra. Salam aleyküm.
Şimdi ne yaptım? Düzeldi mi bu? Şu adam normal yani. Adıklara kaç kurtardı. O yani şu uğradan suratlan gördüm. O hem Mekşin efirine hem Mek suratım dur. Telefonu yapış. Telefonu yapış kalıptır. Selam aleyküm. Aşağıda 3 görüşket geldi. Sonra 10 gerek kaytalara bakalım. Hava ağam yadından çıkarıyorlar olmasa o yatkeşlikler tuğlemi var edil. Toğuyup var yatkeşlik kalmadı ağam leş giyip diyor. Yo yumurtka leşke anakom yumurtka leşke anakom anakomip angarip dura o ankardık koydular ağam. An almadı anakomip an almadı angardık koydular. Karas. Karas ne diyecek bu yana? Öküzün etini yiyen öküze benzer, tavuğun etini yiyen tavuğa benzer diyor. Koyunun etini yiyen koyuna benzer. Şonun için atın etini yemeli. At yağlı sert olmalı diye. Ya ola bilemek ne meraktirler doğru değildir de. Şu an içinde atamamlar koyunun etini ilk geliyor. Koyunları ve satlarla yani. Evet bunlar şey ettiler lan. Tavuklardan böyle belliler ne değil. Geri diye. Kanal söyleyeyim olan belliler. Yani doğru da. Arada bir misal getiriyor ya yurdun içinde. Türkmenistan'ın halkı tavuk çağırır diyor. Ama 7 kadinanın bir tavuk deyip var. Bir de ton koydular öyle yanlara. 7 kadinanın bir tavuk diye de ton koydular var bile. 7 kadinanın bir tavuk bu mu? 7 kadinanın Malımız kovalasın diye ettiler. yönü adamlar tuğlemi var ağam edil önkü alaktar o tuğlemi cızırdaşıp hemmezinin dili var ağzı var gepliyorlar. Mesela o bir gıyız men uyma agentlar gelmesin diye video çekip dıra gördün mü? Bu senin sonunda ne diyecek bolandı sen fikrince? Yo ne için oyunu agentler var ya kao. Agentler ne sebepten vardı? Ne etti o gıyız? Ben hiç düşünmedim ha. Anı bilmedim ha kardeşim. Okumadın mı komentarları? Yok okumadım. Komentarları okumadım ha. Ankara'yı kaldım. Komentarları okumarak senin komentarları okuyup üstünden gülüp izdivası edip aynı da 100 manat verden hakkıdır da 200 manat verden hakkıdır da ilk olup sen boya olmalı hakkıdır yazdılar santıklar. Yaktım ya ben komentarya seyretmedim ama ben komentarya seyretmedim. Gel adam var ya. Ne var? Çay koyup çay içeri kara çay içip vatandaşlar şu bunlara aman gün ortağına
Birinci TikTok'tan attı. İkinci TikTok'a girdim. Endama kızgınlık gitti. Sonra yatıp kalktım o gün var. Bırtırsam efir işlettim. Hocam ettim adam efirine girmem bolana yazmam bolana falan bol söylüyor. Ondan sonra havam. O vaktan bulaştı. Ondan sonra buldum. O vakt nani otidum ben. O vakt nani otidum ben. Hoş geldin. Karanmaya gel. Selamun aleyküm. Muğmin. İn olmağına bir saz koy verir miyiz? Hadi der mi?
Ne saz koyuyorsun, ne beylek ediyorsun. Adamlar dinlemene geliyor abi. İki sessiz bölmene gelenlerdirler ha. Yereliş. Ya nan Adamlar yiyen bu. yağdı. O ağam durlap. Gelip biraz yazmalı, adımlarım yazmalı, çizmeli, sövmeli, kritika Adamlar vaat okumalı, etmeli, öğrensin okuyalar. kritika vaat etmeli, nägileligini bildirmeli, ya da hoşluğunu bildirmeli. Aytmalı la. Mesela men çep taraplayın diýmeli ya, sağ taraplayın diýmeli, yolunu belli etmeli, uğrunu belli etmeli. Şonu ayıp başarmalı. Efire geldin mi gürlemeli, gürlemen oturup kaçmalı. El, neyden kaçıyorsun? Hey Allah canı da canı. Oho, Hakan Doğan, sen bardat yazsana, kurstaşımın adını ulanayan dedim, cevap vermedin bana dünkü efirde. Bir kurstaşım vardı akademiyede, Hakan Doğan deyip. Karayağızca bir tınkıca olan. Pahir olupdur yani 2002'de mi? 2004'te mi? Yani polisiyede işlep veren matı kabinetinde özünü özü atı öldürttür dediler mi? Atış yok, özüne atı öldürttür dediler ovam. Kellesi gidip deyiptir. Azrak manyaklığın bardı ondadır. Yetim de özüm neresi. Bunalak olup öyle heptir bärdenin biri Hakan Doğan deyip öňümden çykýan menen şey adım ötüşýärdi. Adamların görkü denen bir zady diýär. O ağam hiç de yazmasanlar, hiç de açılmasınlar. Gelip görýärler, okuýarlar, gidýärler, şo da yeterlikli bratan.
Serdar ağa görüňmi? 200 221 adam 221 adam görüp okak gitti ağam. Şolun bir zady dege 221 adam görüp okasa içinde şu 200 adamın içinden bir 10 adam birazcık o aňy neme diýe ağam şun kıldy ya bilýärmi? İsleseň islemesen adamlar hareketlenýär o görüp Wa. Yine yanılan ya da sen ne adamın yermiş oynar. Senin bu nauşniýiň bilen telefonyň ortasynda zaryady geçipdir bir meseleme duradyr bir munt. Häzir ýanglanmaz häzir. Indi nähili? Indi ýanglanýarmy? Sesin açdylar ağa? Ava. Şuraya gelin ikinci göbek mavi su da bulama biraz siyotika. Açık değil mi lan? Suat benim sesim sana ýanglanýarmy? Yani nauşnik bu tordu tazelemeli. Bu gedek. Yo şu wagt men öz nauşniýymy aýyrdym. Seninki ýanglanmasyn diye. Ha. Onda Şu anda diýenler bu gel yani kaytalanıp. Yok. Yanılanıp. men nauşniýymy aýyrdym, agam men nauşniýym seninkiden emdi ýandy. Edir. Duran menem ayrayına şu seyrana yanlan ya. Menem ayrayına şu seyrana yanlan ya. Şimdi bir at gurla hani? Menem ayrayına şu seyrana yanlan ya. Mani men nauşniýymy aýyrdym. Mani men nauşniýymy aýyrdym. Bu dayakların ne var ha oğlum? Nämeler bolýar wow. Ne bolýar tek telefonu. Kardeşim mara garrap tek telefonu. Bilmedim. Kardeşim garrap tek telefonu. Bilmedim. Ben biraz sesini mi isteyen de telefonu kurtarındır o. Telefonla gep bam kalıyor. Biraz sesini mi isteyen de telefonu kurtarındır o. Telefonla gep bam. Vay bu. Bu ne bolşo wa? Dede dawning wa. Ах, бля, burada da etti oğlum. Послушай свой голос dedi. O ağam настройкада sen öz sesin açan olayım o послушай свой голос diye sen şonu настройка verip yapıp koydun mu açık koydun mu? Ha? Послушай свой голос diye bir funksiyon var ya. Şu funksiyon açan olayım o sen? Selahattin Eyyubi.
Oo, kardeşim sesini eşitmek var. Kardeşim var. Oğatlar. Ha, o kardeşim nereye dedim? Sen otalmayın. Orada bile sesin yaman oğudun da senin ay. 5 kıydın bir mi ya senin? 5 kıpkışın 5 kıydı doğru ol ya. 6. doğru ol ya. Ya ben sesim bedroya kardeşim beydiğine de. Bedrolda bu senin var bile boş kokak video koymuna senin annem o kelim halini gıyırdık diyorsunuz bile. Böyle çıkardın anından o Ya. Ya kovun canı tamam işler olmuyor. Ne can? Vay. Ay ne işim şu an benim biliyorum. Ben takıyorum adamlar değil mi? Ya o Kerimcan bir de ölkelen ağırtacağım o doğru mu lan? Ya şimdi sen görüp açırsın ha özün adamlar hakkını talep edesi gelen ha. Kardeşim işim şu ne medeleyim. Ey. Gözün Avrupa'da gözüküyorsun doğru mu? Ova. Rahatlarla meşgul olan kardeşim koy. Paylaşayım ne? Kit kapalı durmuşlar mı? İyice nereye geldi yani? Nereye iyi ya? İyice adamlar kar olsun. Keyfet koyuyor falan. Ya kardeşim ha bilen ben ne edeceğin adamı gıdık kıldı sen onu kovul ya. Geçene devam ettim. Can sağ olsun. Ömrü de olsun doğru mu? Ben adamı kovul deme istemeyen de. Düşünüyor musun? Ya burada diyeme istemeyen. Valla sen nemeden olsa gurlat bilyen o. Gurlat bilmeyenler nemet mi? Hiç de ayıp bilmendine sövünmeni bilyen mi? Yani Türk mektepte, Türk Milli Edebiyat'tan sakla kalmadık yani. Bıraktılar ben şeyle sereceğim kardeşim. Düşündüm. Adamlar öyle durmuşundan ne abi derleyip düşünüyor. Seslerini çıkaran aklar düşünüyor mu? Mesela benim Ne şeyle fikri öyle. Durmuşumda. Şöyle Hiç ben öyle son abi şunu ya. maça koyan da hem de bayağı hem de koyal düşünüyor mu? Kovarsa ne mi onu bitirek ne mi şu bitir killan ha. Kol derdani. Evet. Her kim özünün problemi var. Problemi aytmak için özünde problemi olmaz der. Doğru mu? Eğer sen problemi aytacağım. Yani sen özün problemi var. Doğru değil mi? Senin ki öz problemini götüreceksin ondan sonra problemi aytacaksın. Doğru. Şükür elhamdülillah benim problemim yok kardeşim. Önce kapısında var da mesela problemasını ayda söylüyor. Ya ben düşündüm. O zaman nerede problemi aytmalı? Ya benim şuna aytacağım da mena problemim olsa barıp aydardım. Düşünüyorum mena problemim yok hiç şey kardeşim doğru. Allah'a şükür. Adam adım tutanıyor. Yok 40 kişi aktivistlerin eserine problemi aydılayan yerini kalıp düşünüyor. Ya ama şu yanlışlık şu. Aktivist değilip çıkar. Yok o diyen koşulayan. O diyen koşulayan o diyen. O aktivist ne özüne kömek ediyor ama size kömek ediyor. Şu yanlışlıkta şu ne için aktivistlerin eserinde problem aydılayan. Problem var. Gitti hakimlikte açınlıkta ait o. Ben problem aydılayan yerdeler. Doğru. Böyle ala kardeşim mesela şey neydi mi? Ortam öyle. Sen özün nerede dostum canın sağ mı? Yok mu? Şükür elhamdülillah. Oğlayım da. Bunu ekranda surat var fikrin ayda ne? Kardeşim, mena doğru maysam da şeriat bolsa gowy, men şeriaty men dolu düşünemek da öwrenlerler bilýärmi? Ýöne demokratiýadan gowy, demokratiýa diýen bul adamyň näme düşünýärmi? Halkyň bir nähili güýç diýen ýa, halkyň güýçi bar da düşünýärmi demokratiýa, olan bir gowda düşünýärmi? Yani şu an halkın gücü yok, halkın problemi. Şu an halkta güç yok.
Yok sen o barada soramadın ha, sen ekrana zat arada soradın. Şu manizini düşündürdüydüm yine şu ekranda suratın näme many berýär şu. Ay bire näme şu halkyň dolandyrýşy bolýar şu. Halk dolandyrýar da döwleti. Biren ba Allah kanuny boýunça dolandyrýar ýurtdy. Ötayda näme? Häzir şeriat diýsen bize köp adamlar gorkar näşin diýsen gat köpsi dinen çykdy da Kerim bilýärmi? Mollalarymyz dogry düzgün düşündirmeýär, düşünýärmi? Olar aýtsaň häzir gorkyzarlar adam şeriat bilen biri-biriniň kellesini çapmaly, elini çapmaly düşündirýärler da. Bolly. Mesele mine şu taýda demokratiýa, ýani halk häkimligi. Dogrymy? Ine şol ýöredilmeli sistema şu. Ýöredilme sistema. Emma şu wagt Türkmenistan haýsy sistema boýunça ýöretilýär? Şu iki sistema şu taýda barmy, ýokmy? Şonu aýtsaň bolýar. Näçe demokratiýa bar, näçe ýok? Meselem, ine şu sistemalar sen näder? Haýsy tarapdan seretdi? Sen demokratiýa ine şu kanunlar ulanylýarmy diýip sora, ýa şu da hakykatdan biziň ýurdumyz demokratiýa ýöne şu kanunlar ulanlanokmy diýip sora? Meselem ine şu iki sanak sistemany görüyorsun, iki sanak sistema. Biri demokratik sistema, birisi şeriat sistema, dogrymy? Indi şu iki sistemadan haýsysy Türkmenistanda şu wagt ornaşdyrylan, haýsysy şu wagt görýärmi, haýsysyny görýän sen şu taýda? Demokratiýa. Demokratiýa diýip görýän, dogry däl mi? Ýani şol birinji sistema Türkmenistanda ornaşdyrylan. Indi şu sistemanyň düzgün tertipleri berjay edilýärmi Türkmenistanda? Tuğulemi. Yani siyasi partiler ama Yo, men yurttaşynda gurlap otyna. Siyasi partiler barmy meselem? Türkmenistan içinde siyasi partiler barmy? Bolmaly. Näme? Bolmaly däl. Barmy diýip soraýar. Baýa ýokdy. 3 tane sag bolmaly ýadyma şu nokta. Bolmaly 3 tane sag bolmaly. Sen Türkmenistanyň watandaşy dälmi sen? Watandaşym ýa zatlarla siyasat bileme gyzyklanama hiç. Yo, gep gyzyklanmaklykda däl. Sen Türkmenistanda şu siyasi partiýa Men siyasat bileme gyzyklanmasam maňa ne gerek? Men ba diýe, men ýok diýem oga. Ýöne men aýjy, gyzyklanamak diýen hiçsi bilen. Maňa näme gerek oda? Sen ýurtdaşyna sen yurttaşyna yerleşdiňmi? Şu Sebäbi men Türkmenistanda ýaşasym gelýär, şondan gyzyklanýar. Türkmenistan içindemi sen? Ýaşa kim sana ruhsat beren hakka? O ya içindemi şu? Yo, dur sen şu wagt Türkmenistan içindemi sen şu wagt? O içinde diýen. O kardeşim sen içerisinde kenine onda sen bu gıdıklanıp görsün şu barmy bir siyasi partiler o adamlar var o TikTok Место положения urdular. Ay hiç mi gıdıklı kardeşim her kim öyle işler bunca aşağı görüp da normal ha. Kendi gün görmeklik, gün görmemezlik o zatlar maňa da gıdıklı däl. Maňa gıdıklı zat meselem adamlar Türkmenistanyň içinde Türkmenistan haýsy sistemi bilen dolanýanlygyny iň bäkisi bilýärmi, bilenokmy? Şo gıdıklı maňa bilýärmi? Demokratiýa diýip aýdyptym, dünýä ýüzünde de bellendirli şolat. Tamam, haýsy partiýa bilen dolandyrylýar? Maňa gıdıkly dolandyrýan Türkmenistan haýsy partiýany meselem Türkiýe AKP partiýasy bilen dolandyrylýar. Türkmenistan maňa gıdıkly diýen. Ne politika başlama. Ne sistema, siyasata, politika başlama.
bilemem kardeşim. Näme işle bilen meşgullanýan doganjyň bir? Näme esa mesleň hünerin näme? Men goýun akkan. Goýun akkan kardeşim. Bäşsen kel goýun. Näde ýa-ni? Gozy mewsümler nähili? Gozy mewsüm gellimi? Şükür Allah. Gowy hemmede. Gyrkym kaç haýda başlaýar gyrkym? Goýun gyrkym. Aýsyn soran ýazamy, güýzämi? Öndi haýda goýun gyrkym haýda başlaýar ýani. Şunda goýun gyrkym başlamalar İki haýda. safar bolýar, bir safar däl. 2 safar bolýar. O kardeşim geçip Aýsyn soran. geç bir gedek kırkılýar o. Geç bir gedek kırkılýar Sen kardeşim. goýun ni Geç gyrkym sen kaçar. geç diýmetiňe kardeşim goýun niýdin? Bolýar menine geç soran geç gyrkym kaçan? Haýda. Ha? Geç gyrkym haýda. Ay şu nemedara mart aprel aylaryna. Oy kardeşim benim kardeşim. Ne kardeşim benim? Bar Men Bağır- çok söylüyorum kardeşim. Bağır Bağır urt derman haýda berilip başlanýar. Bağır urt derman. Olar ha men düşünýärem lukmançylykdan hiç näme bilemek da. Şimdi pikirler. Çopan olsan sen bilmeli. Kardeşim mara goýun gyrkym ma geç. Ay bagyrur derme haçan da bilýän, düşünýärem her bir malyň özüniň bir belli bir derejede ýüzüne çykarýan nähili bolýar da, simptomlar bolýar da düşünýärem. Al istan wagtyň bagyrur dermana berip görmeli diýilen wagt ýok da düşünýärem. Kardeşim sen näçe sana goýun bakýan? Ha, men Sen de ne bäşsa yapsana kel bunu? goýnum mala. Şey diýse de kardeşim çopunçlyk edýär men gözüme geldi çekene bakon kan diýdim da. Ne bilýär o? Yo kardeşim biz sen abaýda la. Bitlere var öküz wakodyk var. Öküz wakodyk, sowur wakodyk. Ha, Goýun Anladım. wakodyk. Ba onda sen goýunç Bilmiyorum. malçynam tanadynsyň ha? ay bolup bilir. TikTok'ta Sen şu mi TikTok- clown? O sen haýsy vilayetde Balkandamy ýaşawatyňmy? Men Afganistan vilayetinden kardeşim. Kardeşim var sen şu o hali şaýdýara suwda torwada gelenler Ha. ýa-da şu torwada gelenlerden ulaýmasam kardeşim sen Hali kime öyle? Halis tanıyam torwada gelenler diýär o sorunu jogap Kim ol Halis diýenim kim? Yo kardeşim Tanamam, menden şol Halis'im. tana. O men tanasyn o. Ma gerek adam bana. Bir ayara tuğulama yegisem be tuğulama. Başka näme habar var? Näme diýär o günde bu aktivistler ama gitdindi. Kim aktivistdan berdi? Aktivist yok kardeşim. Kim aktivist? Ana Dur Sultan vardı, Alişer vardı, Atamra Saparov vardı, Nursi Tarih. Alişer apa blogger da mı? Alişer apa blogger olamasa bilem o uğurnu ona ütgöttü itten. Ara men YouTube'a geçmesem TikTok helage diye diye otuydu. Ey bilem aga kardeşim men siyasata koşulama. Yani dinlep Siz bir siyasatçı alın. Ey yok da öğrenir ya da maydan vakla ya birinizle karlaşıp bolsanız. Doğay diyen kırlaşmalar kardeşim o kırlaşmasan bolmadan. Şu kırlaşa Bilem ama sizin siyasatınız ya koşulama. Onun Kerim, seret şu efir açacağım, vaat edeceğim bir niyetin ne mi kardeşim? Şuna düşünemem. İşim şu Adamlarla ölüşmek, İşim şu ölüşmek mi ne mi? Yok, sen şol işin ne mi deyip atlandır yani düşünüyorum. Bir nemesi vardır, bir akbar yani işin yolun düşünüyorum, bir adı vardır. Siyasi cemiyet döretmeklik. Mesela siyasata ımtılan adamlar bolýar, mesela siyasatda ımtılıp siyasi tarapdan nemetmek isleýänler bolýar. Mesela mine sen bilemok diýen hiç zatda orada mesela Türkmenistanyň
Haysi siyasi partiýanyň esasynda dolandyrylýanlygyny bilen ok doğrudanmy? Şolar ýaly adamlar gelip Yok, bilemem kardeşim. üçin. Men şol bilmek isleýänler bilen oturup pikir alýşýan bilýän. Gelýärler, soraw berýärler. Meselem men şunu işin içinde gyzyklanýan aýal maşgalalary, erkek oglanlary, ýaş oglanlary köp gördüm bilýänmi? Şolar ýaly bir hereket bar. Ýagny prezidenti Gurbanguly Berdimuhammed prezidentimiz diýsene. Näme şu prezident efendim şu ýurdum ilanta dogrymy? Ýaşaýjysy dogry. Menem şonuň jogapkärçiliginde ýagny şol manda jogap berýärler. Şeýdi da prezidenti diýme da prezidentimiz diýip. Indi men sana geçen bir wagtky prezidentden mysal berýän. Ýagny Türkmenistanyň prezidentlik wezipesini amala aşyran Gurbanguly Berdimuhammed arada bir mysal berjek. Bir pikirimi paýlaşjak sen bilen. Şöyle bir hereket döredildi. Ýagny Gurbanguly Berdimuhammed sosial mediada ýigrendirmeli jemgyýete. Söwüp oturyan adamlar döredilmeli. Yani prezidente söwüp oturyan adamlar döretmeli. Ve bular adamları döretmeli ve bu adamlarım özüne inanyan ve özüne goldayan adamlar döretmeli. Ve bular miting protest ettirmeli. Köp adam ayağa kalmalı, protest miting etmeli ve bir giden adam tutsak edilmeliydi. Bir giden adam yok edilmeliydi. Bilýän mi? Bunu hükümet tarafından yürütülüştürülen bir şekilde amala aşırıldı bu. Yani bu plan başa varmadı. Şu meselede Sabrani gelsene kardeşim. Şu meselede adamlar Haydi dinleyen. Elbette biz ortağa girdik. Şol meselede adamlar oyurmaklı için biz ortağa girdik bilýän. Adamlar ýagny cinayet etmesin diýip iyi düşündürmän. Men şeýle düşündüm. Dirij. Men şu sen bir-iki ýyl aýtdyň da siz häzirni Gurbanguly Berdimuhammedow öňkü prezident da düşünýän ikinji prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bolsa üçüncü prezidentimiz bolýar. Düşünýärmi? Dogrymy? Onu sen açık olan indi siz Gurbanguly Berdimuhammedow ýigrendirmek üçin şu efire çykyp başladyňyz, dogrymy? Şeýle dogry düşündüm men. Ýagny ýigrendirmeklik üçin çıkan adamlaryň oýnuny bozmaklyk üçin. Ha, siz olan oýnuny bozmak üçin çykdyňyz. Düşündüm. Olar kimler? Bravo. Düşündiňmi? Olar meselem döwründe öýlerini aktivist görkezdiler, döwründe opozisioner, döwründe hukuk goraýjy görkezdiler. Häzir bular ýetip gitdiler. Opozisioner näme bolýar emi düşünýärmi gardaşym aýtyp berýär. O pozisioner bolanda resmileştirilmedik hereketçi bolýar. Ýurtdaşyndaky resmileştirilmedik ýurdun içinde kabul edilmedik bir siyasi hereket bolýar. O pozisioner bolýar ýa-ni. Onuň bir pozisiýasy bar, ýöne resmileştirilmedik. Bilýänmi? OPGD'nin bolýarmy? Organizasyonnaý prestupnaý grupa bolýarmy? Yok. O pozisioner bolanda pozisiýasy bolýar. Yani karşılıklı siyasi hareket, yani resmileştirilip kabul edilmedik yurttaşındaki siyasi hareket bolýar. Buna opozisyoner diýilýär. Emma bizde Murat Kurbanow diýip bir wady. Kerim. Indi şol opozisyoner dogrymy? Indi olam karaçy düşünýär. Men düşünüşüm boýunça bular näse şolan oýuny ýekçek golýarlar dämi? Murat Kurbanow oýuny, onuň ýene bir abada bir ýaşyl ýadymy şonu gadylar. Muhammed diýejimi? Sizin şolan oýuny ýekçek golýarlar. Sen Murat Kurbanow bilen Muhammed diýeçiniň häzirki wagt oýun oýnap bermi ýa oýun oynaman çyndan hereket edip bermi bu anyklanmadyk hereket şu wagt diýänmi?
Yo, Anıklanmadı opozisyoner diýdiň any şolaram şobalýada gardaşym men düşünýär. Şol o täzelikde çykdy. Murat Kurbanow täzelikde çykdy. Murat Kurbanowyň bir döränne bolan bolsa bir ýaňy näçe ýyl boldy. Bizler bilen deňine çykdy. Murat Kurbanowyň ýaş gerek etjädi. Öz aýtdy 4-5 ýylly da ala. Ay ýok 4-5 ýyl däldir ho gardaşym sen ýalňyş Murat Kurbanow 2000 sany efir etdim diýe. Hasaplap görsen 2000 sany efir etdim dedi. Ana näme ol gijow ne diýatman efir edýär ol 1 ýyl ýaňdy gardaşym. Seret irki opozisiýadan mysal almaly. Häzir Seret Çemen Öräýew diýip bir suwady Amerikada. Bunyň hereketçiler Azat Haýtbaýew wady, Kakam Rahydyrow wady. Ondan sonra Azat Haýtbaýew, Sapar Klimov wa. Şundan soň Gelkärif çykdy. İşte Azat Haýtbaýew musalaydan ol kanuny boýunça nähili iş etmeliňi düşündirýär Azat Haýtbaýew fiçiler we saýdan ol. Murat Kurbanow ýalňyşlarda aýtdy. Murat Kurbanow ýalňyşlarda aýtdy. Ýok, sen Murat Kurbanow opozisyoner, Azat Haýtbaýew ol kanun boýunça adamlary düşünje berýär. Ol men prezident boljak diýen o Azat Haýtbaýew. Dňa men sana şu wada aýdy otin opozisyoner bolup hereket edip başlanlar Çemen Öräýew. Ve bunun hereketçileri kimdi diýen watyň Azat Haýtbaýew wady, Kakam Rahydyrow wady, Halmurat Söýüp wady, Sapar Klimov wady. İlk goşgerme çek bolýar. Adamlar wady. Kerim. Murat Kurbanow özüni prezident saýlamak üçin internetde saýlaw geçirdimi? Geçirdimi diýär, men görmedim ýöne wara. Şol men şol taýda saýlanym diýär, men efirini diňläp gördüm da, bir arada aýtdy da, düşünýärmi? Kärme altymalan bir arada. Sen hem atýardyň däme şol taýda, sen hem badyň şol taýda. Men şunu eşitdim, oý sen hem badyň. Men eşitmedim şunu. Ki da bady, ki ötünç sorap atýardym, näme men Murat Kurbanowdan. Eştilýärmi sesim? Eştilýär. Sen Murat Kurbanow diýen oýunam bar. Murat Kurbanow halk üçin ýaman köp işler etdi. Oňjum mara sen näme iş etdi? Murat Kurbanow'a düşmançylyk edýän onu bilip biljek ýöne. Ýok. Mitingler, protestler. Men düşmançylyk edip men hiç diýem, ama men şu wagt ol diýdim. Prezident olmak üçin hereket etdi diýdim. Men erwesat diýem, o haky wa, hukuky wa, näme şu men etmenler diýem, ama men. Ja, şu hareketler alıp bar. Yani diňe Murat Kurbanow we Seret şu sosyal medyada sinetseň Murat Kurbanow TikTok'da da YouTube'da da şu wagt hökümetiň alyp barýan siýasatyna garşy diňe Murat Kurbanow aldy. Başga kim ma görkezme? Ýöne neme derler? Seret mail içine de nokta hiç dokument boýunça da nokta diýdiň ol ýeteniň peýdasy ýok. Kakam Rahydyrow falan näme Kakam Rahydyrow sen siýasatdan dawna 3 ýyl boldy men siýasatdan çekildim diýip bol öz efir açyp gülüşip degişip oturan. Bolan Serdar Hoca Nepetov o nazatda çykyş etdi-den bi. Serdar Hoca vatandaş raýat ýagny. Kim? Serdar ol ýönekä jemgyýet ol men ol özüni opozisyonerim diýen ok, aktivistim diýen ok. Yok, böyle çıkış etti diye hakkını yemediğini düşünüyorum. Deme de çıkış etti. Sen şu Azat Haýtbaýew sündürýär diýen. Aleyküm salam goýma. Azat Haýtbaýew opozisyoner diýen. Özüne opozisiýa hasap edýär diýen Azat Haýtbaýew. Ol opozisyoner diýen, ama ol kanuny boýunça özüni düşündirýär, düşünýärmi? Mene diňleýär. Ýöne Azat Haýtbaýew diýen adam. Azat Haýtbaýew diýen adam 2 ýyl boldymy diýeriz. Görürseňiz indi kilmezde kabminden efir açyp oturar gepler. Kim aýtdy şu sözü? Bir aýdamda. Kabminden efir açyp prezident bolarsa diýem.
Ha, Suutda olmasa men de bilemem hatta. Men gören de adım İstanbul'da ana. efer atacağım. Ay, suutnama yani özünün diyen gepi. Orada yeterlik şu bize. Yalan değilseler yalan Yo, değilseler aha, kalmış ya, hayatımız haydi diye baksana. üstüne koyuyoruz. Mesela sen Yok yigit böyle. bile son kutu Aa, der her ya. bir- Her bir adamam diýbilýär da Allah şaýadym diýip düşünýärmi? Mene Kim diýmeli? Borcum. Borcumuz. Evet, Yok, çıkar mektuba düşünmedim boyunlar. abi. O ayttım diyer. Emi haýsy birin aýdan anaýyn diýme gören adamyň anarna dogrymy? Gören zadyňa anan, eşden zadyňa anan, isle anan mı? Suwutlamak derdimiz ýok diýen. Düşünýärmi? Dım gata gitse de Allah şaýatdyr. Hani bu dünýäde boyun alar almaz o aýry bir zat. Bu dünýä arky dünýäsi bardyr, dogry dämi? Çopan. Yigiti öldür diýär, ýöne hakyny ime diýär, ağam. Düşünýärmi? Evet, şu 5 yıl oldu ben şu meydana çıkanıma da 5 yıl olup geriye. 5 yıl oldum daha Mart ayında. Ve bu adamlar kendileri alıp kıyıları oturlar bir kere dedim ben başladım. O kalkım rahat dinledim gönaydı otu çemen adat 2018'de bile başladık diye. Evet kalkım rahat kıdırıp diye çemen öyle Azat Hayat Bayiz dönüyor. 18'de bile başladık gelin şöyle dedin diye. Halmurat söyüne seyrediyen, 30 yıl ver başladım yıkıyır ya. Halkı ben oyundurdum diye. Berden geldik ya, çık ya, ne ettin o da ben 2015'te tırmadan çıkandan sonra ben oyundurdum bağırtanı, ben prasmotorum kendi böğüne. Şimdi halkı oyundurdular. Bol ya, dur, ben bir kutarcağım, uzak çekecekler. Halkı oyundurdular diyeli, ayağa da kaldırdılar diyeli. Senem geliyanla adamlar İslanak diýmek ki diýen. Adamlar diýmek ki durmuşundan razı ki ses çıkanak diýen. Yani bunu diýmek bilen bir taraptan hökümeti öwýän we SSR döwründen bäri gelen sözü ulanýar. Bu söz SSR döwründen bäri gelen. Dur. Да, я сейчас тебе объясню. В 80-х, 70-х годах 80-х, 70-х годах, в разгар советского коммунизма и социализма, тоже говорили, если народ молчит, значит народу выгодна такая власть дiyediler. Если народ молчит и терпит, значит он этого заслуживает такого правителя diyediler. Kelleğinde sok gittiler, kuyuk gittiler. Bugünkü günde Докажите меня обратную. Что тебе доказывают? Тебе доказать Аллах бар, ёк, Ты же говоришь за своим словом, отвечай теперь. Ты же говоришь, да, значит, они довольны, понимаешь? Нет, вот это вот я с тобой не согласен. Почему я с тобой не согласен? Теперь я тебе привожу доводы. Во-первых, я сейчас в данный момент общаюсь с Ну, слушай, извиняюсь. Вот слушай, вот, например, на данный момент я вижу просто название «Егит» и букву «Б». А за этой буквой «Егит» или «Б» сидит бот, там работник Гугла там, или там придуманный компьютерный персонаж. Что такое бот или вообще? реальный человек. Слушай, дур, внимательно. Бот. Нет, ты за свое слово отвечай, обоснуйте, говорю, что бот. Компьютерный вымышленный персонаж. Между нами разница. Мен Serdar Hocanı pes adım, familyamdu, yüzüm suradımdu, kimdigim belli. Yukarıdaki diriliş Türkmen Abdülkerim İsmailov. Bunun kimdigi belli. Sen geliyen bize основательный подходlar ediyen, şeyle diyen, beyle diyen. Но мы не знаем, кто ты, и где ты сидишь, и как ты выглядишь. И это тоже вставляет вопрос. Смотри, я не публичный человек, чтобы вам меня знать, понимаете? Дорогой мой, все люди публичные. Нет, Не публично adam нет, вы yoktur. можете публичные люди, но я не публичный. Senin katnaşan cemaatın var değil mi? Salamlaşan adamların var. Katnaşan yerin var eğer adam bolsan çının bilen, eğer adam bolacak bolsan, hani sen bot değil diyecek bolsan, sana katı degen bolsa bu söz. Eğer sen hakika adam olacak olsan, значит, есть дом, где ты живешь. Есть семья, в которой ты родился. Есть соседи, которые тебя знают. И есть люди, с которыми ты общаешься день через день, месяц один раз, год один раз. Значит, ты личность общественная. Düşünüyorsun değil mi şu an? Вот, так скажи, но не публичная личность. Dur. Публичная личность. Publika değil yaşatı öğrenekleri.
Seredinni. Olar sana görünýän bolsa, bir adamy iki adamdan aňarsa tanaýan bolsa, bu adam publiçny çylavek. Sen şu wagt gelýän, men publiçny çylavek däl diýän. Ýöne prezidentimiz diýän. Adamlar sesini çıkarmayan olsa demek adamlar davul. Näçin prezidentimiz däl diýmek? Şu wagt kanun boýunça oturmuş ol. Dur da kanun boýunça otimi birinin kellesinden çıkan pikir boýunça otimi olatlar entek gelecekte görüler, düşünüşler, karar verirler. Sebebi hiçbir demokratik yurtda prezident saylawy bolsun, premierler saylawy bolsun ya da deputatlar saylawy bolsun. Pesinden 6 ay предварительный kampanya başlaya. Emma Türkmenistan'daki kampanya bir ay hem sürmedi. Bir ay sok koyuldu. Bir adamın yağdayı yaramazdı, kovu deldi. Ol dövrde halk maslahatynyň, yaşullar maslahatynyň hiç hili güýji ýokdy, gymmaty ýokdy. Hatta konstitusiýa boýunça ayırdılar, gerek kurama deldi. Bir ayın içinde sıradu saylawlar geçirilýär, ala pasyrdy bolup, Türkmenistanyň içini ýekaja adam aýlanýar, ähli welaýatlary özüni tanadýar. No indi, näme oň ady, как это называется, Filkine gramatany ýerine getirmeli de dünýäň jemaatyn gözü üçin, ine bütün Türkmenistan boýunça aýlanyny bäş welaýat merkezlerine. Emma beýlekler aýlanmady. Beýlekler aýlanmak bäde dursun. Bu ses berilişige gatnaşanlaryň sany hem bellidir. Men liçna ne Gurbanguly Berdimuhammedowyň iki saylawy, ne Serdar Berdimuhammedowyň saylawyna gatnaşmadım. Sesem bermedim. Egerde birde gidip meniň ýerime ses berän ýagdaýlary men 100% bilýän, şoňa ses berilmedi. Berdimuhammed ýan adamlara umuman ses berilmedi. Bular nähili geldi? Nädik geldi? Dur ağam. Dur, men bir soraw dinleyeceksin. Bel soraw ber. Şoburda aýdyp oturdy. Şoburda aýdyrynda men sana näme? Men sana başga bir zat aýtyp bereýin. Organ işlediňizmi? Näçinji ýyllarda organ işlediňiz? Näçinji ýyllarda? Indi şo zatlary bilýän bolsaň sen şonam çekde iýdi. Ona aýtdy, haçan iş ýapdyr? Näçinji ýyllardan aýtmadyňyz? Näçinji ýyl? Men aýtmak näme gerek onu? Sen onu gowy aswidamlyon bolmaly eger bu efirlere gelip rejimi men prosto dinleýji. Halkın sen dinleyici değil, prosto dinleyiciler o näme oňady TikTok oýnaýarlar, Türkiýede nide iş tapmaly, daşa ýurtda nide iş tapmaly, ýöne jemgyýet ýerine akbulatlara sebebi ýurdun içine dersine saman tykyp otyrar adamlaryň buladyň içine goşulanlar. Düşünýärmi? Sen ýöne jemgyýetde. Men size şeýle soraw berjek boldum. Düşünmedim. Serdar Hojanipes. Serdar diýerdin. Öňkü Sapar Murat Ataýeş Niýazow wagtyny işlediňizmi? Ya Gurbanguly Berdimuhammed wagtyny işlediňizmi? Şonu men bilesim geldi-de. Niýazow döwründe işledim. Bular Nuriýny bitirip Adat Haýtbaýew öňe çykarmaly seret. Nuriýny bitirdiler şu wagt. Adat Haýtbaýew öňe görkezmeli. Sağ ol. Nuriýny bitirdiler. Ende Serdar Hojanipes. Näçin? Serdar Hojanipes, ha. Egerde Sapar Murat Ataýeş Niýazow döwletiň başynda oturka özüňizem şu organy işläp näçin sesiňiz çykarmadyňyz? Sapar Murat Ataýeş Niýazow Watan diktatura bolýar sizin pikiriňiz boýunça. Dinle. Biz şu adam ses çıkaramız. Seret, dinle bir mun Serdar ağa. Biz şu ses çıkaramız o. Biz oyunlarını yüze çıkarayız. Mesela Nur Muhammed Naif'i bitirdiler. Dur Sultan'ı bitirdiler. Kim kaldı? Gerek Adat Haýtbaýew kaldı. Bunu näme etmeli? Bunu övmeli, bunu görkezmeli. Kim bitirdi? Ýadyk görkezmeli. Bilýärmi? Nuriýny kim bitirdi men düşünmedim. O özü çıktı. Başka saytdan komentar ýazýaňyz, başka saytlardan giri. Dursana Kerim. Dinle meni. Hakykat ol. Dinle meni. Dinle bir zat aýdyn. Sen hakykaty meni aýda çykarp berse. Nuran Naif öz aýtdy, "Meçide baryň" diýdi, dogrumy? Meçide adamlar bardy, meçide barňdy, meçide prosto meçide bar, namaz okan diýdi. Adamlar bar namaz okapdyr meçide bar.
Ona Nura Benim İsmailov. adamlar meçhide baran mu? Dur. Yok, düşünmedin Serdar aga. O taýda Nurin bit öldü. On öldü çıkatı geldi siyasattan düşünýär. Ol o taýda. Hiç kimim, hiç uradyma günah. Ey men mejurlandy. Yok, mejurlanda o. Ne üçün? Ne üçün? Siyasattan çekiler Neden ya misal mejurlanda o sebebi sineden bolsaň Azat Haytbaýew ispitçanla Dursultana ýanaşdy. Dursultanyň üstüne Nura napadien edip gezdi efirlerde. Dursultan bilen birlikde. Nur çekildi olin Dursultana metek gitti. Azat Haytbaýew Yok adamın gepini etmesene. Kerim, bana yakana kardeşim. Yok adamın gepini etmesene. Bu hakikat kardeşim. Bu hakikat. Başı diye ölen adamı ne diyen? Yo men separat tutmana şey. Ol Bizim isteyen näşeyle adamı döwleti $100 dolandıran diyecek adam. ol Düşünýärmi? Serdar ağa, bizim isleyen adamımız öňde olur, yüzde olur diýerler, bilýärmi? Bu şeýle hereket var. O nähil ola? O nähile bolýar. Meselem sen Nuryny islemedin. Şonuň üçin her türlü ataka boldy. Men näme Her tarapdan. Nuran Nayfa. Men dinle dur Kerim. Men Nuran Nayfa. Men sen İslam o. Ya men sana karşı diýip birda diýdimmi? Ya Dursultana Taganova. Men birda diýdimmi? Seret aýdyp berin. Baky öz başyna efir açyp diňe nur dik gıygyryp başlady, bilýärmi? Dursultana efir açyp diňe nur dik gıygyryp başlady we her bir efirlerde sen Kerim ol adamlar goşmasana sen maňa diýdiňiz. Men birda diýdimmi? Dinle sen wa şolaň içinde sen ba kardeşim. Nuryny bitirmeklik hereketde senem ba. Ve başka da köp kişi o bu işler. Sen olayma Kerim. Sen aýtdyňa oýuny dinle dur sen ýalňyşdyň. Sen aýtdyňa olam oýnaýan oýuny çykarjak bolýar diýdiň Nuru dagyň. Sen bolayma bu senin oýunyň içinde sizler var da. Seret. Şu oýlaryň içinde senem ba ve Nuram oýuna geldi bu zadyň içine ve onuň maşgalasyna bu bir giden Kerim bir aýdynmy? Ödüňe dinle bradyjyk. Aktivist, dinle kardeşim, dinle. Aktivist da tip çıkýanyza düşünýärmi? Ýöne siyasatdan bir adam bilen. Kim? Şunuňmy? Kim? Sen ine sen bozkun galdyňmy Germaniýadan gaçyp men siyasatçy diýip dogrumy? Maňa hopalaňýa diýip dogrumy? Ýöne de siyasatda sen bärde prosta adamlara söwmek, gıýgyrmak, ýüzüne almak, ýenetmek başarýar. Ýöne sen hiç bir gramatlik hareket eden düşünýärmi? Meselem ay bize dinle şeriat gerekmi ya bir demokrat. Adamlar aýdyp otur, biz ýurdumuz biziň demokratiýa diýip otur. Ýöne sen demokratiýa näme diýip düşündiräňak. Sen sonra görýän biz Demokratiýa ýa şeriat o demokratiýa diýse başga estağfurullah düşünýärmi? Sen kapırtyn näme ýa Hakikaten çıktı da ağam. Nuryny bitirmeli, Azat Haytbaýew öňsürmeli, öwmeli, kanun bilýär diýmeli. Sen dämdi Nura söwüp görün. Näme bilýärmi? Ikiňe däme şu taýda Nuryn gepini edip oturýar. Seret, men hakikat diýän ýalana ýalan diýän. Hakikaten, sen dokument oýdursa ber bilýärmi şu wagtlara? Ay dotine şu janyň ýany otira. Ay sen sözüňe inanama Kerim. Men sen sözüňe inanama. Düşünýärmi? Maňa dokument boýunça sutlama götür. Ine peşat. Nurana. Şunýar etçe goly diýdi. Goý ýüzüne ine goýupsyňa. Suratda goý ýüzüne diýen Nuranyň eden işini. Oýnaýanlasa goý Nuranyň eden işini. Emer dotina Nur annany bitirmekli üçin eliňizde barny etdiňiz diýän. Indi o anady öp başladyňyzmy diýän. Dursultana soktuňyz bu oýunyň içine. Dursultana Nura garşy gürletdiňiz. Azat diýän. Näme? Yalanmy ya? Azat Haytbaýew diýän, men medeniýetli diýän, medeniýetli jogap berýär diýän. Şunuňmy? Ol diýän, kanun öwretýär diýän. Döwlet tagdarşyk etmeli diýip adamlarça nerden döwlet tagdarşyga çağırşy diýär? Yalanmy ya? Döwlet tagdarşy etmelilik gygyrýar. Görkezanma. Indi bu kanun medeniýetli boldumy?
Her bir sözünde aýdýar. Döwlet Görkezmeme. halkyny etmeli, men şonuň tarapdary diýýärdi. Git ana YouTube kanallarynda her ýerde. Görköz maňa diýen. Git YouTube kanalynda Suutnama berip bilýärmi Kerim? Suutnama öz dili bilen aýdýar. Suutnama berip bilýärmi? Berip bilýän. Bunu hem Suutnama. aktivistten Bolan der. Her aktivistten. Suutnama ber, suutnama. Pajirni Dur Sultany ýanaşan däl diýöne Dur Sultany ýanaşmakly üçin haksyz ýere efire gelip maňa sökdi. Ve şey dip Dur Sultany ýanaşdy. Indi Dur Sultany geçdim ha. Ferhat Kerim maňa suutnama gerek diýen sözüň gerek gel gardaşym. Maňa sözüň gerek gel. Suutnamyn ha. Öne işiniz başa barmajaktır han ol. İşiniz başa barmajaktır. Hiç biriniz işiniz başa barmajaktır. Nämiş? Ol iş nämiş men düşünemek. Näme işi Kerim? Size dinle de şuna şöyle gelip. Ay siz diýäňiz Ferhat ay jaňyp da bu agent dalo size düşünýän prosta bu gezip görün malam siz ýekölýär da siz öle eşjaňmy brady şükür. Näme bolsa da bir öwrenin de bir bile gülüşmäni, zat etmäni, düşünýärmi sözüň aýdan sözüň suud etmäni, bir bäze ay bla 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 diýip oturan peýda ýok hiç şaşanamy. Şolum agyr diýär. Ony eli boýar. Mikrofonuny ýapmaýan. Kim agyr diýär? Kerim sen kime agyr diýersen aýtjana, hiç kime agyr diýen boş söz ony. Taman şey ýok. Tüssela o tiňe bir ýerine ot degen ýa. Bir ýançyrap bilen aga. Yo. Serdar Hojaly Berlay. Hela agam wapşe. Sistemada işläpsin. Ölüm organ işläpsin. Eşitýärmi? Patladı. Ölüm organ işläpsin. Buyurjamy. Aşağı kalk gedipsin. Sabırlı bol. Bugün bir gün dinleýindi. Elhamdülillah. Dinle. Elhamdülillah men Dinle, sabırly. dinle. Sen sabırly bol, men dinle. Dinle diýen men Dinle, sana dinle dinle diýen diýen. jogap. Sen bizim efirde otursun dinleyeceksin biz sana dinle diyen ahdı. Dur. Sen diyen bana sorak verdin. Bana sorak verdin. Bana sorağıma cevap verecek. Sen haysiyetlerde polisede işledin diyen ha. 95. yıldan başlap 2006. yılın ayarına çelli işledin. Türkmenbaşı ölýänçe. Bana şu aralıkta Türkiye Poliseski Akademiyasına gelip okudum. Düşünüyor musun? Ve Türkiye Poliseski Akademiyasına okan vaktim Allah'a cana şükür övünen ýaly bolmasın. Altın medalyny alıp birinci desyatka giyip bildim. Bu bir. Aklım bilen övünemok. Men sizden akıllım diyemok. Men içinizde insan sığınızdır. Men içinizde en düşündüğünüzdür. Näçe adamy, näçe sana adamy nähak turma wagtyň şonu aýtsana. Bir adamam basmadım. Bula Allah onunda haktır. Bu bir. İçinizden. Allah'dan ama Yo. Serdar agam onu suud jogap berýär adamlaryň basıljagına. Adamlaryň basıljagına suud jogap berýär Serdar agam. Bular gürleş bilmeýär. Bular gürleş bilmeýär bizim bilen. Indi bir zat aýtjakda ýene diýerilis. 95-nji ýylda okuwa girmäkem PPS bolup işledim bir ýyl ýaly. Şo bir ýylyň içinde 2 sana komitetçigiň götüne def bitirjitile dykdym. Ana şonam size aýdaýyn. Komitetler meniň allergiyam. Ya adam bolarsyňyz, düzelersiniz, tawba edersiniz ve halk taraply bolarsyňyz. Prezidentimiz diýip öwüp oturmajaksınız. Bir ýerine ot basylan ýalak çyrap bilen hakda jyzyrga olup boraňyz. Agam bastı, sebebi edilýän işlere. Oturup Nuryny bitirdiler. Dur Sultany ýanaşdylar, Dur Sultanyň üstüne Nura hüjüm etdiler. Nury bitdi. Diýdi ki, ýa gümüne gitsin diýdi, çekildi. Indi kim öwüp böler? Indi azady goýup görkezmeli. Azad kanun bilýärdik görkezmeli bilýän. Buların işkän o ýani özlerini gurjak ýasýarlar agam. Özlerini gurjak ýasýarlar. Çemen ören aydany da sizin aydanyňyz bolmajak, bizim aydanymyz boljak. Biz hem diýeriz ki, bizim aydanyňyz. Şunun diýeni bolmaýar var. Allah'ın diyeni boljakdyr diýer. Allah'ın diyeni ýa-da çemen öre şu öwliýada gezip gören wagty buların hemmesinde de çemene de azada da sizin diýeniniz bolmajaktır, Allah'ın diýeni boljaktır inşallah diýip bizim diýenimiz bolýar diýip diýer. Ne? Sen bilen duşşanda näme diýdi? Serdar saýlarys, bizim diýenimiz bolar diýip. O şey diýdim. Serdar saýlandan näme diýdi bir adat gaýtbaýyp kepka
Yurt efir açacağım Men deyip başladı. meni Ada görürsüňiz tayfa plança aýdyr men kabinet ministrde oturup efir açaryn diýen bolup oturdy çyşyp. Hani Meni oyunlar yurtda başa bak barmaz ikizi oturdu öyle mara ağam efirde meselem Floku bak ikizi efir açıp oturan vakti görürsünüz tek men Aşgabat'ta netip boz efir açıp oturan Aşgabat'ta efir açar. Näme özleriniň şol liberal partiýamyz bolar nämämiz bolar dikked ve bu zatlar ýangyş gitdi. Puç oldu. Eyvallah. Çemen öre referandum isliýatdy kıygyryp başlady. Bir tane video goýdy ýadyň düşýär. Çemen öre aýban goýany video referandum isliýatdy diýip bilýär. Urkoçy diýip. Urkoçlar diýip söwüp. Men o videosunu hem aýyrdy bilýärmi? Ele şu täzeden aýlap öwürüp, täzeden aýlap öwürüp. Oho, gelip başlandy da aldymy? Başkalar oynap bilen haklar bular. Şol kellede bir programma bularda başka programma yok. Programmasız. Näme şol eski döwründen, Stalin döwründen 70-nji ýyldan galan programma var kellesine başlatdyrmýar. Buna maýtdan bagar diýerler. Serep oturup pikir etip halkı köçe çıkarmak için gıygırıp efir açıp böröndür Sultan. Yani halkı köçe çıkarmak için efir açıp gıygırıp böröndür Sultan. Bu edek halkı köçe çıkarıp siz halkı yok ettirecek bolýaňyz diýip Nuri bilen Talip'e napadat etdi, doğru değil mi? Bu habarı nereden aldı? Kimlerden aldı? Men bilýän bularyň diýdi arkasında bir plan gizlin planlar o diýdi. Bu habar nereden? Ana şular ýetirýär. Şular ýetirýär agam, şular edýär ortalygy garşdyrýar. Anam şular ortada dawa döredýär. Anam şular efirleri gyzyşdyrýar. Anam şular agam. Köremedim abi. Çünkü bunların kellesinde bir zat var. Mesela şu öwnen bäri oturan düşünce var kellesinde. Ýöne bir adam gowy bilýärler. Türkmenistanyň halky parahowy boçka. Bu parahowy boçka partlaýmasyn diýip gorkarlar. Bu halkyň öňüne bir lider çykar, bu lideriň izine düşerler diýip gorkarlar. Gaýgys Atabaýew çykjakdyr, ýa-da Aýtakow çykjakdyr, ýa Cüneyt Han çykjakdyr, biri çykjakdyr, hakmaýny soratdy. Bu döller başına dökülenek Türkmenistan'ın toprağına atababalardan geliyor. 75 neslin pamiti olyadeken adamın kellesinden ha. Mesela 75 arkan nauka, medisina bunu suutlaptır. Hatta din İslam'ımıza maydi 75 arkanın nemesini götüren, mağlumatını götüren kellende. 75 arka ne mi demek o? Keminden nereden seyretsen 100 yıla 1000 yıla var dire ya. Yani bu din düşmanları, Allah'ın düşmanları, Müslümanların düşmanları, Müslümanları yok ederiz, dini yok ederiz, İslam'ı yok ederiz deyip verenlerin oynayan oyunları. Şimdi bunlar kim esası? Elbette ki işin içinde İsrail var, elbette ki işin içinde Amerika var, elbette ki işin içinde İngiltere var, Angliya, elbette ki işin içinde Orsiyet var, Rusya, elbette ki işin içinde Hıtayam var. Yani Hıtay, tarihi gowy bildiği için gadim tarihte Türklerden yeňip bilmeyen, başa çıkıp bilmeyen näme etdi? Divar kurdu şu Türkler bana azar vermesin Oğuzlardan bir daşrakta özümü koraýyn divar bilen. Olar bilýän nähili halkdygyny, nähili milletdigini. Şoň üçin 1938'de biliniksiz bu bir respublikalar, döwletleri bölen wagty Gündoğar Türkistan bolup duran ýurdy Stalin aldı da Mao Zedong'un eline verdi. Mal bular näme şey sana berýän bular diýdi. Yani şo wagtda adamlaryna degmediler, kösemediler. Täki ine bädäki milleti uhlady ýança. Bir gapdaldan o taýda din diýarlary ýok etdiler, bir gapdaldan bäde dindarlary ýok etdiler. Öňkü 15 respublikanyň içinde. Näme üçin oynadylar bu oýunlary? Dini İslam'ı gazalap yer yüzünden ýok etmek üçin. Emma Allah Teala näme diýär Kur'an-ı Kerimde? Kapırlar wagt sarf etjekdirler. Birgiden baýlyk, mülk sarf etjekdirler. Emma ene de Allah'ın diýeni boljakdyr. İslam yer yüzüne hakim boljakdyr. Ve elbette ki İslam'ı yer yüzüne ýaýan kullarymyň nesline ýene bergejek yer yüzüne İslam'ı, şeriaty, halifaty ýaýmaklygy nesip etjekdir diýär. Şolat bolmasyn diýip bular ýörüýte milletleri gardylar, garışdyrdylar, Türkleri, Gruzinler, Grekler bilen bulaşdyrdylar. Bizleriň halklary Eýran bilen bulaşdyryp bilmediler de
Orta Aziya halkyny Orsiýadan halky bilen bulaşdyrjak. Bolamdyr o hele Orus, Türkmen, hele öne köpleşden boldy. Türkmen, Özbek, Kazak, Türkmen, Täjik, Türkmen, o Kırgız, Türkmen, Kazak, Türkmen, Galpak, Türkmen. Şoňalak birleşikleri bolup durdy. Hatda Uygur Türkmen maskaralarım var. Näme boldy? Bozup bildilermi? Bir atanyň, bir neslin çağasyny Allah Taala şeýtdi ki bu 70-100 ýylyň içerisinde ýene şo millet bir-birinden gopmady. Ganyny bulaşdyrmak istediler. Kellesindäki pamitini bozmak istediler. Ýene bozup bilmediler. Kim bozdular? Orsiýadan halkyny bozdular. Onun doğulu bozup bilmediler. Ondan öler ýaly gorkaýlar, näme boljagyny bilen aklar. Putin gorkusyndan töweregine 20 milyonluk goşun saklap oty, 20 milyonluk, 25 milyonluk bular İslam zadyny berip Erdoğan Türkiýede saklap oty 15-20 milyonluk goşun döretdi. Kim o? Kadirov Çeçenistanda saklap oty özüne değişli bir näçe milyonluk goşun bilen saklap oty halkynyň aglawa bölegi däl, esasy bir bölegi. Kimlerden ibaret? Yetimlerden ibaret döretdiler. Yetime diýdiler ki senin hosaryň men, senin başgalaň men, senin hojalygyň men, senin goramalyň men diýär. Allah Taala näme diýär? Ey mümin musulmanlar, ya eyyuhellezine amenu. Hakyky müminler dine Allah'a sığınar, Allah'dan yardım sorar. Emma kapırlar ve tağutlaryny gorumak üçin oşun ýygnarlar. Çünkü olar Allah Taala'dan gorunmak dilep bilen oklar. Çünkü Allah olar goramajakdyr. Ve iman eden nesillere öňe öýrenmeklige, tağutlaryň tahtyny ýykmaklyga, heykellerini pytratmaklyga, Allah Taala'nın şeriatyny, adalatyny yer yüzüne getirmeklige Allah nesip etjekdir inşallah. Belli bir kullarına biz bilemiz haýsysyna. Yani arzu edýäs, tama edýäs, dilek edýäs, ýalwarýas. Bize bugüne çelli ýogatjak, aty öldürjek diýip berenler hany? Ne ýogatyp bildiňiz, ne aty öldürüp bildiňiz? Birgiden oyun spektakl gurmadyňız. 5 ýyllap oyun oynadyňız o, 5 ýyllap oyun oynady o bular o. Birgiden adam döredi. Üstümizden gülüp vahaha hi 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 adamlar bizi dinleýär. Adamlar seni dinleýär olsaň näme boljak? Saklarsın, bugün sakla, yetir sakla. Belki imana gelensin, Allah nesip etsin. İmana geleceksiniz inşallah. Allah'ın tuzağına düşeceksiniz. Allah'ın tuzağına düşen adamları Allah Teala diýär ki iman ettirerim ben size diye. Ama iman etmekte direneninize dozağa gidersiniz. Ona da size benim imanlı bendelerim çäräňizi görür diye. Akıllı olanınız gerek ola sövüş meydanında diz çökersiniz, kelime-i şehadet getirirsiniz, iman ettim diyersiniz, bendelerim sizi bağışlar diye. Canali, ne diýer sen azrak gürlemem bir su içeýine. Ma sorajaktym, agzym uğramadym, agam erden gurlap. Hoş geldin Ali. Salam. Sen Türk mektep, waleyküm, sen Türk mektebi gutardın gerek? Men mi? Ha. Yok. Erkekçe yani. Ya Türk mektebi. Türk Ya Ali Mehmet Veli'ni Türk mektepde gutaranlar özüne lakam edin yani. Bu Ali de ağam. Ali de. Men adım kan agam men. Ali de. Yani Görsemiz zaýda. var ya. Ali de bunun. Oňatmy gowy näle ýagdaýlar janyň sagmy? Oo, sen nädýän? Dirli. Malişin nädýär? Malişin Ey maşallah. Beýen aýdym mena. Sen öýlenjekkämi sen? Menem maraýyn diýişini edip bolsa halkyma bagtym rada ýetdi. Bolmasa täze oýunçular taýlap otýlar, tüýdük çaljak oýunçular çykmady bilýärmi? Şu wagt Nurini Dursultany bitirdiler, endi täze gurjak ýasap otýlar. Näil düşünmedim la. Endi ekranlarda halkyň gözüne aktivist bolup görünmeli, halkyň gözünde bir siýasatçy bolup görünmeli, halka bu adalet getirip berjek bolmaly, surata seret. Ine şolary haýtam bolsa bir sistemany Türkmenistanda ornaşdyrmaly da. Leksara sistema suratda dosinet okaşony. Türkmenistan. Eksanak sistem. Näme demokratiýa, şeriat, adalet, İslam döwlet, Allah sağ taraf, halk häkimligi, dinsiň döwlet, prezident şep taraf.
O näil wallahi men düşünmedim. Liba Sistema bu devlet kuruluşu sisteması. Mesela yukarıdan aşağı kaydıyan çep tarafa konstitusiya doğru mu? Demokratiya, halk hakimliği, dinsiz devlet, prezident yönetimi bu çep tarafı. el dinsiz, yo Şimdi bu dinsiz devlet. Ýa dini bar ara bizden el dinsiz devlet olur ýa diýme. bellenilmedik. Ha? Bellenilmedik bellenilmedik? konstitusiyada. Dinimiz belli. İslam deyip bellenilmedik. Allah dinimiz bellenilmedik. Bu tarafa geçenmizde men bilem o gedil onsan ýöne bizinkiler musulmanlar näle bolany meçit we zat we bolan ýöne. ba yani dinimiz bellenilmedik. Bellinen okmy o zatlaryny men bilem ok ýöne çynym bilen ýa. Men gyzyklanam. Mesela gıdıklanır Türkiye Cumhuriyeti layık devlettir, dini İslam'dır dik geçýärdi. Ha bizde Emma dini bunu näme dik Erdoğan- geçýär? Dinsizlik geçýär. Dünyevi dik geçýär. Ha? Dünyevi dik geçýär. Dünyevi dik geçýär. Dünyevi. Ha gorkady bilýärmiş o jaga diýerim maňa. Konstitusiýany açdy okugur. Ya sen özüň şuma aýdyp oturýarsyň ha başarlyk dogry däme? Ya di oturan sen görmele bilmele şu zatlary. Hani sen öňde goýdum ha, bilellem öňde goýdum Yo. ha, ekrana seret. Berdi konstitusiýa däli berdi sen gurnan zadyň bol düşündiňmi? Şu konstitusiýanyň bölümine sinetik görene Ýa-ni dünyevi senin de Türkmenistan sözüň demokratik bolýar. dünyevi devletdir. Men şoňa düşünemem. Yok, men sözüme inanmaly däl, araşdyrmaly. Yo mene görmedim men gyzyklanyp görer. Ýani eliňden şuma Gyzyklan dediğin diýär. ağzını şatat okladyň usta aýda bilýärmi? Ýöne men bilemem. Walla dogonjo men häzir nemeden çykmaly bolýan. Yazılan okmy? Yo borsaň o da edersiň, gorka dersiň, ýani şolar ýalykda taýyn, goýşulur ýaly. Birde açdyňmy çämi? Eliňde taýyn nursun zadyň gelýär. Gelip men ýa bir Walla, delýilim, doğru. mam diýse ýok diýsen, boldy sen onda bala bolyp çykyp gitmeli bolýar. Düşünýäň? Ey dogonjo dini gyzyklanan oklar da o gelip bara şu zatlar gyzykla sen töweleme gyzyklan. Ýani bilýän men şu resk bulaknoda belli awaldym bilýänmi? Ha. Men bilen bunu gyzyklanlar diýip hiç pikir etmedim bilýänmi? Gelip hani şu dinsiz döwletde barada bir nemet diýip so men şu dünýewi dik geçýär, ýagny dini bellenilmedi konstitusiýada. Bilýän häzir Serdar reski Google Play Market'e girip ya da konstitusiýa içine girip maňa WhatsApp'tan uğrasa men şu tag yapışdyrýan bilýän. Ol mesele däl Serdar kompýuteriň başynda Serdar? Emma da ýene şunlar oglanlar bar men Kızılata çalışmıyor. Häzir görýäs. Ýöne şu at neme daýanky? Ali, Veli, Mehmet. 2024-nji ýylyň oktyabr aýynyň 9-mydy, 10-mydy şu o neme 10 diýip barýanna OBS-niň duşugyna Türkmenistanyň wekili adyny familiýasyny aýdanak ýöne videosu var internetde. Kelte çyk boýly saçly biri. Munuň bilen gurumdaşlyk etdik. Bulan ýalbaryp haýyş etdi, video çekmäý diýdi. Gürleşeli diýdi. Problema näme diýdi derdiň, aýt diýdi, biz çözüm tapaly diýdi. Men derdim diýdim. Bir ada sonra jogap ber, birinjiläp diýdim. Biz Türkmenistan döwleti dogrymy diýdim, ha o diýdi. Türkmenistan döwletiniň halkynyň diýdim, nerden seretsen 80-90%-den ýokarragy musulman diýdim. Bilemok diýdi. Onun konstitusiýam dinle men şu wagt aýdy otyryň isle inanma. Men Allah şaýat edýär. Aýan kamera ýok eliňde, ýöne şeýle bolan diskusiýa araňyzda. Hawa düşürme video dedi. Men hemme adı düşürüp berdim, ýalbardy. Düşürme dedi, gürleşerli dedi. Çilim otlady. Çilim çekçek dedi. Pahyr gorkusundan ýa-ni Türkmenistan görämasyn bizi dedi. Türkmenistana çilim çekmek gadagyna hökümet işgärleri. Oysa bilemokdym şuna. Dinleyin. Ay goýsa. Onu bilen ya, onu bilemok. Dinleyin. Ha? Ay Türkmen diýär ki adam çilim çekip bilen o hökümetiň işgär çilim çekip çekip bilermi? Ýa Türkmenistana däl, ýok. Tema çilim däl. On diýdi ki biz diýdi dünýäwi döwlet diýdi. Biz dedim dünýäwi döwlet bolanda nä dedim. Ýewropaňam dünýäwi döwlet. Bizim dinimiz Hristiýan diýip aýdýar dedim. Bizinkiler bizden için dedim dinimiz musulman deyip aydamız yok dedim. Yok dedi bizim konstitusiýada oňa zat yok dedi.
Türkmenistan'ın dini görkezilmedik dedi. Mesela mälerine konstitusiya Türkmenistan'a ombudsman koyuptu. Birinci madde näme diýär? Ütketmeler, goşmaçylar girizmeli, kabul edilen pursatdan güýje girizmeli. 14 sentýabr 2016-njy ýyl. Tak, näme Türkmenistanyň halkynyň adyna kasam etdirler. Biz Türkmenistanyň halky muny kabul edýärisdi. Mesela munyň referendumy geçirilmeli we biziň hem podpislerimiz bolmaly ýa-da ütkeşiklik girizmek barada. Mesela biz Türkmenistanyň halkyna birinji sözü. Biz Türkmenistanyň halky öz gowalymyzy keskitlemäge bolan mizemiz hukukymyza esaslanyp watanymyzyň häzirki we geljekki gowaly üçin jogapkärligimizden ugur alyp ata-babalarymyzyň agzy bir parahat we oňuşykly ýaşamagyny ünden wesiýetlerine we parlagymyzy we umumy adamzat gymmatlyklaryna ıgrarlygymyzy beýan edip milli gymmatlyklarymyzy we bähbitlerimizi gorap saklamagy, Türkmenistanyň garaşsyzlygyny, öz ixtiyarlygyny, dünýä bileşigi tarapyndan ikrar edilen hemişelik bir taraply hukuk ýagdaýyny puhtalandyrmagy maksat edip, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny kepillendirip, jemgiýetde asudalygy we agzybirligi üçin etmäge, halk häkimetini hemde demokratik, hukuk, dünýewi döwletiň esaslaryny berkarar etmäge çalışyp, Türkmenistanyň esas kanuny şu konstitusiýany kabul edýäris diýip başlaýar. Derine bir ağız dinimiz İslam diýen sözi ýok. Dik birinji madde näme diýär? Türkmenistan demokratik, hukuk we dünýewi döwleti bolup, onu döwlet dolandyrışı prezident respublikasy görnüşine amala aşyrylýar. Türkmenistan öz şäherine häkimiýetiň hökmürawanlygyna we dollygyna eýedir. Ol içeri we daşary siýasaty öz başda amala aşyrýar. Türkmenistanyň döwlet ixtiyarlygy, öz ixtiyarlygy we çagy bütewidir we bölünmezdir. Döwlet Türkmenistanyň garaşsyzlygyny, öz ixtiyarlygyny, çak bütewligini, konstitusiýa guruluşyny goraýar. Kanunlygy we hukuk tertibini üpçün edýär. Munda ýok. Ikinji madde. Dünýä bileşigi tarapyndan ikrar edilen we kanun esasına birkidilen hemişelik bir taraf hukuk ýagdaýyna eýedir. Dowam edýär. Bir taraply garada gurrun berýär. 95-nji ýylda kabul edildi, 2015-nji ýylda ikinji gede ikrar edildi. Üçüncü madde. Türkmenistanyň öz ixtiyarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Halk döwlet häkimiýetiniň ýeketäk göz başydyr. Türkmenistanyň halky öz häkimiýetini göskeni ýa-da wekilçilikli edaralaryň üstü bilen amala aşyrýar. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýlemäge haky ýokdur di. Ine üçüncü maddany çykaryp almaly, adamlaryň eline bermeli, hökmüniň maňlaýyna biz erkin seçim isleýär. Den ýurdu eýle otiň edeniň otiň tohum tijiň bilen üçüncü madde bilen ýermek bolýar hökümetiň garşysyna. Dördüncü madde. Türkmenistana jemgiýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Adamy goramak, goldamak, ona hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezipeleridir diýe ýollar Hudaý saklasyn adamlar zeyrenip ýötäle maşinalar adam maşin binmän geçip piýada gezýär. Döwlet her bir raýatynyň öňünde jogapkärdir ve şahsiýetiň erkin ösmegi üçin şertleriň döredilmegini üpçün edýär. Raýatyň janyny, adawraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsi edilmesinin tebii ve ayrı başkalanmaz hukuklaryny goraýar. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenilen borçlaryň ýerine ýetirilmegi üçin döwletiň öňüne jogapkärdir. Seret, döwlet hemmesini goraýar, bütün mümkinçilikleri berýär, hukuklary goraýar diýe izinlenip döwletiň watandaşlary konstitusiýa we kanunlaryň öňünde üstüne yüklenen borçlary ýerine ýetirmäge jogapkärdir. Ýa ştaýda ýazmaly. Döwlet konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenilen şu borçnama hukuklary ýerine ýetirmegi üçin halkyň öňüne jogapkärdir diýen ýerde ýazylmaly zady. Özüniň üstüne jogapkärçiligi ýazýa, emma bu jogapkärçilik üçin watandaş jogap berýändir diýe. Ine 4-nji madde umuman gerek zat däl ýa-da eplep urmaly aşagyny ütketmeli. 5-nji madde.
her bir adamın durmuş taýdan goraglygyny kepillendirýän döwletdir diye gülälek gelejän gyzagazyny öldürenlerine näçe wagt boldy? Entägem netije ýok. Öldürildi, yitirildi, ne prokuror söyledi, ne beýleki. Ýok, eşdiň, sen 5-nji madda gelip ýetdik. 5-nji madda gelip ýetdik. Din barada bir agyz söz ýok. Şoňa many ýetirdiň dämi? Din bar, din tapyldyk geldik. Men görür, menem agam özüm ömür okhoşduran görür. Ya Google'dan aç nägeden ombudsman kim? Ombudsman go to mine Awstriýada Wenada oturan Wepa Hajiýewiň resmi sahypasy. Ine şu ombudsmanyň sahypasy şuna duran madda. Bular men näme üçin saklaýa berdi? Bulara Ýewrosoýuz, Amerika bir demokratik döwletler naýjat eden wagty, ha bizim kanunumuzy okap görüň, sizde barmy şuňal kanun diye. Diýmek bu halkyň sesi çykmaýan bolsa, diýmek halk dawolny diye. Bu gyýgyry oturanlarda seretmäň mun ýaly gyýgyrmaýan däli barmy diye. Onu bularym diýany ýygnana däliňiz diye. Bularym bolýa ýygnayas diýe ýuwaş-ýuwaş ördün börden adam alýarlar. Ana farka da alışlar ýaly, rewşen alışlar ýaly. Türkmenistanda Murat Duşemow uranak, söwgenak, gyýgyranak. Maňa Gurban hökümetiň gol çeken permanyny görkezin diýdi. Koronavirusda ukolurmaly diýdi. Siz dedi maska takmany gadaga ne diýäňiz? Waksina urýaňyz gorsetden gelen diýdi. Men şo karary görjek diýdi. Adam şonu sorany üçin, onu videoga düşürüp YouTube'da goýan üçin şol müdir, şol saglyk öýüniň müdiri munyň üstüne arza ýazyp, bu adamy etmedikleri galmadan türmede çýredi oturlar. Yo, näme agam? Ýa üstünden agam şo YouTube'a goýdyň diýip basyp bilen. Yok. Şonu meni urdy, gorkuzdy, para talap etdi diýip o bara biriniň videosy neme? Ya Türkmen News, ya Kronika Türkmenistan 2020 ýylda paýlaşdy bu video. Serdaram, yani şu Murat Duşemowy iki sana yalan şaýadyň görkezmesi esasında ýygnadylar. Ýagny töhmet adyp tırnağa bastılar bolany. Owa daşyga gidip barýaka gaýynyň işgärlerine topulup durmuşyn, şolara şikayet ettirip durmuşyn we bir aýal bilen bir erkegem şaýatlyk edip görkezme berýär şu taýda. Ýagny o taýda elbetde Türkmenistanda sosial media ösüş derecede däl-de meselem şo bolup duran hadisany kamera alyp sosial media atyp geçen bolsa onda biz ýaýlap geçerdik. Emma o mümkinçilikleri ýok. Şo bolan suwçyda şoňa girmeli. Ya bolýa indi şo bolan suwçydan öýdi nirde ýerip bereken şol realny gaýlar saklarym şol prosto ili näme bolan şo suwçyň öýdi wapçasynda. Ya o YouTube'da var Allah Murat Rahim'den birinin kanalyna va giyip görähän o tema wapşym diyecek bolýar. Egerde şol men ine menim milisiýede işledim men köp ýyllar. Näçe ýyl işläpdirme? 11 ýyl, 11 ay, 10 gün işläpdirin. Şeýle ýazylypdy turda boýda. 4 ýyly okumynyň. Indi şol wagty men görýärdim. Töhmet sistemasy ýöreýär, töhmet atyp basýarlar, nädip ýok diýerler adamy. Senin karşıyına Hudaýdan gorkmayan, Allah'dan gorkmayan hökümet näme diýse aýdyp durjak adam lüböwreme tapýarlar. Meni zorlady diýjegem tapylýar, meni urdy diýjegem tapylýar, maňa söýükdi diýjegem tapylýar, meni baskylady diýjegem tapylýar. Hiç hatdan gaýtmaýar bolar. Şo derece dinsiz halk döretdiler. Emma Yaradana şükür elhamdülillah, soňky döwürde adamlar dinini öwrenip başlady, Allah'ını bilip başlady. Bulan bir gowzat. Men uçaskowy bolup işledim adam halkyň arasynda. Görýärdim bu zatlary. Soňa indi bara ýanky sudja bassa dogry, şoň öňüne gelýär, delil sudjaň öňüne, sudja reşeňesini berýär dogry. Sudjaň çözýän zady ýok Türkmenistana janagym. Sudja maňa näme komanda berilse şo ne diýär? Zakon boýunça sudja şoň reşeňesini priнимать edýär dogry, ýa basmaly. Adwokatym ýok. Seret. Kanunda görkezilen ýok adwokat Serdar ağa. Mesela Murat Duşemow ýok, ýöne adwokaty bilen habarlaşyp bolan o adwokatym ýok. Yani her bir suwut meselesini adwokat tutulýar. Onsan hökümet tarapdan adwokat bermeli, o näle olur ýaly fizilik. Ýok, hökümet tarapyndan däl, hökümet tarapyndan sana adwokat berilmeýär, gardaşym adwokaty özüň tutjaň sen.
Çıktıcısına mı özün çekken sen? Sebäbi ol sen meselen, ol hökümet prosta meselesi anarda däl. bilemok näýlik sistem mesela. Daşynda arabara düşerler ya tutulsan hökümet tarapyndan. Daşında sen doğuncum sen siyasi bozsunlukda ya kaçıp atalga soraňda sana hökümet tarapyndan advokat berilýär. Emma sen özüň meselen. Yok. Sen naprimer adır bir jenaýet Hükümet tarapdan bedava advokat diýär abi berilýär. Ya men ýöne Türkmenistana berilene bilemok, ýöne men berilýär. Berilýär ýöne pullu advokat diýsa çözüp bilenok bedava advokat bazat edýärmi? Ol ýöne advokat ýok Partiýa ýa-da köçüni. şondan aýdyp oturýan Serdar abi düşündüm. Edi ýok hasabynda da bir advokat senin advokat diýär. Seni Palibon Dinle ağam. advokatsy suud Dinle ağam. geçirgen o ağam. dinlärim men Tamam suud praktikandan geçirmez aýdym. gany neme gülalek gellejen gyzynyň advokaty nerede? Gülalek gellejen gyzynyň işini alyp barýan advokat nerede? Ay onu men Hani bilen. gülalek- O özür. Şu opşun menem şonu enaý görýän meselem gülalek gelleje Türkiýede gygyryp emma gülalek gellejenin advokatynyň görkezmeleri, işleri, eden işleri, bolan meseleler wada çözgütler. Hani ol advokat. Yani o taýda Mesela gülalek- durdun içinde kakaz ama da kakaz berdirmenim bilýär. Ama diýildi. Yo indi berdirmesiler mesela olar advokat tutup gülalek gelejäni advokatyň aýdan sözleri bilen birazjyk düşündirip durmalar doğrudan meselem advokat kimin advokaty gülalek geleje bilen gülalek gelejen adamsynyň öldürülen gyzyň advokaty bu gyz kim? Men en atasynyň advokaty bolýar. O ýöne men bilemok da aňarda kakaz näme diýip oturup bilýän bärdi. Diňe ejesi gurlap oturýarda. Şu diýmek gülalek gelejek Yani kimin men maslahaty boýunça gurulýar. özüni oklapdyr diýip şolar ýalyk bir zatlar men gulagymy diýdi. Ýöne men bilemok o da çynmy ýalanmy. Bunu Şonuň üçin advokatyň görkezmesi gerek. Bilýärmi? Seret Ana gördün advokatyň advokatyň görkezme gelen ýa ana advokatyň üstü bilen. Значит advokat bara ortada. Yok advokat var adı advokat. Kartinka var. Ay boldy da Yok. advokat. Boldu değil. Boldu değil. Ben daha başına gelse ne dersin? Boldu deyip oturur mu kan? Başına gelmesin. Barra oturur. Yok, gülalek gelleje advokatyň görkezmesi diýip aýdan o gülalek gelleje öz çaklamaly oýunça aýdyp oturýar. Serdar agam gülalek gelleje. Ine gyzym üçin tutulan advokatyň görkezmesi şeýle boldy, şolar ýalyk maglumatlar geldi diýip açyklanýar. O öz pikirini we eşden açyklap oturýar gülalek gelleje. Emma gülalek gelejän advokaty näme görkezme çykardy? Suud näme reşeýne çykardy? Han bu advokat näme iş etdi? O mesele boýunça gülalek gelejän agymdan bir söz çykdymy? Ay men yo edil. Yok Şolar ýalyk açyklamak menem eşdemok. Ýöne menem gynancym bildim. Yok advokat. Yani var olduğunu hükümetin benden bir advokatı var. Olan böyle yıkıldı düştü diye. Değil mi? Bu sonuçu mu böyle size? 2010 yılda da 2001'de mi 2002'de mi Türkmen Maşin Dövrü'nde şeyler bir görkezme vardı. Yazılmadık kanun vardı. Çok fazla Türkmen Maşin görkezmesi Türkmenistan'a cinayet yok diye düşünce vardı. Ve ne mi değil yerdi? Mesela ben uçaskaya var işleyen buyruk edilýär. İki komşu ursa yarıştırmalı. Ölmese hasap, bıçaklaşsa da, kırılışsa da, ölmese... Ayda tirna Poliseska Akademiýanyň Kutalgyn Turkiýede altın medal öwüp başlamasan boranak altın medal. Yok işledin ýa-ni o zatda. İşledi mi? Ay, gücüge keniň agamanda senem byýpsy. Näme? Gücüge keniň byýpsy diýen men. Diýme. Näme men? Dişçe min topla, dişçe olsaň näme bolýan? İtti, yo men bir 90 boýum var, itti. Evet, Bolýa it. Bolýa. Orça musur diýerler. Musur değil. Evet, senin de Türkmenistan'ın, evet, senin de Türkmenistan'ın Pakistan'da Musul diyen mi? O Yok, sen Türkmenistan, Pakistan'da Musul diyen mi? O musur bar salon. Musur değil. Evet, deydiğim o, senin işini gördünüz. Evet, dur Serdar ağa, Serdar ağa, dinle. Seret, ol vidi, pe ağa. Direniz hak Yok vereceksin. ağam, Bu mesele burmu ne için ağa, Seret, ol vidi, Doğrulay, pe. öz işini doğru berza etmeyen bilek salon. hak vereceksin. Bu musur diyen vakti ben üstüme alınmayan. Ne için? Bolya yani var, bu polislik vidi, pe.
Ay durayda ağamcana etere Türkmenistan'ın prezidentlik vezifesinin işini gördüler. Polislerin işini gördüler. Ağam bir adamın edeni iş için polislik vezifeni gücük deyip ilan edip bilmersin ağam o. Yok, siz bu ne için ayıp ya Hiç onu doğru sen düşünün o. etmeyen gücüge men gücük diyecek düşündüm mü? Sen düşünün o ne için diyen. Düşünün o ne için diyen. Bazı bir sebebi ayıyandır. Kim ayıyan olur, şuna verilmiştir. Ne üstüme alınmayan. Ne için üstüme alınmayan? Sebebi ben işimi hakkı bilen ettim. Vakti doğru ettim. Yanlış etmediğime inanıyorum. Eğer ben yanlış eden olsam, 5 yılın içinde eyyam 50 bin adam çıkardı. 50 bin adam bana kardeşim vardı daha sonra o şehrinden ne? İşleyen yerine daha sonra velayetinden. Sen eğil ettin, sen beyl ettin. Bu adam 50 bin adam çıkardı bana 50 bin pretensiye bildilerdiler. Hükümet bana öyle şayadan tapardı. Toslamayı işem de öğretmezdi beni kahvetmek için, tutturmak için. Hakikaten iş tapardı. Geçmişte edilen cinayet diyordu da ortaya çıkarırdı. Ama yok. Ne için edaydı? Çıktı da kurulutun da adamı. Kayta ne diye? Komşularından geliyor hava. O öğüse daha senin adını tutmak kadağın, familyanı tutmak kadağın, gepin etmek kadağın. Ne için etmek kadağın? Ben ne yapayım? Yaman adam mı? Yo. Bakmak olmuyor. Muğman geplemek olmuyor. Tam da blok var. Kimselerin adını alırsa güveranını çıkarıyorlar. Ne için belirler? Ne mesela ne korkmuş satmıyor. Yardım ettin zümtün. Sizden bir tapa oldum mu? Allah diyen, Allah ekber diyen, benim hocayım Allah'tır diyen. Allah beni niye yarattı? Şu tarafa yönerim diyen. Ya ölürüz ya kalırız, onun çözeyen Allah diyen. Kapırlar, Allah'ın düşman edinenler, İslam'ın düşman edinenler değil diyen. Şeytanın bir de işaret edip bilmeyecektir diye. Çünkü şeytana hizmet ediyen din, Allah, İslam düşmanları kapırlarken işaret edip bilmeye, çünkü Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de ayeti var. Şeytanın hilesi ecizdir diye. Şeytana hizmet edenlerin hilesinin hiç gücü yoktur diye. Onlar ne mi plan biçsinler, biz kim plan biçeriz? Çünkü mümin Müslüman bende bana sığınayandır diye. Ama kafirler öz tağutlarını özleri koruyandır. Onlar Allah'a sığınıp bilen yok diye. Çünkü Allah'a karşı giderler diye. Serdar ağa tuğulamay ağzın yadan o ağam ondan. Yani gurlayalar, 5 yıllar sesimi çıkarmaya oturdum. Dine gurlayan o ağam, dine gurlayan. Dine gurlamalıyım, vakti geldiğinde dine gurlamalıyım. Böyle 5 yıllar oturduk seyrediyip, anne oyun oynamak. Efir diyirlisin ki gurla oturanam siz o neyle kolye mele düşünüm o ağam. Adalet var da, adalet var. Sözleri öyle, yok mu yani? Bolyan şu gurulacak zaattan ilham geliyor mu ağam ya yazıp tayinleyen mi önünden? Gurulacak zaattan ilham gelip gurulayan mı sor ya ağam ne ya bir yerden okan zaattan sonra yadına düşüp otuyor kaşolarına aydıp veriyen mi? Şolar ya iyi gider gurulayan. Sana hormatından cevap ver ya Sere. Ahuda sana hormatından cevap ver. Yardım gurulum veriyen. Yüreğimdeki ayyan, dokap aydamak. Doğru ilham geldi. Olya da ağam. Şunu guruluyup aydamak. Elhamdülillah. Gelsin. İlham. Hemenize ilham gelsin. Sana da iman gelsin, hidayet gelsin inşallah. Kur'an okuyup başlarken çağrılaşıklarını öğretirsin. Cennetlik olsunlar. Çünkü Allah Teala ne diyor? Ben Adem zadı cennet için yarattım. Emma bunun içinde aklını kullanmayan bu dünyaya ağdanan sansıklarım olacaktır. Onların dozakın odunu olacaktır diye. Çünkü dozakın odunu ağaç değil, kılır değil. Ettir, sünktür. Adem zattır dozakın odunu. Cayır yanacak. Ben bu işi men ağam o zakon. Ağam ben bu işi men değil. Bu işi nübüvayet. Düşünüyor musun? Mesela ben sana bakalım kırrımı vereyim ha. O boyun alsan bolya. Boyun alsan. Dinlesene. 2010 yılda ben okul bitirdim. Ve mezuniyet töreni oldu. Yani ne var mezuniyet töreni olan? 300 kınay oldu. 370 adamın içinde ilkinci onun içine girip Hatay'dan çıkıp Türkiye'nin prezidentinin elinden diplomunu almak, altın medalyonu almak olan bir derece de. Dinle. Ay gurledan o yadımdan çıkıyor gurulacak adam sana. Dur gurletme, yadımdan çıkmaya, yadımdan sabiha seyret. Ve şu tayda kasam okuldu, ant edildi, ant içildi yani bütün 370 adam. Ve şu anda yadımı düşüyor. Ve Türk
polisi yene diye benim içimden ben Türkmenistan'ın halkına, vatanına, Allah'ın huzuruna yemin ediyorum deyip okudum. So yemini düşünüyorum değil mi? Allah'ın huzuruna yemin ettim. Türkmenistan'ın halkını, azatlarını, azirliğini, cevisliğini, içerki ve daşarkı düşmanının ömrüm öpüyança koruyacaktıma mu? Allah'ın adının yemin ederim dedim. 2010 yılda. Çünkü Ağzın böyle vurlar, elin böyle da ilk sediyeler aşalar ya edip diyensin la ağam. Ey sandık mı eden nemeler buraya Motor orada atışma balya. Bu indi iş yaptın. Evet. Ben tanımam bir ayettim. Ben seni tanımayayım. Ben sana özüm tanıdı otayım. 20 yıl, 30 yıl bundan kısa kadar neyim bolsa, bugün şu diye otayım sana. Çünkü ben mi bütçeye rahat yok. Öyle iş. Ben kasamı nerede içtim sen? Allah Teala'nın huzuruna ben yemin ettim. Kasam ettim ve şu kasam bana yeterlikli. Ben vatanıma dil yetirsem, elim boğulasın, dilim boğulasın diye kasam okamak mı? Benim için kasam değil o. Yok senin balya işe girmekten, dur ağam durun, işe girmekten sen şu kasam okudun ağam pali bolmasa sen almadın. İşe girmek, ama ben 95. yılda işe girdim, 95. yılda. Ha 95. 95. yılda ben işe girdim, PPS oldum. Sen benim PPS işleyen dördüne tanıyan adamları tapsan, PPS vaktinde aydarlar ki Uday Sakbır'ın bu adamın yerine şahsen girdi, düşünüyor musun? PPS'ten korktular, Kliçkan'ın vardı, Gestapo'da. Ziyatkı iş sağlam, oktun mu ağam? Ağlam ok. Beren adamını çıksın, ben... O da uğurlarda bir ziyatka yok ha. Var şey yerler yok, palibon var. Pomidor khiyar, banka verendirler, burada beren. Ziyatkani SSL getirdi, SSL öğretti, Boruslar öğretti, oraları boyuna alındı. Orada en işe de var. Onun yok vakti yok. Sonraki 30 yılda beter güyecek, ön korkuyadılar. Partiye bizi türmeye basar, partiye bizi Sibir'e uğradır, partiye bizi Moskva'ya çağırırdı, türmede atı öldürürdük, korkuyadılar, korku vardı. Çünkü adalet diyen adı vardı, komünizmin belli kıvır adı adaletti, yine başta kıvır adı, o Türkmen film var. Ayak ata çıkanla diyene bileyenler görünsünüz, ya görünersiniz, masalat veren çağırırlar, görün. Sonra diyor ki, biz inni hakimiyet geldi, komünizm hakimiyeti diyen o. Şura hükümeti geldi diye. Şura hükümeti demek ne mi diyor? Maslahatlı, adaletli hükümet demektir. Kur'an-ı Kerim'in süresinin sözünü alıyorlar. Şura süresi var. Maslahat demek, adalet demek, azizlik, cevizlik diyen kelimeleri alıyorlar. 100 yıl bundan Türkmen cemiyetini kuhru diyor komünistler. Bugün ne? Bu komünistlerin götleri bir şey. Komünistlerin, din düşmanların, Allah'ın düşmanlarının. Biz 70 yıllar bunların dindarlarını öldürdük. Sonra 30 yılda da bunlara para yedirip öğrettik, haram yedirip öğrettik. Ama biz milletin içinden yeter, Allah Ekber diyenler çıktı. Ne mi oldu bizim planlarımız, ne için gören aktif götleri ya köpüsünü. Bir şey ölsünler, yanacaktırlar. Kalp yüreklerine ot düşecektir. Bunu Allah Teala Kur'an-ı Kerim'daydı ya. Yüreklerine ot düşecektir, cayır cayır yanacaktırlar diye, kahırları gelip. Sonunda da Allah'ın karşısına hareket edecektirlerdi. Çünkü bunlar şeytanın arkasında. Ama Allah Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ne diye? Ben ummatına yenişken berkturacaktırım. Yani ummatına ağzı birliği, Kur'an'a, hakka iman eden vaktları hem verecektirim diye. Bugünkü günde bize görüyor ki Allah, iman, Kur'an, dini, okalin, öğrenilin, hak yol İslam'dır, hak yol dindir, Allah'tır. Hem bu dünyamız avat olacaktır, hem ahiretimiz avat olacaktır. Türkmen halkı ağzı birleşen günü, iman eden günü, tövbe eden günü, bütün dünya, Amerika, Rusya, Hıtay'ın, İsrail'in hem zalimler gelip Türkmenistan'ın önüne diz çöktürler halkının önüne. Bizi bağışlan eden etmişlerimiz için. Ötünç soracaktırlar bizi öldürmeyen deyip. Para tölecektirler, cizyet tölecektirler, bizden yaşalı indi bozukçuluk etmeyesip yemin edecektirler. Şertname kol çekecektirler. Sonra geliyor dövür nesip olsa inşallah. Yöne adamlar ne için de geliyor? Dini koşma, Allah'ını koşma. Beni yaradan Allah Teala bana diye Kur'an-ı Kerim'de hem menzili diye. Ne seni yarattım?
Mana sana instruksiya. Şu instruksiyaya göre yaşasan, sen ne bu dünyada ne ahirette hor ve zelil bolmarsın ey kulum diye. Üstün bolursun diye. Takva bilen takva eğesi olsan üstünlük sendedir diye. Ve zalimler senden korkacakdır diye. Bunu Kur'an-ı Kerim'de bize diye. Çünkü inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Menden gittiniz, bana dolanıp geleceksiniz diye. Bu yalancı dünya gıyıskadır diye. Bu verilen miriymişler, miveler size cennetten bir bahçeden bir misaldır diye. Oğlum hemmesi değildir diye. Ve vaktlayınca tagamdır diye. Esas miveler, esas tagamlar Allah Teala'nın huzuruna, cennetinde olacaktır. Esası azap hem ahirette dozokta olacaktır diye. İndem isleseniz bana uyup yaşan, dinimize uyup yaşan, Kur'an'a uyup yaşan, men size hem bu dünyada hor etmeyin, hem ahirette hor etmeyin diye. İsteseniz hem uyman, keyfinize göre yaşan diye. Kâfirleri sonra veriyor. Onda ne Allah Teala zalimlere çağırır, öldürt diye, bunu edin ok, ömünü Allah'ın ok, zalim ok. Allah Teala her kime vakit verdir, hemmemizdedir. Kıyamata çelli vakit var, sonku demimize çelli. Bileninizden kalmayın diye. Hak yolda öğrendiniz, cennetlik. Yalan yolda öğrenlerinizden dozakı olursunuz diye. Namaz okuyanlara gelenimizde her gün 40 gece namazı Fatiha suresini okuyaz, Elham suresini okuyaz. Elham okulmadık namaz değildir buyuruyor çünkü. Ve ne mi diyez? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyez ortasında. Yani sana yalvarıyoruz ve senden kömek soruyoruz. İhtinas sıratal mustakim diyez. Bizi doğru yola özlerine nimet verdiklerinin yoluna koy diyez. Yani bu sure açıcıdır, Kur'an'ın başlangıç suresidir. Bizleri gayril mağdubi aleyhim veleddalin yoldan değenenlerin, sapıtanların, ütgenlerin, yoldan çıkanların, senin kazağına uğrayanların değil de özlerine nimet verenlerin yoluna koy diye. Fatiha suresini okap bolya söyleyeyim. Bakara suresi geliyor. Bakara suresi gurrun verip başlıyor. Yahudilerden gurrun veriyor. Hristiyanlardan gurrun veriyor. Faraondan gurrun veriyor. Bunların haysi dozakı oldu, haysi cenneti oldu görkez ya. Musa aleyhisselam ve ona iman eden mümin Müslümanlar cenneti oldu diye. Ona karşı gidenler, Allah'a karşı gidenler dozakı oldu diye. İsa aleyhisselam'ın şeylik düşündür ya. Demek özlerine nimet verdikleri ve doğru yola koydukları kimeken? Peygamberler ve müminlerdir. Ve bugünkü günde Allah'ın davası, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in davası kıyamata çelli devam edecektir. Çünkü Allah-u Teala Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam peygamberlerin sonkusudur. Ve orken peygamberlerin möhrüdür. Ehli alemlere peygamberdir diye. Cinlerin ve adamların peygamberdir diye. Yine de bir ayette diyor ki Fussilet suresinde men insanları ve cinleri bana ibadet etsinler deyip yarattım diye Allah Teala. Bugünkü günde biz Allah Teala'nı kırada koymalı mı? Bir adam telefonu laptop ya, telefonun kaptanına instruksiyon çıkar ya. Sen instruksiyaya göre ulanmaşanı, instruksiyada ne diye knopka basmalı, internet girmeli. Telefon bilen alda hoz dövsene, etmersin ha. Çünkü telefon hoz dövmek için değil. Telefon ulanmak için, kitap okumak için. Yani kitabı gitti oğudun edip otla diye ne kitabı oku deyip yazıktırlar. Yani bunun kullanılacak yeri belli. Bunun bilen sen bayağı kullansan kullanırsın kâfirlerde yakındırlar. Ama ya da kartina ya da yeni burada ya da şkaf. Şkaf ne için gerek? İçine koş koymak için gerek. Sen şkafın içine maşin dıkmarsın ha. Sığmadan onun içine maşin şkaf. Gelin eşik açmak için. Maşin için garaj var. Garajın içine de maşin koyuyorsun, beylik kızartları koyuyorsun. Garajın içine gidip yaşamarsın ha. Garajın içinde garaj maşin için. Senin için öy var yürüytü. İnstruksiyası belli. Kur'an-ı Kerim'e şeyle Allah Teala da diyor ki ben sizi yarattım. Ben sizin durmuşunuza koşulmanısız karşı geliyorsunuz mu diye. 1500 yıl bundan önce kafirler, müşrikler ne mi diyen olsalar bugünkü günün kafirleri, müşrikleri, dinsizleri hem şu an diyor ki. Bunlar bolacaktır elmada mı? Yani bir adam dine karşı çıktı ya da 1000 adam ya da milyon adam dine karşı çıktı deyip biz onun gepine gitmeli mi? Elbette ki değil. Her kim bileni yaşasın. Hatta bir neçe yüz yerde Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin sonuna gelenler, gurrun vereninden sonra Allah Teala diyor ki
Hiç aklınızı ulanmar mısınız diye. Çünkü size akıl verdim diye. Akıl kimlerde var? Evet, perişteler var ve dozakılık cinler var. Akıl periştelerde var. Cinlarda ne var? Cinlarda nefs var. Nefs kimde var başka? Nefs yine de hadi Allah'a emanet çağların kulağına azan okuttun değil mi? Ağam bolmaz haram men musulman. Ay tüvele. Onun için Kur'an oku kardeşim başka kitaptan başka kitap biderek. Kur'an hakikatir. haçan Arap dili öğrenirim şonda hocam. Şimdi Arap dil öğrenirsen haçan öğrenecek. Haçana koyup oturayım. Onlar nesibeli unu vardır ağam bilemek nesip. Başta ne etmeli? Başta edilmeli işler var mı dünyada? Düşünmeli sen o sözüm ağam. Yok, son okarın vakti bolana diyene başka işler var mı dünyada? Badır da ağam bilemek belki de şunu gelir belki de erti gelir. Amin inşallah Allah azza hidayet Allah Teala yazanlar da manglayma haçan okumalığını amel bilemek de erti ne olacağını bilemek bu nesibeli unu var. Sonda yani öleceğimizi bilemiz yok, diye çıkacağımızı bilemiz yok. Yo, benim yetimle var. Benim musulman adam, benim dinim seviyen adam nu. Öyle. Edil Kur'an okumalı, konkret öğren okudum ben okumadım diyecek. Men orsilini okudum. Katını açık görmedik değil ha. Katını açık gördüm. Benim Kur'an'ım yani orsilini açık gördüm ben. Yani yok Borsasını okudum, Türkmençesinden okudum, Türkçesinden okudum. Yaşlılar kakamla Türkmençesine getirdi yani. Edil olara yardım için öyle son öğrendim bile bakanım orsilini okudum. İtomana dediler öğrenecek olsan Kur'an'ı Arap dilini öğren birinci ondan sonra Kur'an'ı öğrendiler ma. Şimdi kim deydi sana? Neyse olan kızık kıl der. Neden saklap oturmayın. Allah'a emanetsin kardeşim. Eline kovu seyret. Allah'ın dini iman üstüne, hidayet üstüne. Şol ağam Kur'an'ı edil konkret din taraftan gidecek olsan ağam seni dinçiler gelip bırağı sözlenen oturdurlar. Son üçünü Yere oturdurlar. Zaten men pikirimçe Arap dilini kadiyan ondan son patımızın manisini yine Arap dilini öğrenen son düşünüp bolýar. Kur'an-ı Kerim'i Arap dilinde okuyanlar hem Arap dilinde yazılan tefsirlerini okuyanlar. Yani tefsirsiz Kur'an-ı Kerim'e düşünürsün, mealini okarsın. Çünkü Allah Teala diyor ben size Kur'an'ı açık düşünecek bir dilde indirdim. Adamların gürleyen dillerinde öğrendim diye. Ve sizleri milletlere böldüm öyle aranızda ehli katnaşık edersiniz diye. Ehli milletleri, dilleri yaradan Allah. Kadağına dili Türkmençe okuman, Rusça okuman, ol manisi yanlış olur, beylek yanlış olur diye Kur'an-ı Kerim'den bir ayet tapacaktırsın. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Rus, Türkmen, Türk, Polak 4 dilde okudum. 4 dilde okudum. Mindem yine bir dil öğrenip oturuyor nasip olsa. Onda da okak görecek. Kimler var başka dilde okuyanlar önem gürleşeceğiz. Ütkediler mani yok. Slavesni periyot var. Yani bu Slavesni periyotun kaptılına tefsiri hükmen okumalı. İmam Bukhari'ni okumalı. İmam Müslim'i okumalı. İmam Ebu Davud Tirmizi'ni okumalı. Çünkü bunlar açıklama getiriyor. Bir Kur'an'ın ayeti haysi vakada geldi. Mekke'de geldi mi? Medine'de geldi mi? Mekke'de ağzı birlik sövüş bu cahillere, kapırlara karşı esas ayetleri geliptir. Medine hicret edilenden son yurda ne edip dolandırmalı, sevda ne edip etmeli, ekonomika ne ehli olya, politika ne ehli olya, diplomatiya ne ehli olya, maşgala katnaşıga ne ehli olya, şongalık medeni kanunları uydurmak için geliyor. Yani medeni ayetler var, Mekke ayetleri var. Doğru değil mi? Doğrudur. Şuna göre diye ki yani kim o bir aydınçı var? Türkiye'de aydınçı vardı, Ölkütü Kaya Han'ın. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bize hatta ticareti nasıl yapacağımızı bize öğretti diye. Ama Kur'an-ı Kerim'in her bir ayetinde de geçer ki diye aklınızı ulanmar mısınız diye. Benim mümin bendelerim, bana iman eden bendeler aklını ulananlardır buyuruyor Allah Teala. Bugünkü aklını ulanman, demokratiya sürüklenecek olan ben sana ne diyeyim, ben sana saklap bilmeyin. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah Teala'dan
Neme süresinde şu an Zümer süresinde. Ey Resulüm sen kıynanma. Sen yüreğini ağırtma. Baram, iyi Sen bunları inandırıp bilmersin. Senin vezifen aydık gitmek iyi yayınlar sağ ol Allah'a emanet. Senin vezifen Kur'an'ı ayt, düşündür, tebliğ et, iman eden eder, etmediğin başka yoluna devam eder, olan özünün edeceği işi. Ey mümin Müslümanlar, ey hallizine amenü diye. Ediz dildeşler, ediz doğanlar, ediz Müslümanlar. Allah-u Teala buyuruyor ki, hiç ölmeyecek yali bu dünya için yaşan, ya ertir ölecek yali hem ahiretiniz için yaşan diye. Bu ne demek? Yani ertir ölecek yali ahiretin için yaşa diyende ne düşünmeli? Ben hiç ölmeyecek yali bu dünya için yaşamalı, o zaman mal mülküne malmıka, onu al değil. Ben ölmerim. Ben bu dünyalık işi ertirem ederim. Ama ertir ölemem mümkün. Bugünkü vakit namazımı kaçırmayın. Kur'an okap olacak olsa okayın. Ki adama hayır söz aytıp bilecek olsam aydayın ki dilimden çıkan söz bana sogap yazılsın. Ne için dilimden çıkan söz bana günah yazılmalı. Ben birine söylesem günah yazılıyor. Birinin gıyvatını etsem günah yazılıyor. Oğurluk etsem günah yazılıyor. Bolar olmalı iş etsem günah yazılıyor. Ondan bir hayır iş etip yetişeyin. Birine yakış söz aydayın. Ağla oturan adamın yüzüne yılgırayın. Kovu sözüm aydayın. Diğer berden adar Hudayın adarı. Hoş adam oğlu məteç zadı hoş sözdür. Hoş söz aydın depesine teç olur. Kim bilip dur bir saattan geç olur dik kutarya. Direli sözge deysen ne? Ne ettin ağam? Bağda gitti mi? Ya yigidem kaçırdın ya. Mara ettin mi ettin yigidi gurle dayacaktım da. Bular bara oturup sine diyen da. Yigidin Bilmiyorum edarası ya, belli oldu. bilmiyorum. Evet, yigidin işleyen yeri belli oldu. Ne mi dedim ben ona? Komitetçikleri 95. yılda Papuya Suat'ın götünü de tırmaya tıkıyordum. Hey, bir tırcıtele tıktım diyenden tızırlap çıkıp gitti o çırap bilmedi o sögünmeyin. Bär yani sögmeye çıkıp gitti da zamana geldi yerine. Gelsin. Yöne her gelene Kur'an diyemeli, ayet diyemeli, Allah diyemeli. Kur'an'dan başka etmeli değil. Kur'an'ı aytsak, dine Allah imanla çağırsak, sonra bolacaktır inşallah. Hani sen gürgürlemeyin o gözekleri. Ya doğrudan ayttın ha. Mara yani o yigit o lay diye uğradı. Oca aldım ha ben o der o cızırına battı o bunun dedim Mara. Sebebi Sinityan olsan 4 tane efirlerde yöne gizli ettiler oğlum şomukam deyip çıkıp kılıklap Nuru bilen Talip'e hücum etti biliyor musun? O bakam gaz ver ya ayak aldığına. Emmesi gaz ver ya. Indi ortada oyuncu yok daha. Indi oyuncu öğretmeli. Täze aktif Talip'im çekildi. Nuram çekildi. Indi täze artist gerek. Artist oynap durmalı. Eğer yurt dışında bir artist oynap durmasa Türkmenistan'ın Avrupa bilen alıp baran siyaset olmalı. Biliyor musun? Mesela şu vakit opozisiya dilinde şu vakit geldik karize özün bilýän. O alybergi meselesi bilen uğraşyp böler. Olaň aýyn tek hökümet bilen siýasy meselelerde gidişmäne eli degen ok. Bir Murat Kurban bilen Muhammed diýe şu var. Bular hemen tek Gurbangulydan aýrylyp bilen oklar Gurbangulydan. Gurbangulyga garşy göreşýärler. Serdara garşy göreşýän prezidentiň alyp baran siýasatyna garşy göreşýänler bir ikimiz var diýmasak. Indi yine birisi dörümel da indi bir karşılıklı taraf bilýärmi? Yani indi çepekçe dörümýär, gönden göni çepekçi dörümýär we döretmeýärler. O meselem şartlyk döredi, soň maksat döredi. Indi bular ýala kereket dörümýär agam. Edil gönden göni hökümeti goldap hiç kim gelmeýär. Gönden göni hökümeti goldamýarlar. Emma gelip şol onun efirine varıp ol aktivist eyle, bunun efirine gelip ol aktivist beyle, men sizin işinizi eyle görýän diňe şolar ýalak.
Yani özara çatışık öğretmeli bilýän, özara çatışık bolanda näme ýöne? Bu özara çatışıklardanam jemgyýetler maglumatlanyp otyr. Bu da ziýanly agam. Sebäbi iki tane siyasi hereketçinin çatışmaklary esasında birgiden maglumatlar ýüze çykýar. Meselem Nuru bilen Dur Sultan bire garşy gürlän wagtlary sinetsen birgiden maglumatlar ýüze çykdy. Adamlar maglumatlandy şol ortada. Yani iki tarapyň dinleýijileri maglumatlandy we huşgarlygyny elden beren oklar, görýärler, bilýärler, pikirlenýärler indi. Bu peýdaly agam. Sebäbi diýilende adamlar agarany saýgaryp başlady. Bilýärmi? Sebäbi indi hiç kim Çarjowski diýip gürlemeýär. Indi hiç kim Mariski diýip gürlemeýär. Indi hiç kim Aşkavadiski diýip gürlemeýär, Balkanski, Krasnovodski diýip gürlemeýär. Indi her kim Türkmenistanly diýip gürleýär. Sebäbi 5 vilayatyň 5-sinde de şu milletler ýaşaýar. Ine 5 vilayatyň 5-sinde de şu milletler ýaşaýar, köp bölegi hem Aşgabatda ýaşaýar. Şonuň üçin Aşgabada 4 vilayatyň maşinlary girip bilen ok. Öden paýtagat bolup otyr Aşgabat, ýagny Türkmenistanyň paýtagty, emma türkmenler öz maşiny bilen Aşgabada girip bilen ok. Näme üçin? Sebäbi Aşgabatyň köp böleginde türkmen däl agam. Aşgabatyň etaj jaýlarynda o Sowet Soýuzyň gurup giden jaýlary bar. Onuň diňe daşyny remont etdiler. Onuň diňe daşyny kraskaladylar, içi şo Sowet Soýuzyny gurulan etaj jaýlar diňe daşyny renklediler, onuň daşyny renklediler, daşyny odanladylar, renk kurdular. Bunyň içinde aslanly türkmen ýaşany ogagam. Şonuň üçin Aşgabatyň içine türkmenler girip bilen ok. Ene meniň pikirim şular ýalagam mara. Galanam. Ene suratda hemme zat açaçan görkezdi. Bu men özümden oýlap tapamok. Bu zat Türkmenistanyň nemesinde bagam. O 2002-nji ýyl. Bakın. 2002-nji ýylyň milletler sanawyndan aldym men bu atlary. Türkmenistan döwletiniň içinde ýaşaýan milletleriň sanawy bar. Türkmenistan Türkmen milletinin kidir diýär. Yani Türkmenistan döwleti, Türkmenistan topragy Türkmen milletininki, yani Türkmen halkynynki we bu taýda birgiden ýaşaýan milletler bar. Ve o milletleriň hem sanawy bar. Ene bu sanaw şol döwlet tarapyndan bellenilen sanawlar bu, gardaşlarym. Bu men muny özümden oýlap tapamok. Ine şular Türkmenistanda ýaşaýarlar we türkmençe gepleýärler we şularam ýurtdaşynda işleýär. Şularam ýurtdaşynda işleýär. Şularam ýurtdaşynda şularam içinde jenaýetkar emma, şularam içinde haramzada emma, şularam içinde erbetler hem bar. Bularym hemmesiniň dokuzy düzüw däl. Şularam içinde erbetleri bar. We şularyň hemmesi 5 vilayatyň 5-sinde de ýaşaýarlar, dolanjyk gör. Hemmesi ba hem yerde. Şonuň üçin türkmenler dip almaly däl, türkmenler diýmeli däl. Sebäbi Türkmenistanda serediň näçe sanak millet ýaşaýar o Türkmenistanda. Bular hem ba. Gunakarlajak bolsaňyz bular hem gunakarlar. Türkmenler gunakar, Türkmenler eýle, Türkmenler beýle diýen çaňyz, bular hem gunakarlar. Şolar hem ýaşaýar Türkmenistanda. Şolar hem Türkmenistanda çörek ýýýärler, Türkmenistanda dünýä geldiler. Orsam var, Ermenem var, Yahudam var, Nemsem var, Inglisem var, Xitayem, Hindilerem var, Kareylilerem var, Gürcülerem var, Berberler, Lezginler, Siganlar, İslavan Ruslarem var, Fransuzlarem var. Ba da ba. Bular hem gunakarlar. Näme üçin bular gunakarlamaýaňyz? Esasan hem esir açyp türkmenler gunakar diýip gürleýänler. Türkmenler gunakar, Türkmenler gunakar. Bular näme? Näme üçin bularyň adyny tutup bilmeýäňiz? Gorkýaňyzmy? Näme bole? Ürkýäňizmi? Sebäbi agamjan bu esir açýanlaryň köpüsiniň özü türkmen däl. Şonuň üçin diňe türkmenleri gunakarlaýar, düşünýärmi? Diňe türkmenleri gunakarlaýarlar.
Türkmenler Türkmenler. Bularım bar ha, bularım efir amatçalar. Efirlere de geliyorlar. Türkmence gurluyorlar, Türkmence komentar de yazıyorlar. Şular hem yurttaşında cinayet ediyorlar. Şular hem yurttaşında apornada düşenleri var. Cinayet ediyorlar ama oğurluk, kezzaplık, haramçılık hemmizat ediyorlar. Bak o. Erkekler ama kızlar ama. Olar amaydın ha o. Türkmenistan'ın içinde de şolar yalak. Şulardan cinayetkar ama näme bilen hemmisi akça cüce duruyor diýanylmy. Bilen hemmisi bir akça cüce päkidedir. Hiç iyilik, erwetlik, cinayet işini etmeýändir diýanylmy. Edýärler elinde var ne edýärler? Gaýta bilen edýärler Türkmenler köpüsi edýänem däldir. Emma olin her bir zada diňe Türkmenler buna karlaýarlar. Ýok bir öýle dünýä o. Ýok öýle bir zat. Şolar ýalak sen etseň Azat Haýatbaýewa degdiň bolynam ýigdem gitdi. Aýtakfam gitdi gördüňmi? Sebäbi amisiýa Nuryny bitirmeli, Nuri bilen birlikde Sultanan bitirmeli. Nuri'nin hareketinden bitirip otu ve öden bitik gitti. Sine diýem ortalyk sakinleşdi. Bular başlady awady öwmäne. Käşke biz tanamayan bolsak, käşke biz bilmeýän bolsak bular bar. Şu birlerini öwmeli, birlerini öňe çykarmaly, soňra onu oýnady, oturmaly bar. Käşke biz bilmeýän bolsak, görmedik bolsak. Bulatlar başımızdan geçmedik bolsa. Oturup bir zada sine diýanda özlerini liberal dik görkezýärler. Men demokratik cemiyetiň wekili dik görkezýärler. Emma olin gelip haýwat atýarlar, gelip kemsitýärler, gelip bolmadyk zatlary boldy dik görkezip seni cemiyete ýigrendirjek bolýarlar. Elinde var ne diýerler soňundan hem cemaat üýşürip akça jüje boljak bolýarlar o. Cemaat üýşürip akça jüje boljak bolýarlar o. Olar ýala kezirlikke o. Aýtdyňyzmy? Aýdan sözüňize jogap berjeksiňiz. Bara fitil. Türkmen halky we türkmenler siziň tüýdüňizde tan soýnajak ýylan däldir. Muni ýazyň bir kenaryňyza ýazyp goýýaňyz, kenaryňyza şöyle diýipçik demir depteriňizde bella o Louisa Hanım diýen bir kino bardy. Louisa Hanım bir zat aýtýan boly, dur bella walyn diýär da Louisa Hanım diýip bir türkleriň serialy bardy. Türkmenistanda wagty görýärdik biz şonu Louisa Hanım diýip. Bir zat aýtýan boly, dur bella walyn diýip eline bloknoda belliýär. Edil şolar ýalak bloknoda belläň. Türkmenler siziň tüýdüňizde tan soýnajak millet däldir. Türkmenler başy Allah ýolunda erecekdir. İnşallah. Türkmenler İslamdan aýrylmajakdyr. İnşallah Allah can bizi bağışlasın. Allah can bizlere rahim etsin. Allah can bizim günahlarımızı geçsin. Allah can bizleri bu zalimlere karşı güýçli kılsın. Bizlere bulardan aralmaklığı nesip ettirsin. Allah can bizleri şeriatını ve adaletini yaymaklığı nesip etsin. Dünya yüzüne İslami dini adaletini Türkmenistan'da yaymaklığı Allah nesip etsin adaletini inşallah. diketmekliği nesip ettirsin. Allah İslam nurunu yeryüzünde tamamlayacaktır. Allah Teala bunu Kur'an üstüyle maýdýar. Burada sen edýän bolsaň, sen siyasat bilen ok, sen eýle bilen ok diýär. Murat Kurbany günäkärliýär, azat kanun bilýär, näme bilýär diýip onu öwýär. Bizi azada garşy gürletýän kişi bolýar. Indi sen bu bilýärem ol, öýden bilýär, bu zatlar bilýärmi? Palka näme diýär da bu näme diýsen, men sana aýdyp düşündirip bereyim. Bular Ya bular şu köhne Nähili proje etdiyse bilen ýöýär, bularda täze metod ýok. Okan ýolumyzyň geçkiden ýolumyza deperak geçen topraklarymyzdan geçip ýöler. Indi geçip ýöler.
O biz o yoldaki kuşlara idik, balıklara idik. Siz ýöne ýüzüne sünkler çöplek gelip otyňyz, kelläňizi ütkeden. Rimski imperiýa ýok, Rimleriň imperiýasy ýitgitdi. Ene KGB-da ýitgitdi, SSR-den ýurdam ýok. Goýun indi o paniatiyalaryňyzy, siziň mucize edip bereniňizi, görmeli bizden düşünjäňizi goýun indi. Siziň kösent bereniňizi görmeli men diýen sionistlerin düşünjesini goýun indi. Ýurdun başynda oturan sionistleriň hyzmatyna geçipdi. Putin hem siyonistin hyzmatyna geçipdi. Hemmeden din düşmanlary, Allahyň düşmanlarynyň hyzmatyna geçipdi ýurdun başynda oturanlar. Oynamany eden nedi otýmy? Şu Gurban Gulyny goýan üçin dünýäniň ähliýetine gowat ýakyp otýlar. Hemme adamyň ünsüni başga ýere çekjek bolýarlar. Başa barmajakdyr zalimlaryň oýunlary. Olar plan bitseler, Allah da plan bitýändir. Allahyň plany boljakdyr, dogrusam şodur. Hakykatan şodur. İslersiňiz inanarsyňyz, isleseňiz inanmarsyňyz. Bir bolaly, iki bolaly tapawut ýok, arkamyzda Allah bardyr. Biz ne Amerika sığınýas, ne İsrail'ine, ne Ýewropasyna, ne başga bir ýerine sığınýas. Biz diňe Allah'a sığınýas we diýeriz ki, Yaradan Rabbim zalimleri, zulm edýänleri, muslimanlara garşy oýun oýnaýanlary çymпытrak delwdagyn etmekligi, yer ýüzüne adalatyny, şeriatyny ýaýmaklygy, Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dawasyny dowam etdirmekligi bizlere nesip müyesser eyle. Yunus aleyhisselamın kavmuna, milletine tova nesip edişin ýaly, bizim halkımıza da, Türkmenistan'da, halka da, ümmeti Muhammed'e de sen şu anda nesip eyle. Bütün dünya yüzünde adaleti yola koymakları nesip eyle. Türkmenler adaleti yola koyan günü dünya yüzü avat bolacaktır. Ve dünya yüzünde adaleti kurmayan Türkmen Müslümanlar olacaktır inşallah başlangıcını koyan. Halifelik gerek olsa halifelige inşallah Allah bize nesip edecektir. Bilemiz kime nesip edecek? Maddileyiz. Çünkü biz adalata yönelsek, adalet baş unsurların biridir. Adalet hemişe olmalıdır. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunu bir Müslüman, beylek tarafı mı Yahudi, ikisinin bir meselesi çıkıp gelen vaktleri eğer adalet Yahudi'nin tarafında olsa Yahudi'ni haklı ediptir. Çünkü Allah'ın ilk buyruklarının biridir, adalettir. Domuz yemek Müslümanlarda da haram, Hristiyanlarda da haram, Yahudilerde de haram. Ama onlar ikisi bulaştırdılar, halklarını dinden çıkardılar. Arak içmegen haram, spirtnoşalarda da haram, bizde de haram. Oğurluk etmegen haram günah, adam öldürmegen haram günah. Bu dinine geltiren ehli hakikatlar Kur'an-ı Kerim'de ne var olsa qadagan edilen, şolarda da qadagan edilen. Yani bular eden edip diyorlar, bulaştırıp diyorlar, şo kellet şorat, ütkeden aklar. Allah'a karşı gidiyorlar, eden ne diyorlar, bayacaklar, pullanacaklar, bu dünyanın keyfini yaşayacaklar. Ne için? Çünkü şeytanın eciz hilesine aldandılar da beyliklerem aldansın ya. Yahudiyem, Hristiyanım bilýär ki mümin musulmanlar 99%, 100% cennete gireceğini bilýärler. Çünkü biz saylanan millet dip övünýän Yahudilerin elinden İsa aleyhisselam gelen vakti ol saylanandıkları ellerinden alınny. Biz saylanan millet dip ýene de gyryp oturdular. 1500 ýyl mundan Allah Taala ümmeti Muhammed'e kim ait bolsa, kim elhamdülillah Müslüman olsa, şolardır saylanan millet, üstünlük müminlerdedir, üstünlük takva eğilerindedir, üstünlük Allah'ını tanıyan, Kur'an-ı Kerim'e uyyan, benim Rabbim Allah'tır, Allah benim elim, ayağım, gözüm, huşum, ağım, dereceğim, oylanım, pikirim bolsun deyip yöreyen müminlerinkidir. Şonu berk billen kazan bir yerlerinize. Biz İbrahim aleyhisselam bizim peygamberimiz diýäs. Biz Musa aleyhisselam bizim peygamberimiz diýäs. Biz İsa aleyhisselam bizim peygamberimiz diýäs. Biz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizim peygamberimiz diýäs. Ve Rabbimiz Allah'tır diýäs. İnnellezîne kâlu Rabbunallah. Rabbimiz Allah'tır ve peygamberimiz diýäs. Ve Rabbimiz Allah'tır diýäs. İnnellezîne kâlu Rabbunallah. Rabbimiz Allah'tır ve
Hebil yukarı gelecek yok mu hiç kim bir? Sorak verecek, zat edecek. Öyle sana dindarlar gelirler, bir sorak verirler, oturdurlar. Kimi nira otur diýäňiz? Derdiniz näme? Sen oturdurlar. Derdiniz näme? Sen kimi getirecek? Dinin üstüne çekeleşmek, davalaşmak, cedelleşmek ne doğrudur? Adamı dinden çıkarar. Allah Teala buyuruyor Zümer suresinde öz aranızda din vardı, Kur'an vardı, çekeleşmeň diye, davalaşmaň diye, birbirinize erbet lakam dakmaň diye. Eger de şonu bilip durýan din vardı davalaşacak bolsalar, onda ol adamlar bilen biziň etjek gurrumyz hem ýokdur. Onlar özleriniň kuwalyny özleri seretsinler. Sen gelerde oturdurlar. Ey tövbe etdim, estağfurullah. Ýeriş näme diýmeli indi bulara? Hatta biraz ben efiden çıkıp gidiyor. Ya surat täzelecek bolýarmy? Konstitusiýa. Ne adamlar konstitusiýa. Näçenji ýere geldik yana? 13-nji madda. Döwlet adamyň 3-nji maddany goýatda saklan. Dirilişde 3-nji madda bar. Şonu çykaryp ekrana goýsana. Türkmenistan halkyň hiçbir böleginiň hiçbir kuramanyň ýa-da aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýlemäge haky ýokdur. Neştaýdan mani çykarmaly. Diýmek, Aýran Muhammedow, Serdar Berdi Muhammedow we töwerlerindäki ýaranlary döwlet häkimiýetini eýläp oturlar. Emma muňa haky ýokdur diýe. Halkyň hiçbir böleginiň haky ýokdur diýe, adamlaryň haky ýokdur diýe. Ýene-de ýükü halkyň üstüne ýükleýär, konstitusiýa bilen milletiň işini görýär. Döwlet häkimiýet kanun çykarjy, ýerine ýetirji we kaziýet häkimiýetlerine bölünýär. Olar bir-birini deňaramlaşdyryp öz başda hereket edýärler. Hani Türkmenistanyň döwleti, häkimiýeti kanun çykarjy bolýar. Ýerine ýetirji we kaziýet häkimiýetlerini. Olar bir-birini deňaramlaşdyryp öz başda hereket edýär. Milisiýa öz başda hereket edip bilýärmi? Prokuror öz başda hereket edip bilýärmi? Sud öz başda hereket edip bilýärmi? Bilen oğay kaýsy? Haw. Seret ağam, bulan özleri gelip polise sökmörlüğünü, prezidente sökmörlüğünü öwredýärler. 3 aýdan soňam sen polise işgärlerine söktüň, prezidente söktüň diýilen aýyplama bilen gorkulyp başlaýarlar. Sen etdiňmi? Meselem men ýa soraw berýän-de, o polise işgärlerine bu wezipe bu. Bu wezipe sen hökümet wezipeli adamlarna sökgän bu wezipe diýen olanam men sökgän diýýärler. Sen edýärmi? Ýagny sökmöklik dogry ýalar edip görkezýärler. Wa, bular şol tarapdan gidip otyr. Men musulman diýä, mene bir rat diýä, bular Kur'an kappaşadan gaçýar. Indi beýleklerin bulardan göz alyp, meselem bul wezipe agam, meselem Türkmenistanyň konstitusiýasynda kabul eden wezipeler, meselem prezidentlik wezipesi, ministerlik wezipesi, polis wezipesi, ýol gözekçilik gullugy wezipesi, häkimlik, arçylyk, bular hemmesi wezipe. Bu wezipelerde işleýän adamlaryň haramzada bolmaklygy belli, ýöne wezipe agam. Bu Türkmenistan döwletiniň guruluş sistemasynyň wezipeleri, ýani şu konstitusiýanyň kabul edip alan wezipeler agam. Wezipede günah ýok. Bu wezipeni harlaýanda günah bar agam. Doğrudan meselem sen polis dip sökmersiň, meselem plany isleýärsiň. Meselem aýdarsyň Türkmenistanyň polis ministrliginiň başlygy plany haramzada diýersiň. Doğrudan ýöne sen polisler diýmeklik bu wezipeni köpçülik bilen almaklyk. Bul prezidentlik wezipeni boka sokdular agam. Tebe prezidentlik wezipeni bir owanyň başlygan pirini zawat eden ok, ýani kabul eden ok. Meselem biziň watandaşlarymyz häkimlige, arçylyga baran wagty men prezidente arga ýazjak diýsem, bar kime ýazsam şoňa ýazýar. Ýani prezidentlik wezipeniň degeri gaçdy. Güýjü gaçdy agam, wezipeniň işini gördüler bu wezipede bellenen adamlar.
Düşünýärmi? Bravo. Menin canymyň ýanýan zady bu. Meselem sultanlar synedik gör oturyp häze sultanlaryň wezirleri, sultanlaryň ýa komandirleri buyruk goýberse nähilek şoňa boyun eýýärler, tabyn bolýarlar we berjaý edýärler. Bilýärmi döwletden buyruk geldi diýip näme edýärler. Emma sen bilen diýýäň da meniň arzama seredilmese men prezidente ýazaryn diýýäň we eýejem bar gitse kime ýazsaň şoňa ýazýarlar o. Iň belgisi polisiýa bölüminiň işgärleri, ýöneköy dejurny işgärleri ýa PPS'ler bolsun ýa gaýşny, gaýoşy PPS'ler ýa gaýşnikler bolsun. Bulara üstünde şikayetde bulunjak diýsen, seni arz etjek diýsen, bar gitse kim arz etsen şoňa arz et diýär. Ýagny wezipelerin güýjüni, wezipelerin bir nemesini, awraýny zedelediler diýärler. Zedeledi diýmekliň türkmençe manysy harladylar. Bu wezipelerin güýjüni, awraýny harladylar sebäbi nirde bir bizdenlikler, nirde bir işini oňormaýanlar, nirde bir diplomuny pula tasdiklady, pula oturarlar, allylar. Bular hem wezipeni harlaýarlar. Meselem polisiýa wezipetke alýarmy? Wezipeni harlaýar. Wezipeniň işini gördüler. Sebäbi polisiýa hormat goýanoklar. Ýani kam gelýär danym güjük bolup işläpsiň diýär. Ýagny polis bolup işlemeklik güjük diýip hasap edýärler. Synedik görüň, ama bu wezipeniň işini gördüler o. Açık bu mikrofon yap. Bolmajak zatlar yani polis wezipetini harladylar, gaý wezipetini harladylar. Açylyk, häkimlik, suwut, prokurorluk, prezidentlik wezipetini harlady. Bular ömründe görmedi bular ýaly wezipeni. Bular ömründe görmediler. Bu wezipeleri ömründe dastoyny da bular münasip däl o wezipelerde işlemäni agent bolmana. Ya agent wezipesi näme? Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri diýmeklik bolýar. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri. Bu wezipeler näle harladylar o agam? Bular Türkmenistanyň milliligini, bütünlüligini, halk asudalygyny, halkyň agzy birligini goramaly işgärleri. Bu wezipe bunuň üçin niýetlenen içarlyk üçin, ara bolmaklyk üçin, dawa jenjel döretmeklik üçin niýetlenen däl bu wezipeler o. Eyvallah. Ýöne şolar ýa-da bilimsiz, sowatsyz. Amcan, seretseňe bir adam, meselem şu ir döwürde o gereýin satýan köpde bir wagtlar narkoman baronlar bardy, gereýin satýanlarym komitedi, prokurory, ministri ony muny arkasyna alyp şonu imitlendirip oturýar adamyň hiç kim degmeýär. Ýagny ýöneköy участковый baryp dur, birine sen gereýin satýan baryga sen işini görerin diýip bilmeýärdi. Diýse de şol участковыйň işini görýärdiler. Düşünýärmi ýa awuryň işini görýärdiler. Mesela şoňa garak diýjek birdi, men diýir şaýat şoňa, öz başymda da geçdi, bir kitin başdan näet geçeninem gördüm. Bular ýokary wezipeli adamlary imitlendirýärdiler we pestäki geçip görenler bulara gelmez ýaly edýärdiler. Çünki baran adamy birini ýakyp goýberýärler, otlap goýberýärler, boldy osaň. Sen pul aljak boldun, sen pula gyzyklandyň, para talap etjek boldun, etjek boldun, betjek boldun diýip bir adamy ýakyp goýbermek, bir adamın türmäge basmak, çağalaryň gelejegini ýakmak döwlet işinde oturanlaryň hiçbirine de gyzykly däl. Bulary gyzyklandyrýan, halal bolsun, haram bolsun tapawdy ýok, ady pul bolsun men baýamaly diýip ılgady. Emma dinini unutdy, imanını unutdy. Ýöne bilen ok, dinini, imanını unutdygyny. Ýurdun içinde KGB-ny ýerleşdirip goýan molla işanlary bar aýny. Muňa bar ýa, muňa ýykylýar işanmagy mollaga men näme etmeli? Näme etdiňe şeýle. Sana zorlap alaňa ýok. Günäleri bağışlatmaly, şuňalar üçür berýän, zekat berýän, ücrüni çykarýan, puluň maňa getirip berýän. Men özüm sen aklak goýberýän, ýa-da ol käbir mollalar bar. Adyna maýdaýasym geldi, tu birdiň daştaýdy aýtmaýyn.
Ana meçide algamaly, plan şiha koymaly, plan adam uçýardy, plan adam derýär, tesakdyrýardy, plan adamyň nefesi güýçlüdi, demi güýçlüdi, şey diýärdi, bey diýärdi. Gelin şuna tagzim eden, şuna wada edin ýa-da arada o türkler paýlaşyp ýörler. Egegine sakally var adam 50-50'sinden 60'dan geçen bir adam şihin barıp ayagyny öňüne eňilip ýörer, Hudaýyň öňüne eňilenýär. Sen bu adama näme diýjegini? Sen muňa dindar diýjekmi? Dinin enesini görüp bayan adamlar şolar, ýurdun içinde dolu şoň garaklary. Ýene de adamlar o Kur'ana uyman, Kabe seyretmen, ana öwliýä gidin, şehitliklere gidin, mazarlıklara gidin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdyp gitdi. Näme bolsa şo bolsun, jahiliye döwründäki ädetlere dönmäň diye. Emma bular näme etdi? Öwliýanyň gapdalyna müjewir goýdy, müjewir öňdüňe öwliýä seredýärdi. Emma 30 ýylda, soňky 30 ýylyň içinde müjewirligen bir para pul gazanylýan ýere getirdiler. Öňler sandıklar bardy o. Ýöne sandıklaryň agzynda gulp ýokdy. Şo tak düşen pul şo tak sowulýardy. Emma endi näme? Meçitleriň öňüne, şehitliklerin öňüne, öwliýalaryň öňüne her ýerde sandykly, agyzy gulply sandyk bar. We bir sanaga molla bar. Molla bersen, käbir adamlar molla berýär, sana bolsun 5 manat diýe, körpençäň aşagyna sokýar eski juýusyna goýýar. Sandyga taşlanam, sandyga taşlaýar. Hökümete gidýär, çünki ona mas giýjek opsiýat tapşyrmaly. O mollaň ýanyna bar ýa. İşana molla bu öwliýän başyna aýlanmak dogry däl diye. Ýemme-de aýlanyp sen islemesen aýlanma diye adamlar aýlandyrmaly gele ýokardan gelen buyruk şeýle diye. Adamlary öwliýän başyna aýlattyrmaly diye. Aýtmy, adamlar şu öwliýän başyna aýlansaňyz kapyr bolýaňyz, dinden çykýaňyz diýen ok. Çünki şo molla da şonu bilen ok. 2 sany aýady, 2 sany süräni, 3 sany süräni ýatlaýar. Gelen adam pul veriyor, o kav oturuyor. Allah can baylık ver, rızkalı ver, bereket ver. Bizi ahirette peygamberin hatlarına koyamdır. Böyle yaxşı dilek ediyen. Emma neme diye de bir misal getiriyor da. Bir adam avariye olup öldü diye. Bir adam avariye olup öldü. Bizim ölünün yanına barıyasta diye. Emniyet kemeri takmalı, arabayı hızlı kullanmalı der. Trafik lambalarına dikkat etmeli. Ona dikkat etmeli, karşıdan gelene dikkat etmeli, hızlı sürmeliler deyip yolda ölmezlik için yerine getirmeli nemelerin var ha, usloviyaların, nemelerin, pravilaların. Maşini 40 bilen sürmeli yerde 100 bilen sürsen belki kurtoy pavorot bağlıdır, öleceğin belli. Ve plan yerde yuvaşarak sürmeli yoldan çağları geçer. Onu yerine getirmeli, belki bir çağa geçer, hayvan çıkar. Yani avariye olup ölmek mümkünçiliğin var yerde yolda yol belgileri vardır. Ve bu yol belgilerine uymayan ölen bir adama gelip durup o kahve otursan neyem böyle edil şolar yağlık ölen adamın üstüne var Kur'an'ı okumak şuna benzediyor. Yani Kur'an'ı yerler okumalı diye. Akıllarını kullanmalı diye. Bu ne? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve yaratan Rabbimiz diye. Adamlar. Oyanalım. Fatih. Yeter elini. Oyanalım. O aydamlar gidip kelle alalım. Aydamlar gidip öldürelim. Aydamlar gidip kıralım diye. Çünkü Allah Teala'nın Kur'an tuzağında hiç kaçan Rabbimiz bizim hiçbirimize zulüm ediyen değildir. Her bir insan özünü zulüm ediyendir. Allah zulüm eden değildir. Kur'an-ı Kerim'de de yazıyor. Ben size zulüm etmek için yaratmadım. Cennetimi almak için yarattım. Sina'dan geçirip diye. Emamının karşısında Adam ata yaratılan vakti, can üflenen vakti kim var? Ortada şayet hükmünde perişteler var. Allah Teala var. Perişteler var. Ve cınlardan olan şeytan var. Ne diye cınlardan olan şeytan? Ben elimden gelen her zat eder. Oyun olmayan diye. Bütün secde etmeyen vaktinden secde edecekler diye. Ne midir senin bana buyurma karşı gidiren diyecek? On benden ondan üstün, on benden pes diye, üstünlük korkusu. Yani adamların arasında şeyler. Men gowy, sen yaman, men ak, sen kara, men bay, men üstün, sen pes, men vazifem var, senin nemen var diyen adamın üstünlük görýän, özünü beğenýän birini görseniz, bilin ki şol adamda şeytani häsiýet vardır, uzaklaşın ondan diye. Dostluğa kurman gerek bolsa diye. Çünkü şeyle bir dövül gelecektir, kıyamet mahşer günü
adamların köpsi keşke şu dost dip belleğimden gün doğru bilen gün batar arası alak tap aramız olsa da bunu tanımasadır bilmesedir bunu uzaktan dursalım diyordu. Hem de hakikat Kur'an'ın içinde 50 olanlar elindestir. O kime varıp yetiyor, kime varıp yetene onu Allah biliyor. Yani bugünkü günü dava şu arada gitmeli. Cencel şu arada gitmeli. Bu dünyamızı avad etmek için, ahiretimizi avad etmek için diğer Kur'an-ı Kerim'den öğrenmeli. Düşünen dilinle oku. Çünkü Allah Teala diyor ya Kur'an-ı Kerim'i okan, manisinin üstünde pikirlenin, hovlukman diye. Bir Kur'an-ı Kerim'i zıbırt der şapır şapır okamak bile hovluğup okuman diye. 15 günde okan, bir ayda okan, yani manisini düşünün diye. Mantığını düşünün diye. Sizin aklinize ben yarattım diye. Ben size Kur'an-ı Kerim'i cınların diline, kuşların diline, itlerin diline, hayvanların diline uğradama diye. Yeryüzünde yaşayan bir milletin diline uğrattım diye. Ve o milleti Allah Teala sayladı. Arapların arasından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah sayladı. Biz hem Allah Teala hem için sayladın deyip sonra vermeye ne hakkımız var? Biz kim? Biz uymalı değil mi? Uyar uymadık uymaz. Yurtta adamlar cay kuruğu diye daşlar yurtta işleyerler diye. O cay kuruyorlar çünkü adamlarda umut var. Bu rahatlar kurtarır. Zulüm hiç kaçan uzun süren değildir. Zalimin hiç kaçan ömrü uzak olan değildir. Giyeceğinin ardından hemişe Allah'ın izniyle gün doğuyandır, yaktılık geliyandır. Şunun yanıken bu Türkmenistan'ın karanlık günleri kurtaracaktır. Ve Kur'an-ı Kerim'deki sürede yazılışı yalar. Kim benim Kur'an'ıma uysa, men onları karanlıktan yaktılıklara çıkararım. İki dünyasından avad ederim buyuruyor Allah Teala. Hadi diyelim. Töle Serdara var, gowzatlar aýdyp berdin, siyasi zatlar, dünýewi zatlar, dini we şoňa benzer gowzatlardan mysal berdin. Men bir zady begen ýani agam, biziň watandaşlarymyz gözlerini beş köpükke ala edip gulaklaryny herreýdip dinläp oturýarlar. Men şoňa da begen ýan, öwrensinler ýani. Näheýlek eden wagtyň, meselem bir ağaç çapmak isleýän. Ağacı çapmana baran wagtyň eger sen öňden bäri ağaç çapyp gören bolsaň, sen bilýän ağaçy nähilek şekilde çapmalydygyny, dogry dälmi? Emma sen ağaç çapyp görmedik bolsaň, meselem men owa gedelenje bardım. Owa gedelenje baran wagty maňa elime palta berdiler, dänim bar ağaç çap diýdiler, agacy görkezdiler. Bulam o tikenekli maklura ağaç, tikenekli ağaç. Men elime palta aldım, dänim hazanaklap bardım da şu agacy çapça kop ağaca goloýluşjan, o çöpü gözüme girýär, endamma çümýär. Ay gydylgan oldum men şol ağacı çapynçam. Elime tiken bar çümdi. Ay ozun gydylgan olam tikenli ağaç bolansa, o tiken çümen ýerem awap çiş ya bilýärmi? Şu maklura ağacyň, o tikenekli ağacyň endammy çümýär, çiş ya, ağır ya olam mara. Ay ozun menem otydym çapylmän oşonda. Men ýanyma geldi, indi kimin gelenini, kimdigini aýtjak. Geldi ýanyma, geldim, oturdu men ýanymda, ýüzüme seredip oturdy. Näme desin gelýär diýdi. Ey menem aýtdym şu möjek bolup o depe çykyp uwlapym gelýär diýdim. Uwlap bir gyýyrsam diýdim. Olam güldi. Ağrıýarmy diýdi endamjan. O diýdi mene tikenin çümen ýerleri, ellerime ağrıýar, agacy çapyp bilmän otyn diýdim. Ola şonda paltany aldy. Eline paltany aldy danym diýdi. Seret diýdi, bula agaç diýdi, bu da sen diýdi. Indi sen şu agacy çapmak isleýän diýdi. Ene çapyp bilen ok näme üçin diýdi, sebäbi sen kelläňi işleden ok diýdi. Kelläňi işletjeksiň diýdi. Bir agacy çapmak üçin oturup pikirlenjeksiň, kelläňi işletjeksiň. Indi häzirki wagt biziň watandaşlarymyz dertde gedipdi, kyn günde gedipdi, sebäpkärin kimligini bilmän ejir çekipdi. Ejir çekýärler. Bilýärmi? Ejir çekýärler. Bu köremälim. Bu köremälim. Öňe näme üçin kelle işletmeýärler? Näme üçin? Sebäbi bilen oklar, bilen oklar.
Bize de bilýän adamlar aýdanok biz meselem şu zatlary bilmekliğimize, şu zatlary öwrenmekliğimize 5 ýyl wagt gitdi. 5 ýylyň içinde yalançysynam gördük, ogrusynam gördük, kezzabynam gördük, alkaşynam gördük, jelebinam gördük, düzügünam gördük. Yüzüne garap yalan sözler oturan adamlaram gördük. Dindarynam gördük, dinsiznam gördük, hemmesinam gördük şu 5 ýylyň içinde. Görmediňimizi gördü, goýdular gıran degenler bar. Ýagny birindi bildiklerimizi aýdýar. Bildiklerimizi. Ey watandaşlar, bu açylýan efirler siziň derdiňize derman bolmaýar. Açylýan efirlerde derdi aýtmalmyka, derdiň aýdyp gürlemelmika diýip düşünmäň dogonjukkom. Sebäbi aktivist men diýenleriň efirini derdiň aýtmalmyka diýip düşünýärler. İlla ki efir açylsa derdi aýtmalmyka diýip düşünýärler. Dogonjuklarym bu taýda siz derdiňizi aýtsaňyz da, siz göz ýaş döküp ýalwarsaňyz da derdiňize derman bolmajakdyr. Siziň bar edip biljek zadyňyz medeniýetli bir şekilde öz TikTok kanalyňyzda video goýmaklykdyr. Bu näme? Bu habar bermeklik. Sebäbi bunuň üçin wezipede işleyen adamlar bar. Ýagny türkmen watandaşlaryny sosial mediada hasaba alyp bulara seredip oturan ýörüýte işgärler bar. Sosial mediany kontrol edýänler. Meselem interneti kontrol edýän bir giden işgärler bar. Hökümet tarapyndan bellenen wezipelerde oturýlar. İnternet kontrol edýärler. Ondan soň bu telegraf altyn asyr bar, telegraf altyn asyr. Bulary kontrol edýän ýörüýte işgärler bar. Bular siziň maglumatyňyzy görmeli we de gerekli ýerlerine habar bermeli. Ve buların köpüsü edýärem şonu. Buların köpüsü edýärem şonu bar. Şonuň üçin siziň bar etjek zadyňyz çöldäki çopan jaň edip habar berýär başyna gelen belany. Yurtdaşyndaky internetde video goýup habar berýär başyna gelen hadisany. Siziňki diňe başyňa gelen hadisany habar bermeklik. Siziň derdiňize derman bolmaklyk, siziň aladaňyzy etmeklik Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda hökümet işgärleri. Siz diňe bulardan talap edip bilýäňiz. Siz diňe bulara ýüzlenip bilýäňiz, dogonjuklarym. Biz näme edip bilýäs? Bizlere siyasi harekette koşaklar, prezidente narazilik bildirmek isleyenler bu meselelerde özara maslahatlaşıp bilýär. Her kim öz pikirini paylaşıp bilýär. Meselem, men Türkmenistanyň prezidentiniň alyp baran siyasatyndan narazy. Bu meniň konstitusiýonly hakkym bu. Men bunu beýan edýär. Dogrymy? Dogry. Bolýar, bu zatlar meni üçin dogry bolup biler we men ýa pikir edýän adamlar bolup biler. Serdar aga da şonu alak, hemmesem şonu alak dogonjuklarym. Şonuň üçin kelläňizi işlediň. Ağacı çapmana baran wagtyňyz ilki oturup pikirlenjeksiňiz. Men ağaç çapmak isleýän, bul ağaçyň hem tikeni bar, tikeniniň hem zäheri bar. Men muny nädip çapyp bilerim? Nähilek şekilde men özümizi ýan ýetirmesiz hereket edip bilerim diýip oturup pikirlenjeksiňiz. Ýedi ölçäp bir kesjeksiňiz. Suw görmän balak çykarman dogonjuklarym. Suw görmän balak çykarsaňyz soňra suwda gark bolarsyňyz bar. Soňra halas etjek bolýanam gark edersiňiz. Serdar aga, sen näme diýersiň bu aýdan sözlerim barada bir goşant goşýa bir bellik bille. Azıcık uzakrakta nemeden telefondan ve haberini ucurmuştur. O kıymeti verenler. Biraz ne var abi? İşte doğanlar elbette ki kolumu sağına getirdi. Maşin almak için, maşin sürmek için Türkmenistan'a asaplaştırdılar. Hakkı belli, parası belli, pul cağladığını berýän, seni okuvada yazdırýarlar, seni spravkacığına berýärler. Göz üçün bir egzamene girip çıkýan pravacığına möhür getirip berýärler. Şolar ýaly Polisiýa akademiýasy, şolar ýaly Milli Howpsuzlyk instituty, şolar ýaly Goranlyk instituty, şolar ýaly Mahtumguly adyndaky
Ýokary näme döwlet institutundaki hukuk fakültesi, Apriyal diller fakültesi dil öwrediýändir bilemok, ingilis dili bilmese bolmaz. Şoňa hukuk goraýjy edaralaryň işgärlerini taýarlaýan ýokary guramalaryň institutlary hem para peşkeş bilen. Med institutu bilýän adamlar 6 ay med institutu okuýar, emma grip keselini nädip barlamaly bilmeýär. Dermanam ýazyp bermeýär, kitap açyp ýazmaýar, kellerden ýazyp gidip adamlar Türkmenistandaky doktorlardan hayır tapyp bilenok, pulun tapan Eýrana gidýär, Türkiýe gidýär, Orsa gidýär. Garaz bir ýurda çykyp özüni oňartyp bilse şoňa gidýär-de. Sebäbi aňyrdaky ýurdun bilimi bar. Hindistana gidýär o adamlar, Hindistana gidýär, Hindistanyň doktory gowy diýip. Hem arzan diýip, hem bilýär adamy öldürmeýär diýip. Emma biziň ýurdumyzdaky doktorlar adam öldürýär. Yarım mollalar adamları dinden, imandan çıkarıyor. Kanunu bilmeyen dövlet işgärleri, KGB'şnikleri, mıhama işgärleri, dine pul almanı, korkuzmanı, hayvat atmayı, men neyde işleyenim bilyen mi? Ey, men kimdigimin tanayan mı? Kim bolanından? Sen kim bolanından? Adam, etten sünkten yardılan adam hemmemizim. Kim bolanından? Zaten yurdun başına prezident bolanından. Etten sünkten yardılan adam öleceksin. Bize mi ölecektiriz? Ölümlü dünyada yaşayaz. Bu davamızı sürdürüyaz. Ve 5 yıllar ettiler, beyttiler milleti hem oynadılar hem sovattılar. Hem sovatlar azam güçlü depkinle adamlara Türkiye'de dokument ne edip almalı, şey etseniz bir yerler, beytseniz bir yerler deyip güçlü depkinle adamlara dokument almanı öyle de oturdular. Legalizasyon olmanı öyle de oturdular. Ve hakimiyetin planı başa varmadı. Etçek oturan oyunları suya düştü. Diğerisinde ayçiyarak suya düştü. Dernekleri bu halkın akımının ömrünü almalı. Onun için erzemiyetler oylar tapmalı. Erzemiyetler ne mi? Ama siyasetçi var. Yine falan var, yine piştigen var. Privatine dedim yanına hikayeler adamlarına ardına attı. Siyasetçi yok, adamlar meydanda. 5 yılın içinde institutu hakkı verdiler, okulu hakkı verdiler, bilim alıp verdiler, bir kitap, 2 kitap bitirip verdiler, etmediler. Bolup duran hakkı analiz ettilerdiler. Mesela diğerisi sonra ya şimdi ne ettim? Ben oturayım, bolup duran hakkı vermedim diye. Mesela diyeyim ki, ne için diğerisi kanallarında bunları ilettiler. Belki de oyunlar 2020'den beri. Ondan yok 2018'de oynanan oyunları var. Ondan yok 2019'da oynanan oyunları var. Galiba ise 1993-95 Serdar Ağam. Kalbarat Çeyi'nin Sapaklı'nın oynanan oyunları var. Ha? Ne var? Menin YouTube kanalım yapılandan son talip Google harekete geçti sen ettin mi? Menin YouTube kanalım yapıldı. Şondan son talip TikTok'ta bayağı hareketini siyasete öğürtkür. O men YouTube kanalım yapılandan son bu TikTok'ta açacağım çıkmana başladı. Şu atlar başladı. Daha ben YouTube kanalım bum gitti da. Sen kanalın kim zarf edenler belli ha? Meydandan zarf gelen ama benim kanalımda öyle aktivistlik böyle zarf ettiler senin kanalını. Zarf yaptık böyle. Ova öyle boyuna var da yani yani benim vardım arasında. hemmesi zal uğradıptır o ağam. Hemmesi. Nuri, Dürsultan, Alişer, Atamra, Ahmet, o Avrupa'daki o neme Enecan Salih vadagi, o Bakdagi hemmesi zal uğradıptır o bile. Esası yönü şu Nuri'nin jalvası, baran vatan havarların jalvasını kabul ettiler, YouTube kanalı yaptılar. Ama beyleklerin çıkıp bölüm verdi. Ben ettim, jalv ettiler. Ne için jalv ettiniz? Ne mi vardı o tayda? O tayda kronika vardı. Təze dönen cemiyet gelip görüp bilýärdi, oýnalyp duran oyunlara göz yetirip bilýärdi. Adamlar bilmesin tarihi yok edeli, tarihi yok ederiz,
ertir özümüz istediğimiz ýaly tarih ýazarys. Bu halk goýun, bu halk mal ýana gelip aýda oturşýaly. Biz näme diýsek, şol boljakdyr diýip halky äskermeýän, halky söýmeýän, halkyň düşmanlary kän ortada gynansagan. Ona şeýle sorag berýärler. Hökümetin şeýle oýuny bardy. Emma bu hökümetin oýuny puja çykdy. Ýöne hökümet oýunyň puja çykanyny boýun alasy gelener ve meniň 100 milyar dollarym bar diýär. Bu hökümetin başynda oturan biri ve şunça pulum bar bolup men näme üçin çözüp bilem ogy diýär. Hem ýere gaz berip oty, oňa da gaz berip oty, muňa da gaz berip oty. Ana diýikde gürrüň edile egerde musulman bolýan bolsa, haja gitip gelen bolsa, näme üçin Mirzaýew ýaly çykakka "Ey İsrail, ey Netanyahu, gel özüňe. Näme etip ýörsiň sen? İşin görürüm sen meniň halkymyň nähili halkdygyny bilýärmi? İman eden Türk iman milleti var. Üstüne uğradarın diýmäni başaryp bilen nokta ýurdun başyna oturun. Diýmek, bilgeçleyin getirdiler şunňalyk. Näme diýin näme indi? Aýtsaň aýdy ber, meni bilgilense içim doly. Allah bilýär, Allah haýrlysyn etjekdir diýip bolar. Men oýlanaýarsyňlar. Oýunlar boşuna gitjekdir. Oýunlar başa barmajakdyr. Onun için ehlinizde vakit var, zaman var. Tövbe edin, Kur'an okan, hesabı devlet vazifesinde işler görenler, komitetten görenler, bizleri gören vakti, rahatları gelip bizleri gözünde oku olmayan akçak olup görenler, vaktilerden tövbe edin. Sizi oraya isteyip aydiyanlar, sizi oraya bilmeyecektir. Yani sizi özüm bilen korkuzam ol, ya kelim bilen korkuzam ol. Allah'ın gazabından olur sizi koramajaktır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ol hem var. Ahiret mahşer günü oda düşenler birbirine tavin bolup, size tavin bolupdyk. Hani bizi çıkarınlar dozoktan diyecektirler diye olara tavin bolanlara diýjekler ki biz özümüzi çıkarıp bilemiz, sizi näde çıkaraly? O zaman biz size izimize düşün diýemiz aga, ya bizi goran diýemiz aga, ya goldan diýemiz aga. Sizin keyfinize, hoşunuza gidýärdi, bizim yanımızda gezmek. Gezdiňiz, etdiňiz. Bari ýanyň indi, bize mi ýanýas? Size mi ýanyň diýjeklerler diýip. Olaryň size berjek jogaby şodur. Dozok Allah'ın kıdır. Cennet hem Allah'ın kıdır. Bu yeryüzü hem Allah'ın kıdır. Bizim her birimiz hem Allah'ın kıdırız. Şonu biljek bolmaly. Ey Türkmen, asli Türkmen bol, Kazak bol, Kırgız bol, Täjik bol, İranly bol, Turanly bol, tafawut ýok. Şu taýda ýalypdyran haýsy milletten bolsaň bolan, elhamdullah musulmanım men diýen bolsaň, çağlarymyň gulagyna aýat okudýan, Kur'an okudýan diýen bolsaň, bu işi düzeltmeň, dogrulamaň, amala aşyrmaň ýeketek ýoly Allah'a iman etmekdir. Ehli halk olup Allah'a yalvarıp tövbe etmekdir. Bağışlayan Allah'dır. Halk olup, köpçülük olup bana tövbe edin. Ben size kabul edeyim tövbanızı ve sizi cennetten bir parça verip yaşadayım diye. Yunus Aleyhisselam'ın halkı onu inkar etti. Kabul etmedi. Karşı gitti, daşladı, zındı, inanmanı gezdiler. Ve Yunus Aleyhisselam ahirin nanemeden düşüp, ıhtardan düşüp bunlarında inanmazlar diyen vakti Allah'ın buyruğuna karşı gidip yurdunu terk etti. Bilmeyerdi çünkü Allah bana dedi sen de yetir koşar çıkarsın, halkını görürsün başka şey yapdayın diyenler ona inan, onu dinlemediler Allah'ın buyruğuna karşı denize gidip kaldı. Onun için var yurdu, varlığın içine düşenden son Allah Teala tövbe etti. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Öğrenelim şu duanı. Bu dua tövbe istiğfardır. Ey Müslümanlar istiğfar edin, tövbe edin, kabul ediyen mendirin buyuruyor Allah Teala. Gelin birlikte la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'ım bizi bağışla. Biz özümüze zulüm ettik. Sen bizi bağışlamasan kim bizi bağışlayacak? Sen bizim günahımızı geçmesen kim bizim günahımızı geçecek? Sen bizi bu dünyada ağzı bir adalatta, bol elinçlikte, yaxşı günlerde yaşatamasan kim bizi yaşatacak? Tövbe taşımız düşman dolu, çiyan dolu,
yılan dolu, töwerek taşımız dolu, hemmer dolu. Hemmer töwerek taşımız düşmandan dolu. Birinci düşman şeytan, ikinci düşman esası düşman. Her birimizin içimizde var. Ol hem nefsimiz, plan otur azıktır deyseler, kara nefsinin gönlüne düştü diyeler. Allah Teala nefsine zulmedenlerden eylemesin. La ilahe illallah subhaneke inni kuntu minez zalimin diyene başladı. Serdar ağam, yani näme sebäpden mollalar dini wagt etmeýär? Näme sebäpden mollalar jemaaty üýşürip Allahyň adalatyny düşündirmeýär? Dilen soraýlarmy? Indi men yurttaşynda şu meselelere içine girip düşünüp kaldım, bilýärmi ağam? Sebebi? Mikrofondan çıkaylar öyle. Ses var ya. Bolýar. Yani Türkmenistanyň içinde mollalar jemaaty üýşürip dini wagt etmeýärler da, bilýärmi? Dini wagt etmeýärler. Onsoň menen bari sadakada mollalaryň ýüzüne seredip oturýar, mollalar oturýar, gelýär, gidýär, aýat okuýarlar da dedýärler. Bir arapça bir zatlara okuýardylar, bilýär. Menem en aý görüp sinleýärdim. Soň bir gün jemaat üýşürip, jemaatyň öňüne geçip birsi şular ýalar dini wagt etdi, zat etdi, goh kalmagal etdi, sonra mescit kurdy, mescitde azan aýtyp başlady, zat etdi. Bir 3 ay geçdi, 3 aydan soň mışmışlar çıkıp başlady, herkilek gürrüňler çıkıp başlady. Men şu wagtlar sin çaldım. Oturup sin edýärdim, şu bolup duran zatlary. Bilýän oturup ýagny enaý görýärdim. Köp zatlar aýtjakken. Onsoň bir günem şular ýaly öýür molla geldi. Molla aýat okudy, bir zatlar okudy, zat etdi. Benim soradym şondan. O näme diýär, näme okudyň? Zat diýip soran bilýän. Ýöne şonda şo mollanyň näme jogap berenini bilemok şu wagt bara. Dogrusyny aýdyn. Yani soradyk, näme okuyan sen şu wagt? Näme okudyň, näme diýdiň? Biz şonu bilmek isleýärdim da. Näme okudyň, näme diýen bilmek isleýärdik. Biz bilemiz okuduk, bilýärmi? Arapça okuýarlar, meselem sadaka gelen molla ölüňe meselem biriň ýok bolýar, ölüňe gelýär okuýar. Dogrymy? Ýa tutýan ýadyndan bilýän ýagny, birazjyk bolsa ýakdan bilýän, näme okuýan, eşitýän bilýän. Bolýar toý edýän, molla getirýän, dinleýän, ikisi aýny. Meselem ölüňe gelen wagtdan bir okuýar, bir aýat töwür gelene, toýuňa çağırynda da okuýar şonu, haýsy süräni okuýar, nämäni okuýar, nämäni nirde okuýar, näme diýip otuýar, meselem bilemok da sen bilýärmi, manisini bilemok, näme diýip otuýar, haýsy süräni okap otuýar bu gelen adamlara bilemez okdyk. Enaý görýärdik bara, molla görsek başymyza täç edip ýolda zatda gawat gelse mollaga gel maşyna min diýip bir nira var ýa-da mugudak edip zat edip muňa silo hormat edip soň gözümüz açyly uğrady, soň bilen ýolda el galdypdyrgan bolsa alman neç gidýän bilýärmi, sen ýarakdan bir molla olmaýdy to. Sebäbi gündüz molla giýje ýolda da o. Soň köp zatlara ulalyp gözümüz ýetip başlady. Indi yurttaşyna gelip bil dini meseleleri bilen, siyasi meseleleri bilen gyzyklanyp başladym bilýärmi, gyzyklanyp başladym. Soň wapşe köp zatlara göz ýetirdim. Mara has içkin bir şekilde göz ýetirmäne başladym bilýärmi. Sebäbi Türkmenistanyň dini hereketini, ýagny dindarlary we dini wagt edýän hereketini menin pikirimçe var şu Eýranly mollalar kontrol edýän kadiýan var. Şu Eýranyň molla şi rejimi kontrol edýän kadiýan var. We Türkmenistanyň KGB'şnikler kontrol edýän kadiýan. Menin pikirim soň buňa geldi. Bilýär şu Eýranyň şi molla rejiminiň ýaman uly täsiri var şu wagt Türkmenistanyň içinde. Sebäbi Eýranly parslar türkmençe gürläp ýaman köp wagt edýärler Türkmenistanyň içinde. Doğru. Komitet kontrol ediyor ama.
Komitet bilen biram şolar şiýligi ýaýyp otyrlar. Biram neme Yagova şaýatlary bar, Hristiýanstwa çağıran Yagova şaýatlary bar. Halkyň gündüň kynlygyndan peýdalanýarlar, haýır sogaba edýärler, rad edýärler, dinini değiştirýärler. Meselen men muny Osmanlynyň kinosunda da gördüm agamyny. Nähilek şekilde adamlaryň açlygyndan, adamlaryň kynlygyna duçar bolanlygyndan peýdalanýarlar. Bulara haýyr sogaba edip bularyň dinini ütgetýärler. Bilýärmi, şu wagt Türkmenistanyň içinde dini meselelerinde Eýranly şiýleriň ýaman güýjü täsiri eken. Parslaryň bilýärmi? Parslar sebäpler türkmençe ýaman guwa özlerem dile çeper. Eýranly parslaryň dillerem dile de çeper olar. Odanam gurlýarlar. Türkmençe suw çenilýärler, dinen wagt edip otyrlar. Kur'an'dan başlaýarlar, hadisden çykýarlar. Hadisden başlaýarlar, başga bir riwayatlardan dünýalar. Wara men bulara ýaman köp sinedýän aga. No. Ýaman Ýerler täsiri sever. bu agam bularyň Türkmenistana. O da adamların köpüsü mi yakın İran gidip gelmek ansat. Şoýany ymtylýarlar. Yani öwrenişleri gelýär, bilesleri gelýär. Onu şoýany ymtylýar. Nise İran bilen Orsun näme gatnaşy bar. Paça döwründe gel İran bilen Orsun arasy gowy, ortada türkmenler oty. Ýöne demek bilen aklar. Paça döwrü gutorýar, kommunizm gelýär. Yine de İran bilen Orsun arasy gowy. Yine de bulara bir kısım toprak verilýär. Paça döwrüne, Nikolay döwrüne berilen bir bölek var. Lenin gelenden soň Stalin'den ikisini beren bir bölek var. Dağlar var, şu var. İran Türkmenleriniň sahrany ýok tarafy var. Türkmenistan bilen araçak geri. Türkmenler aýdýar, şaýny İranlar elimizden aldy diýe. Öýçe İranly göçürdüler aramyza, pas yerleşdirdiler. Mesela Hytaýda Uygurlaryň arasynda Hytaýlary yerleşdirip ýaşadyp halky daýarajak bolýarlar bulaşdyryp. Edil şonuň ýalyk, indi bulary gandala salanaklar ýa-ni paslary göçürdüler güýçlü derejede bir 70 million mu 80 million halky var Iranyň paslardan bar. Ýa-ni bir 7-8 million türkmen. Şonuň arasynda göçürdüler. Kimler göçüp mandaryp gitdi, kimler galdy ýermeye. Ýöne Eýranlaşdylar. Töwerekden gatnaşýanyň Eýranly boljak bolsa hemmesi Eýrana benzeýärler. Ýyllar geçdi aradan. Bir günler, 2 günler, 100 yıllar geçti aradan düşünenler nerede oturuyor? Oyun oynayanlar. Adamların anlayıp gitmiş gözüm diye Türkmenlere yediliyor şeyler. Türkmenler şuna göz yetirmeliler. Demek bu Türkmen halkının bir düşmanı var. Bunu yok edecek olup diyor. Yani için. Yani yeryüzüne seyrediyen kartada Türkmenistan'ın halkının yok yeri yok. İran, Orta Asya'nın ehli respublikalarında var. Tacikistan, Kazakistan, Çerli, Uygurlar zaten Türkmen olur. O zaman sebebi bir yaşlı vardı, tanıyan. Yani 91. yılda değil, 95. yılda dedi mi? Turizmden gülmen Bökan dedi. Doğu Türkistan'a gittim, Doğu Urumçi dedi, Urumçi'ye gittim dedi. Uygurları gördüm dedi. Uygurların özlerinin gürleyen dedi, Türkmen dedi. Yani bizde Türkmençe gürleýärse her sary, o teke, ýomut, göklen, her kimin özüniň bir şiwesi barda. Olar hem Türkmençe gürleýär, Uygurlar bilen öýlenen Türkmenler var Türkmenistana düşünýär, şo taýdan başgalar getirip ýaşap oturarlar. Düşünýärlermi? Uyguristandan, Doğu Türkistandan gelen Uygurlar var ve Türkmençe gürleýär barkaýy ýaşap ýörler. Allah ömürlüğünü uzun etsin. Allah beraberden saklasın. Allah yamanlık edecek olanların niyetlerini, peyerlerini unuttursunlar, evetlerini yaptan çıkarsınlar, yamanlık ettirmesinler. Yine şunu olarak yaldaydı, İordanya'da olarak kendine bir video taptık YouTube'da. İordanya'da İsrail'in kaptığına Türkmenler yaşavatı. İsrail'in içinde de var Türkmen ova yaşavatı liderekler bulatlar. Afrika, Arabistan'a varyantça var. O Amerika varyantça var. Avrupa'nın Gündoğu Avrupa, Finlandiya'ların içinde belirlen Türkmen kanı var. Yöne bilen oklu. Bilseler maydan oklu. Ve kadim dövrde yeryüzüne yayılan. O zaman oturuyorsa da fikirlerini yaz. Bu halk, bu milletler yeryüzüne bir günün içine yayıramadı. 100 yılın içinde yayıramadı. Milyonlarca yılın devamına yayıladı. Belki milyonlarca yılın devamına yayıladı.
Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin yerini taptılar veli. Emma ne çil bolondu uçonlar entäge maydan ok. Ya da bilen oklar, ya da bilip bilen oklar, ya da aydasları gelen ok. Adam rahattan cemgiyetten gizleyerler ki adamlar unutup Allah'a iman etmesinler diye bunun şeytanın oyunu tutuları edildi yeryüzünde. Oyna otirler, ülkede otirler, Türkmenlerin tarihini, Orta Asya'nın tarihini yer bilen bir ettiler. Ay sizin tarihiniz yine feodalizm vardı, maymundan adam döredi, son feodallar yerli, son komünistler şura hakimiyeti gelip kömek etti diye. Evet, Türkmenlere komünizmi Türkmen'e özüre, Gazara, Kırgız'a, Tacik'e komünist hükümeti değilmedi. Şura hükümeti değildi. Meşhur buna bir parça çıktı yani. Ayağım ata çıkanların koşkuyunu gözlediğin kino çıktı bundan. 3 mutluq bir parça çıktı vereyim. Şura hükümeti var bizim başımızda diye. Şura. Düşünürler mi şura? Şura süresi var. Diyeriz arada o kavat edikten yardım edeceğim mi? Maslahat süresi. Adalet süresi. Allah Teala'nın süresi komünistler özüne biz şura hakimiyeti deyip halka aldadılar. Uhlattılar. Onun izinden devam ettiler. Bu şura hakimiyetini getiren Gayrıs Atabayev'i Moskva çağırdılar. Türbede yemsesinden bir ok. İzinden kim ol Aytakfı? Neymiş onun Aytakfı'nın adi adı? Nedir vay Aytakfı? Moskva çağırdılar. Yemsesinden bir ok. Yine kalan birini çağırdılar. Moskva devam ettiler. Yemsesinden bir ok. Öldürüp gezdiler. Çünkü biliriz ki Gayrıs Atabayev Türkistan bölünmeden Türkistan bir yurt bolup durmalı diye düşüneceğini, onun etiklerini için yoğuna yandılar. Aytakfı'nın şuna ayıttı. Ondan son kırıllara ayıttı. O zaman devam ettiler. Mecla okluydun mu sen arada? Getirdiler de Ukrayna getirip koydular bu milletin başına. Ukrayna'nın geldi verin, bu Ukrayna Rus hakimiyetine karşı gitti. Bu milletin bölmeden, ayırmadan, bile yaşasınlar. Tamam, buna da rastlayalım. Kim Türkmen halkını bölmeden ağzıyla yaşatmalı diyen oldu, diğer rastlayalım oturdular. Kim Türkmen halkını dinden, imanın ayırmalı değil, Müslümanlıktan ayırmalı değil diyen oldu, gönül rastlayalım. Çünkü 100 yılından önceki biçilen plan bir milletin yok etmektir. Yani Müslüman vakti yok ettilen haklarda. İslam diyenler, iman diyen adamı zulümler, zalimler yok etip bilmeyecektir. Çünkü Allah istemese zalimlerin mındırını oyun çözdürüversinler. Ellerinden hissat gelmeyecektir. Bunun Kur'an-ı Kerim'in ayeti, Kur'an-ı Kerim'in her bir ayeti Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kelamı haktır. Ona karşı hiç kim isat edip bilmeyecektir. Allah ne ki istese çok mağlup olacaktır. Böyle çok da değil yani. Ey biz yine de beyderiz. Neden ne ediyorlar? Allah'ını aldarız diye, Allah'ını aldarız diye, Allah'ını aldarız diye, tutmadılar, aldarız diye. Senin yaptığı bir işin ya. Komitede tavil morlular var. Mesela o doğruydu yani. Benim şüküm, Arapça okumalı, dine Arapça bilmeli deyip, Kur'an bilen, okap bilen, malisini fikiremedi bu. Çünkü mi? Kur'an'ı okuyan, ayetleri okuyan, melekede okuyan, ne için yani? Toyda da ayet-el kürsi okulya, biri ölse de ayet-el kürsi okulya, biri doğulsa da ayet-el kürsi okulya, misali bölümler. Sonra süreler ayetleri okuyor. Yani manisini bilmeyeni yaşattırız. Bugünkü günden manisini bilip otuyoruz ki adamlara buna etip başladık. Çünkü bunlar bir oyun kurmadılar. Bunların kurulan oyunlarını Allah Teala'nın bir planı vardır dedik de Allah'ın planına uyduk. 3 yıllar, 4 yıllar belki sesimizi çıkarmadan oturduk. Belki özümüzü unutacak olduk. Belki yine bir edecek olduk. Yani Allah Teala dedik hey kulum sen özünü unutmayacaktın, ben sana unutturmayacaktım, oynayacaktın. Çekip bilen adamın cennete çekecektin. Çık Kur'an okuduydu. Biz Kur'an okuyup başladık. Hem özümüz okuduk, hem sizinle paylaştık. Geçen yıl orada ayında. Bu yıl bir yıldan geçti şu adet görenimize. Allah'ın hayırlısını verecektir inşallah. Çünkü ümmeti Muhammed'i mümin Müslümanlar azirlik, birlik sorayız. Problemi neydi? Ne için azirlik bilemiz o? Ne için birlik bilemiz o? Çünkü biz Müslüman diyez. Biz Müslüman diyez.
Böyle bize demokratiya gerek diýýär. Mana demokratiya gerek diýen adam tağutçudur, dinden çıkarır. Ägär bolu. Özünüzü dinden çıkarırsınız. Tövbe estağfurullah diýin. Allah'ım beni bağışla diýin. Şonun için her gün kelimäňizi gaýtarın. Her gün la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diýin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diýin. Boşa başlayıp bilseniz la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diýmek. Allah Teala yeketer güç kuvvet eýesidir. Allah karşısına güç yoktur. Güçlü olan Allah'tır. Hocayin bolan Allah'tır. Yeryüzünün, alemin, ehli alacağınların, ölüğünün, dirinin hocayını Allah Teala'dır. Şonu bilmeli adamlar, şonu yaptan çıkarmalı değil. Biz size yamanlı İslam'da, ya size zorla bazak diremza, doğançlarımız. Diremiz bir efire bir adam, alaydan aleyküm selam, reis. Gurgurlaşarlar birileri. Dinler birileri. Serdar ağam yaman o temalara değip geçip gittin. Yani gozgolmayan temaların birisi Doğu Türkistan'daki Uygur deyilip görkezlen Türkmen doğanlarımız şu vakit Çin näme dowty bulary däpdesturyny, medeniyetini, dini imanını, dilini ütgedi oty. Yani orsların bize edenini olaram edewoti bilýär. Meselem orslar bize gelen wagty ors mektepler, ors däpdesturlar, orsun nemeleri doğru der mi? Yani bizinkileri erwet edip görkezdiler. Ay sizin däpdesturlaryňyz erwet, sizin däpdesturunuz eýle, sizin däpdesturunuz beýle diýdiler we orslaryň däpdesturyny getirdiler bilýärmi? Ve azgınçılık köpelik adamlar iteşek yağlap boldy. Orsun däpdestur näme? Arak iç, domuz ey. Kaptar geçip hele bilen nikahdan geçmek gerek değil. Zina eşyalarmeli. Hükmünün aksından geçsem Allah'ın kanunlarını inkar ettirdiler adamlara. Hadi. Yani şol oturup sini diýende şol ada indi şu an Uygur diýip Uygur dik geçýärler onu göz yumýarlar. Meselem Türkiýede Uygurlar üçin birazcık hereket edilýär. Ýöne o diýen däl aga. Meselem media tarapyndan sinedilmizde Amerika, Ýewropa we Afrikanyň nemesi Uygurlar zulüm altında diýilen meseleni gozgalyň mı diýilen wagty Türkmenistan yok gozgamalyň diýär. Türkiýe milletleri yok gozgamalyň diýär. Türkiýe garaşsyz galýar öýdýän, şoňa ses çykarman galýar öýdýän. Ýagny şu meseleni gozgatmaýarlar. Ýagny şu Uygurlar kyn günde ýaşaýar, Uygurlara zulüm edilýär, Uygurlara kyn zatlar edilýär diýilende şu meseleni gozgalyňmy Ýewropa parlamentinde ýene-de Birleşen Milletler Guramasynda urda-burda gozgalyňmy diýilende Türkiýe milletli döwletler sessiz galýar. Türkmenistan hem sessiz galýar, beýlekler hem sessiz galýar. Hatda şu döwürlerde Palestinanyň prezidenti gidip Çinlerin konferensiyasında gaýta tebrik edýär bilýär. Bu golda ya Çinlerin alyp barýan siýasatyny golda ya. Sen edýärmi? Edilýän işlere oturup men bu zatlary gören wagtym hayran galýan köp zada bilýär edilýän işlere. Gater we bir gide meselem ne öz türkmenlerimiz zulümde Doğu Türkistandaky Uygurlar zulümde gedip Awganistandaky türkmenler zulümde gedip Eýrandaky türkmenler zulümde gedip meselem ol goşgaý diýen bir oglan näme diýdi? Türkmen sahra boldy Pars diýär. Sen etdiňmi? Ýani türkmen sahrany parslaşdyryp otyýlar, parslary göçürip getirýärler. Şolar ýaldy goşga amaýtdy bilýärmi şol? Türkmen sahra boldy Pars diýip goşga amaýtdy şol oglan. Türkmenistanam şonda Türkmenistanam ortalaşdyrylyp otyr. Türkmenistanyň medeniýeti, däpdestury, taryhy hemme wady ütgüdülip otyr. Menem şonuň üçin aýdýan o watandaşlar, dogonjuklarymyz taryhymyzy, medeniýetimizi, däpdesturymyzy
din imanymyzy östürelim, wagt edelim, video rolik paylaşalım, özümüzün kimligimizi unutmalyň diýen bilýärmi? Biz kim? Biz Türk-iman milleti, Türkmenler. Bizim özümüzün milli däpdesturumuz var. Bizim özümüzün milli edim gılımlarımız, milli dilimiz, milli libaslarımız, Türkmenin milli şeriatı var. Yani hemme adımız ba, özüm adamzada behwetli, adamzada peydali, Türkmenlerin geleceğinin şamçırağı bolajak özlerimizin bir giden zatlarımız var. Emma welin adamlar bilen ok Türkmençiliğin nämeliğini, bilen oklar İslam'ın nämeliğini, bilen oklar şeriatın nämeliğini var. Sebebi bunu Türkmenistan'ın televizyonunda aydın oklar ağa. Türkmenistan'ın devlet televizyon kanalları dine prezidenti övmöklük bilen meşgullanýar. Dine Türkmenistan'ın prezidentini tarif etmeklik bilen meşgullanýar. Hiç ilek dinimiz var arada, medeniyetimiz var arada, däpdesturumuz var arada, bizim bir milli hareketlerimiz var arada, bayramlarımız var arada, hiç ilek bir içkin düşündürýän bir programmalar yok. Dine prezidenti övmeli, dine bolmadyk zatlary bol dedik görkezmeli, derde yaramayan binalar görkezmeli, özler hem şowurzady goýýarlar, o adam şolaryň watan habarlaryna tin edýän bolsam, video montaj edip koyýany var, şowurzady goýýar. Dine diktir gurulýar. Sebebi halka ödürler ýalyk programmasy galmady. Sebebi halkyň öňüne halkyň bir parçasyny ýüze çykaran oklar. Şahir, bagşy, zekinli ýaşlarymyz, artistlarymyz, yenilerimiz, tarihçilerimiz, medeniyetçilerimiz, däpdesturçylarymyzy öňe çykaryp guruldan oklar, halka tanadan oklar. Halka dine prezidenti tanadýarlar. Halka dine prezidentin tohum tijini gowetip görkezýärler. Emma halkyň içinden bir söýer ýalar, bir ilhalar bir adamy görkezen oklar, reklam eden oklar. Meselem Türkmenistan'ın televizyon kanalynyň alyp barýan hereketini şu wagtky Amerika bagly bolan Azatlyk radiosu alyp barýar. Sen edýän bolsaň Azatlyk radiosam özlerine behwetli adamları ýüze çykarýarlar. Sen edýäňizmi? Näme üçin beýdýärler? Ýagny satyn alyp bolaýjy. Sözüne garantiýasy bolmaýan adamlar Azatlykda ýaýynlaýarlar, jemagata tanadýarlar ve bu adamın ya deport bolanyny görkezýärler, ya bu adamın dereksizdigini başga bir kanallarda videosunu paylaşýarlar. Meselem Azatlyk radiosynyň içindäki işleýän işgärleri, olaryň TikTok'a girýär, olaryň kommentariýa ýazýarlar, olaryň başga saytdan gezýärler, bilip bilmeýän da dogonjuklarym. Meselem bizim içimizde Azatlyk radiosunda işleýän adamlar bar. Yüzüne evvelli, özüne evvelli gelýärler, kommentariýa ýazýarlar. Kimler işleýär o taýda? Tanaýaňyzmy? Adyny, familiýasyny, kimligini bilýäňizmi? Milleti nämeligini bilýäňizmi? Bileňiz o Azatlyk radiosunda kimleriň işleýänligini. Hukuk goraýjylar hem şonnaly. Hukuk goraýjylar kimligini, nämeligini, milleti nämeligini bilýäňizmi? Bileňiz o opozitsionerler hem şonnaly, aktivistler hem şonnaly. Siz garşyňyza çykyp gurulýan adamyň kimligini, haýsy milletdendigini, nähilek adamlygyny bileňiz ok dogonjuklarym. Bu zatlary bilip aýtýan adamlar hem näme etýärler? Günni kynlaşdyrýarlar, jemagata ýigrendirýärler. Meselem, bizleri jemagata ýigrendirmedik bolsalar, adamlary haýır sowawat bilen aldamadyk bolsalar, dawa jenjel döredip adamlaryň ünsüni siýasatdan sowmadyk bolsalar, biz bugün 4 adam ýa 5 adam bilen däl, 500 adam bilen oturardyk we siýasy meseleleri gozgardyk. Men öz alyp barýan siýasatyma sen edýände özüme oturup bolýanam. Men efirimde birisini ağladyp oturmany ya derdini aýdyp zeýrendirmäni halamyan. Ve başarmajak işimi başarýan diýip aýtmaýan dogonjuklarym bar. Sebäbi men başaryp bilmeýän meselemi näme üçin gozgaýyn, näme üçin edin. Meselem aýdaly Serdar aga men efirime gelip ağlady diýelim.
Vay men aç, vay men kösenýän, vay men ýurtdan çykyp bilemok diýip aglap otury diýelim men efirime gelip bir giden adama üýşürüp. O soň men indi şunuň nädip meselesini çözüp bilýän. Men kim munyň meselesini çözer ýaly? Men diňe maslahat berip bilýän. Häzirki wagt alınıp barlan hereketlere serede serdaraga gelip aglap başlaýar, vay men kynygynda ýaşaýan diýip. Yine birisi gelýär men gowunda ýaşaýan diýär. İkisi efirde uşmana başlaýar. Olar men gowunda ýaşaýan diýär. Olar men kynygynda ýaşaýan diýär. Bir-birine söýükýärler, gıýyrşýarlar, urşýarlar, adamam köpelýär. Dawa jenjelem köpelýär. Adamlaryň beýni hem ýadýar. Birek bire bolun ýigrenje martýar. Birek bire bolun agzy birliklerim bozulýar. Bu zatlaram hökümet analiz edýär we şoňa görä adam ýetişdirýär. Şoňa görä adam ýetişdirýär. Häzir sizin öňüňizde täze artistler taýinlap oturýar. Täze artistler çykjakdyr. Bulam edil talip ýalap öňe düşjekdir, gowur közüljekdir. Bu halka gowur közmekli üçin muňadan bir giden peýdaly işler etmekligine mümkinçilik döretjekdirler. Belki bir mucize görkezip bir keselliğini sagaldyk görkezer. Belki bir mucize görkezip ölüýüni direldik görkezer. Bir zatlar eder meselem sizin söýgüňizi gazanmakly üçin, sizlere özüni inandyryp söýdirmekli üçin. Bir zatlar döre bara garaşyp oturuň görersiňiz. Şu wagt mesela Maýdaly Nury ýitip gitdi diýeli, Dursultan ýitip gitdi diýeli, hereketçiler ýitip gitdi, tarapyny ýoluny ütgetdi diýeli. Howlukman doňjum ýene bir artist taýýarlap oturýar, bara başyňyza çykjakdyr ýene bir edil talip ýalak bolup hayır sowaba etjekdir, ölüýüni direltjekdir, keselligiň derdine derman boljakdyr, bir zatlar etjekdir bara, taýýlap oturýar. Hokmany suratda taýýlap oturýar. Meselem halkyň ynamyny almakly üçin we halky toplap halkyň ynamyny öldürmekli üçin elinde bar nede oturýar, ediwerin. Nähile oyun soňuzda halkyň haýryna boljakdyr bundan soňra. Çünki Allah Taala näme diýär Kur'an-ı Kerim üstülen? Allah Taala özüniň islam nuruny yer ýüzüne tamamlajakdyr. Siz isleseňiz de, islemeseňiz de Allah Taala öz emrini yerine ýetirjekdir. Mesela men sizlere surat görkezýär. Her bir suratyň özüniň manysy, mazmuny bar. Ine şu çep tarap ve sağ tarap. Sine görüň, çep tarapa sine denmizde Türkmenistanyň konstitusiýasy, demokratiýa, halk häkimligi, dinsiz döwlet. Sebäbi Türkmenistanda bir giden dinsizler ýaşaýar. Meselem, ýa-ni görensiňiz, ýa-ni bir giden dinsizler we Hristiýan dinine inanýanlar bar, Buddizme inanýanlar bar. Hemme zat bar. Şonuň üçin Türkmenistany dinsiz döwlet diýip geçýär. Ýani dini bellenilmedik konstitusiýada. Ve prezidentlik wezipe bilen dolandyrylýar. Çep tarap. Bu näme bolýar? Çep tarap diýmeklik näme bolýar? Tağutçularyň tarapy bolýar. Allah'a dälde adamyň çykaran kanunlaryna men boyun bolýan diýmeklik bolýar. Allah'ın emri geçerli bolmaýar. Bu da tağutçu diýmek bolýar. Indi bu tarapa seredenmizde bizi yaradan Rahman ve Rahim bolan Allah'ın Cebrail periştäniň üstülen bizim Peygamberimiz Muhammed aleyhissalama wahy görnüşinde indirilen Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'in içindäki emirler hem Allah'ın şeriaty, Allah'ın adalaty bilen dolandyrılan döwlet hem elbette İslam döwleti. İslam döwletinde de Allah'ın emri geçerli. Allah'ın emri geçerli döwletde de elbette musulmanlaryň halifesi bolýar. Yani musulmanlaryň başçysy, musulmanlaryň halifesi bolýar. Musulmanlaryň halifesi hem diňe Allah'ın kanunlary bilen ýöreýär. Allah'ın kanunlary bilen ýören wagtyň seniň döwletinde garip bolmaly däl. Seniň döwletinde aç we hor ýaşaýan bolmaly däl. Sen ilki bilen halkyňy bolalyňlyk bilen üpçün etjeksin, ondan soňra Allah'ın kanunlaryny talap etjeksin. Allah bunu isleýär. İlki deňlik, adalat, agdybirlik, bolçuluk, birek birege zekat vermeklik, birek birege sadaka vermeklik, baýlygyny paýlaşmaklyk, adalatyny paýlaşmaklyk, birek birege hormatyny, mähriňi paýlaşmaklyk, birek bilen ilmyny, bilimini jalba geldi serdaraga.
Hayla. Öçür. Öçür efiri öçür. Zalıma gelen bolsa. Son aşağıda. Gider Ha, bunca sözler. bir mutçuk ağam. Açılan o Yok, telefon kapat. açılan o. Ne bilip dua bir mut nemesin. Men dur nädip men öçürüp bilýänmi efiri? Yapıyorum olan o. Yok senin uçup durma yapıyorum o. Ne yaptın ey? Ey bile. Yok. Karış bu ha açılsın da telefon açılsın bir mut. Aha açıldı. Bir mut.